Çektim ha video. Video çekmekten başka da köp vaat ettik. Boş verin seni, kim näme diýdi diýersin. Alişer'in Abdullah çıkanna öller aydarlar, kimin nämeden mi? Wa aleykümselam, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Canınız sağ mı? Wa aleykümselam, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Wa aleykümselam. Ay ayt geçsin değil mi? Bana näme? Aydan diýen kän bolar. Aleykümselam, hoş geldiniz. Yok, çıkan o inşallah çıkarlar. Sağ olun, sağ olun. Kovmuyorsunuz, canınız sağ mı? Wa aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kovumcan sağlıklar. Otursanız sağman. Ana dün Alişer'in oğluna geldiğin efir. Häzir ikinji oğlu ödür. Gelsin Alişer'in oğlu. Men bilem o, mene çıkan o, täze kanal açtım oraya. Aleykümselam, hoş geldiniz. Wa aleykümselam. Çaraman bardy, Hükman gelir dost, Hükman. Qatar kıymol. Çaraman, Mergen Gırkan, narkotiyalyň işgärleri, milli hoplukdan bar. Hemmesi bardyr vatandaşlar, Qatar kıymolun. Olar hemmesi öz gezegini garaşsınlar. Wa aleykümselam, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Men gelerin hova sağ ol, inşallah. Real Madrid, nesip bolsa, erbe, ol günler geler. Aleykümselam, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Howmy ýagdaýlar, janıňyz sagmy? Talipka çok diýär. Hova, sağ ol, sağ ol. Salam, aleykümselam, howmy ýagdaýlar? Awa, hova etdi, dogry etdi, etsin. Owdan depe garaşýar. Awa, kime garaşýar belli däl dostum. Kimin nire garaşýagy, nirde düşýägi belli däl dostçan. Yaman päliň özüňe sakla. Düşýärmi? O niýetde bolalyň. Wahy gelýär dost. Aleykümselam, hoş geldiniz, hoş geldiniz. WhatsApp'tan cevap verin, ok. Cevap berýän, cevap berýän. Wa aleykümselam. Ben konuşmak istiyorum. Gelin konuşalım. Koşulun yokorik kalın, men sizi alayın. Aleykümselam, aleykümselam. Amin, amin. Nählimin kabul olsun. Gowmy ýagdaýlar? Cevap berýän, cevap berýän. Ýaz şu wagt WhatsApp'tan maňa. Telegramdan cevap berýän, WhatsApp'tan bir gün geçip bolýan öňe cevap berýän. Siz bir zady anyny ýetin ýaňy. Çünki men ýeközüm berdi. Hem işlemeli, hem internet açmaly, hem video çekmeli, hem medada ýetişmek kyn. Ýöne men bollugyndan jogabym berýän, dadym etýän, hem medada edip oturýan. Şoň üçin menen erwet gaty görmäň, men giş jogap berýän diýip. Wa aleykümselam. Awa dogry aýtdyň, Çarywa. Çaryf. Go Allah'a şükür. Awa ana Aşyr Käşirov diýär. Hapa söz ýazsaňyz sessiz ýurduna biz viza uguradyp bereýin diýär. Biledim ugut diýär. Aşağıda iki sanak zat bar. Bir gök, bir beýleki. Şoňa basýaňyz yokorik çıkıbilýäňiz. Aşağıda ikinci çepten. Bira näme şo renk? Açyk renk bar, bira gök renk. Kä renklen köpsün bilem okla şonu. Ýurda gelen okmy diýär. Her bir vatandaşyň arzuwy ýurda gaýtmak.
İnşallah näme üçin bolmasyn dostum. Biz ýurdumuzy söýýän adamlar, watanymyzy, halkymyzy. Düşünýärmi dostum? Hoş geldin. Nextro. Hoş buldum. Talliba, gowmy? Armada işler bilen. Bar ol. Şükür sen näle ýaxşymy? Hudaýa şükür. Hudaýa şükür menim. Salam Talip. Aleyküm salam. Gowmy ýagdaýlaryňyz? Ay kana gowdan. Näme üçin? Näme boldy? Näme boldy? Türkmenistana geldim. 7 ay bolayam. Ödümem Türk vatandaşı. 3 ay boyunca diňe şo dokumentlary taýinladylar. O eksik, bu eksik. İdima koy verip. Inni kabul ettiler, jaňa çek dediler. Hiç ile eden oklar. Çağama viza aljak bolýan. 9 ýyl bäri ýaşap ýörün Türkiýede. Uradan oklar. Her hil problema tapýarlar. Mene düşünmedim. Siz Türkiýanyň watandaşy bolup Türkmenistana geldiňiz, dogrymy? Men Türk vatandaşı, men gyýdym Türkmenistanyň vatandaşy. Ýöne inne şo gyýdyma viza düzedýän. Vizamam haçan daha deçekler bir sürü problema çykarýarlar. Dokumentlaryň hemmesi düzgün. Hemmesi düzgünken problema çykarýarlar diňe. Çağam şu okap ýördi, okuwundan galy, klasyndan galy. Muçid etmek üçin edýärler diňe. Pul berseňiz çykarýan diýdilermi? Şonýalak bir zat diýildi ýöne men ýagdaýym ýok diýdim. Men pul bermäne ýagdaýym ýok. Men pul berjek bolsam işte berermi, sürünüp berermi? Allah kömek etsin. Görýän adamlar, vatandaşlar. Hemme yer korrupsiýa. Ýurdumyz daga dowja bar, näme diýjek? Niresen tutsaň çüýrap ýatyr adamlar, görgüller bar, näme etjen bilen oklar. Az adam bermeliler. Yok, az adam soralanok. $3000 diýerler. Men $3000 nereden tapaýyn? Korrupsiýa uje depänen geçip gitdi vatandaşlar. Bular şeýle düşünýärler. Türkiýe. Aýdy berin. Yok bular şimdi näýlik düşünýärler? Şu wagt bular Türk bilen Türkiýe durmuşa çykan bolsaň, Türkler baýdyr öýdýärler. Hemmet minister dat öýdýärler, näme ýöne rabotçy ýokdur öýdýärlermi aňarda? Men düşünmedim. Men şu ýollaşym ýöne köý bir rabotçy aňarda. Öz pulumuz bilen zordan geçinip ýören adamlar biz aňarda. Ben özüm işlem okudum. Onun men bäri hökman pasportdan çalışmalydylar çağa. Endi şu pasportda çalışmak üçin gelen dadım bäri. Gelip bir ay galyp gitjekdim. Yok, sen Türk vatandaşı bolup 2 raýatda bolmalylar, Türkmenistan raýatlygyny ýa-da Türkiýanyň raýatlygyny seçdiler. Menim Türkde durmuşa çykan nedim, men nedim o taýdan geçibilmeýän. Soň bärsiniň raýatlygyndan atkaz etdim. Onu o dokumenti getirdiler, bu dokumenti getirdiler. Birigiden dokumentler sargıyalar. Şu at maňa diýerler, gitdiýe ejeňden ırdalygyny alýdylar. Raýatlygyndan çykmak üçin men durmuşa çykamda ejemiň raýatlygyny alypdyrynmy da men gidip vatandaşlykdan çykmak üçin ejemiň raýatlygyny almalmışym. Onu men ejemem yarawsyz aýal. Garry diýdim, yarawsyz diýdim, ýalbardym. Keselli diýdim, gidibilen ok diýdim. Ýok, düşünen oklar. Men şu ejemi kösep akitdim notarysa. Onu aldım. Son başka bir dokument diye eksik diyorlar, onu getirdiler. Birigiden zat deyip düşünün yani. Indi men käbir dokumentler düzedýän 1 aylyk berýän ekenler. O 1 aylyk berýän dokumentlerini başka dokumenti düzedýänçe men wagty geçýär. Yine täzeden ugradýarlar. Men düşünmedim mara näme etjek bolýanlaryny. Iň soňunda kabul etdiler. Häzir biz size jaňa ders edilýär, şunýa ýagdaýy bar diýip düşünürdim. Men çağam okap ýördiýdim. Men okuwuna ýetişmelidim. Şo klasyndan galy haňarda diýdim. Ýok diýdiler, ona da uğratmadylar. Şu tutup atýarlar biderek. Men çağamyň 1 ýylyny diýdiler. Özüme men keselli. Aslında var diňe siz şo ýalak däl. Meselem Sefa Bey var şu efirim görüp otyr.
Sefa Bey'in ayalı Türkmenistan'a geldi. Onun bir karnaşı doğanı gidiptir deyip bakana bilen şonu Ol saklayalı. şu an Türkmenistan'ın Teredin. ol Sefa Bey'in Türkmenistan'ın raýaty diňe. Men hem Türk raýaty. olaram Feret olongum çağası Türkiýanyň raýaty. Ayal gelece ço Zulia apa Türkmenistan'a vardı dokumenti düzeltmek için. Gıydam yarawsız diňe gluten beslenýär. Ana gıydam suratyna seredin vatandaşlar yarawsız düýünje suraty uratdy. Kapilsan aşağı çağan göz ýaşly zatly. Bu diňe adama zulüm diýmekdir. Zulüm etýärler vatandaşlar adamlara. Çağa Şu an size şunu aýdyp bereň. Men özüm hem keselli. Allah şifa versin. Näme keseliňiz? Men özüm hem keselli. Hem sarlyk keselim. Men aňardan ben hem sarlyk keselim var, hem inçe kesel boldum. Onun liçenýasyny alyp gördüm. Men şu an kontrolüne bolmaly. Hem iş 6 aýdan 6 aýa gidip kontrol olmam gerekiyor. Onu geçtim, bokurduğumun iki tarafında da çiş var. 1 santimetrlik büyüklükte çiş var. Men häzir gidip doktora gidip görünmelim. Eýam 6 aýdan geçip gitdi. Men 3 aýdan kontrole gidýärdim, 6 aýdan gidýärdim. Hiçsine gidibilem. Berde çağama liçeni alayınlıydım. Geldim çağam iç kanaması geçirdi berde. Ona gittim banita yatırdım. Ona pul gerek, muna pul gerek. Indi men çağamam Türkmence bilen oğa. Türkçe gurulaya diňe. Türkçe gurulanyny üçin Türk direýtdiler çağama diňe. Pul gapormaly. Näde pul gapormaly şundan. Diňe baran yerimde towu tönýaledy bütdiler meni. Bir pasport, Zagram pasporda men elimden mara meni ukrajat edip 400 dolarymy aldylar. Çağama Türkmenistan'ın pasportunu alamda. Şu da pasport var ya Zagram pasporda alanım için men Türk vatandaşıymışım. Beni uğraşat edip men çağama 400 dolar aldılar. Pasporda 200 manatlık pasporda. Bilmem qatıqa harmeliye yaman ervet öz Türkmenin gidemde her yere bar yan yalvaryan doğuncuğum diýen şun ýalak ýagdaýyma düşünün. Çağamyň okuýanlygy barada aňarda 9 ýyl bäri ýaşap ýörenligi barada elimde hat var peçatlanan Türkmenistanyň konsulstwasynyň peçaty bolan hatlar var elimde dokumentlama. Görkeden ýüzüne seredýän ýok. Hiç il sereden oklar. Adam yerine hasaplan oklar. Adam hükmüne gören oklar bizi. Biz vatandaşlar var ay. Yetim gallyga. Bizim ýerimiz ýok ýalyk. Ýurtaşyňdaky döwletler bize has gözle gaçýarlar bilýärmi? Hakikaten. Vicdanly garaýarlar. Aýdy beriň doğunjum diňe. Şu hakykatda Feridin men 9 ýyl bäri şu taýda ýaşap ýör. Men 9 ýyl bäri şu taýda ýaşap ýörüm, Türkiýede ýaşap ýörüm we her wagt dokument düzedýän. Men şu İstanbul'a ya Ankara'ya gidip dokument düzedýän. Bir dokumenti öňüne goýsaň, şu dokument şolara değişiklik bolmasa da okap şonu düşünürýärler. Şu tak gitmeli, beýtmeli. Berde öňüne goýýan dokumenti sereden oklar ýüzüne. Ýüzüne sereden oklar. Ene dip düşünürýän doğunjum senin men Türkmenim dip düşünürýän. Yok. Men Türkiýe gidipdir, men şu tak haýynlyk eden ýalyk, men indi durmuşa çykyp gittim. Men şu tak giden soňum, men ödem berde durmuşa çykdym. Hem berde zakys hatym var. Hiç il problema yok kan maňa problema çykarýarlar her hilek. Düşman ağlar bize. Bizim hökümetimiz, bizim devletimiz raýatlaryň düşmany. Her bir adam islendik adama durmuşa çykyp biler. Durmuşyny gurup biler. Diňe bizimkiler şolar ýaly kynçylyk göredýärler. Olam sizden 5 man almak üçin edýärler şonda onjum. Sen şu daşary ýurtdakylardan pul alyp bilýän diýip şey etýärler. Seni wara Aňarda şahsiýet hökmünde seni sereden oklar sana. Sana sen ýüzüňe sereden ne? Bu sen ýüzüňde Benjamin Franklin'in ýüzü wara, şo görünýär bilýän şolarda. yok biz aňarda agaç ekem yok. Agaçlarda dolar çıkan yok. Prostoy raboçy adamlar şu Türkmenistanda nähilek bar bolsa aňarda Türkiýede de şonýal prostoy raboçylar bar. Ve olan aýlyklary az, ministr däl hemmek ýazan ministr däl. Biz agaçdan toplayanlar söýdýärlerimi pulu bilemok düşünmedim mena. Selamünaleyküm Talip, nasılsın? Aleykümselam abi, iyi Allah'a şükür, sen nasılsın? İyi diyelim, iyi olsun kardeşim. İşte ablanın da durumu abi sizinki gibi yani. Abla da ülkeye geldi, artık çıkamıyor. Hem de rahatsız, hasta. Görüyor musun abi? Sadece bu dert sizde değil abi.
Bütün insanlarda var yani. Nasıl bir devletimiz varsa insan bunlar için var ya, insan paradan başka bir şey değil yani. Birkaç ay önce Selamun aleykümler. Ve aleykümselam. Birkaç ay önce konuşmaya başladık bu immigration ile ilgili. Abi hiç şeyimde değişme yok yani. Nasıl hizmet alıyorlarsa öyle de devam ediyor. Yani adamlar istediği gibi at koşturuyorlar ülkede. Devlet yok abi bizde. Devlet yok. Bunların ancak bir tane derdi var. İnsanları soyup soğana çevirmek yani. Başka yolu yok. Allah vicdan sahibi versin onlara. Vallahi böyle bizim gibi çok, yani ben kendim için söylüyorum. Mağduruz, biliyorsun zaten. Allah şey yapsın yani, ne diyeyim abi, bir şey diyemiyorum. Böyle harbiden kötü durumdayız. Vatandaşlar Sefa Bey'in gıyırı yarovsuz Türkmenistan'a kapinitsen aşağına yatır. Çağacık görgülen tek ne mi gördü o? 7 yaşında çağacık durmuşun kıyınçılıklarıyla kavatlaşıp oturuyor. Türkmenistan yurdumuzu söymeli, kovurmeli çağa girenip oturuyor şu vakit. Sebebi ne mi gördün çağa? Kıçılıktan beri psikologiyası bozulup oturuyor. Çağalar kıçılıkta yattan çıkarmaya bu zatları. O ne mi günahı var o? Şu yaşağın ne mi günahı var o? Ne mi saklayanız onu? Bir gayret haramzadalar. Be. Benim kızım şu anda hasta. Benim kızımın Inanan şu eğer an Allah Talip korusun bir men şey olursa öňgelemde. bunun sebebi kim olacak? Bir mınçık doğancığım, bir mınçık. Tabii Bunun ki sebebi Türkmenistan kim devleti. olacak Kimse yani? olmayacak. Tabii ki bizim Ben elimizde olacak. Birleşmiş Milletler'e başvuru yaptım bunun için. İnşallah ondan da bir yanıt alırız. Ama şu an kızım hasta. Talip, ben sana fotoğrafı gönderdim. İstiyorsan göster kardeşim. Gösterdim abi, gösterdim. Ben de bir kere daha göstereyim yani. Ne çağıracak? Bunun sebebi artık, Şuna cevap. bunun sebebi Türkmenistan hükümeti olacak ve ben Birleşmiş Milletler'e başvuru yaptım. O ona başvurdum. İnşallah onlardan olumlu yanıt alırız yani. Ama ya bu nedir abi ya? Allah. Doğru söylüyorsun. Haklısın. Haklısın abi. İşte bizde Rachel Denver var. Burada New York'ta insan şimdi kadın yurt dışında Türkiye'deydi geçen gün. Şimdi Avrupa turnusuna çıkacak. Ayın 30'unda da gelecek inşallah. Ayın 30'unda ben görüşme yapacağım kadınla. Elimizden geleni yapalım abi. Olmazsa mahkemeye verelim Türkmenistan'ı böyle yapıyorlar diye. Abi bunlar ancak böyle süründürmek gerek. Mahkemelere falan vereceksin o zaman. Çünkü Amerika devleti Türkmenistan'a 90 gün verdi. Hapishanede siyasi tutuklananlar var. Onları gösterin diye. Bir de başka demokrasinin gelmesi için Türkmenistan'da sözde demokrasi devleti ya. İşte bu demokrasinin kurallarını ihlal ettikleri için zaman verdi Donald Trump. Bakalım inşallah inşallah yaptırımlar yapsınlar. Belki o zaman düzelir bu alçak hainler. Hain abi bunlar, hain. Gerçekten İnşallah, hain. inşallah. Vallahi ben Birleşmiş Milletler'e zaten başvuru yaptım. Hain abi. Çok İnşallah onlardan bir ses gelir. Yani ya benim kızım hasta, orada şu anda her gün serum altında. Ya bunun annesi niye bırakmıyorsun kardeşim? Nedir? Terörist değil, hiçbir şey değil. Sebepsiz yere tutuyorsun benim eşimi ya. Mesela Belarusya ne etti? Belarusyanı Orkovyan politiski tutulanların zatları Kanovski'nin neçenli ana çıkarda Amerikan dinledi. Talip sen radyo şu an. Türkmenistan Şu dinledi. an başka yerlerden Vatandaşlar. Talip dinlemeli. Şu başka yerlerde illa da dalyan da pasoystva randevu alyan. Şunu alanda şun olsa ertire alıp bolyan. Bu tayda näme diýerler? 2 ay ýöňsini atýarlar, ondan bir birdat var. Birdat tapdyrlar, şoň bilen üstüne $130 pul bermeli.
Onun has berrak alacak bolsa $180'mış. Onun adını ayttılar, onu toş bilen şu an. Doğancığım, teredim doğancığım. Men 130 wara. Doğancığım dinleyin. Men Hava. 5 gün, geçen hafta 5-nji gün Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistandaky wekilhanasyna jaňatdym. Hava. Birleşen Milletler'in Türkmenistan'daki bir vekilhanasına jaňatdym. Şo taýda men adam hukuklaryna göre jogapkär adam bar. Şoň bilen gürleşjek boldum. Şahruhan, kefin yapjakmy ya dost ya öçürelim seni. Men gürleşjek boldum, ýöne olar diýdi telefonda gürleşemiz ok diýdi, maňa e-mail adresini berdi. Aýtjak bolýan adam Aşgabatda Birleşen Milletler Guramasy bar. Şoň wekilhanasy. Şo taýyk barynda adam hukuklary ýani bar. Şoň ýanyna barynda düşündürüň ýagdaýyňyzy. Yarawsyzlygyňyzy spravka wadyňyzy hemme dadyň görkedin. Bular size şey dip etmeseňiz ýurtdan çykarmaýarlar. Düşündiňizmi? Biram Amerikanyň ilçihanasyna baryň. Amerikanyň ilçihanasyna baryň, ilçihanada aýdyň. Nädi talip tipi problem bar Amerikada diýip men şoň efirine gatyldım diýin. Şola maňa aýtdy diýip siz kömek edip bilersiňiz Amerikalılar diýip. Sebäbi siziň demokratiýaňyz bar, adam hukuklary hiliňiz bar diýin. Baryň da ilçihana gürleşik pasolary. Men şol aýdan zatyň hemmesini aýdym. Bolýarmy? Yok, onun zat pasolstva baryan on telefonunu koymalı. Şerifil, o da baryan migrasiya baryan telefonun dadından sımkandan çıkarmalılar. Bir hilek zatlar var, men gördüm onu, gördüm, öngelemde munyalaklar yoktu. Şimdi hep hilek täze zatlar çıkarttılar kanunla. Şu Türkiye ödünün bilýänligini bilemok men. Şu Türk pasolstva baryanlar zat diye üstüne şu viza almak için vermeli töleğinden hem ayrıyetten $130 VIP bağmışım, şuna vermeliymişim ben. Öňüsün şurtmak için. Olam, öňüsün şurtmanda bir ay soňa aktiýasyny. Salam Emrecan, go berdelan. Wa aleykümselam. Go Allah şükür. Aleyküm selam. Go da şükür. Aýdy ber nähri. O Mehraýdy ber. Sen näme düşünýän şu ýagdaýlar barada? Gurumlar barada. Ay meňe düşünýän zadym ýok şu wagt diýdim. Bolýajygym sen onda çykay. Bäri birazjyk gyzgynrak efirdir wara. Bärde käbir şirkatlaryň bir keseniň ýaşyny öwredýärler. Agyrdyr, sana agyr gelip bilýändir. Şonuň üçin aşakdan görmäni maslahat berýär. Sag ol. Salam, gowmusyňyz ýagdaýlaryňyz? Wa aleykümselam, hoş geldiňiz. Wa aleykümselam. Hoş bulduk. Oňat siz näle? Türkmenistanda zaten o näme ýok. Hiç kim şu ozat edip çıkaran ok, hiç kim kömek eden ok, doktorlaram kömek etmeye. Diňe pul almany bilýärler doktorlar. Diňe pul. Men agymyň ogluny grip aşysy urup öldürdüler ha. 32 ýaşyndaky oglany. Türmede işleýärdi. Srog geçen aşyny urup öldürdüler. Haramzadalar. Allah belalarını versin. Doğunculuğum. Tamam. Devam etmeli doğunculuğum. 70 gün sonra doğanım yok oldu, atası yok oldu. İçine alıp. Ya adamı mı doğunculuğum şu zatlardan yurttaşlar feryan olup gidip yurdumuza varıp yurdumuzu elimize alasınız gelen ok mu? Yurdumuzda değil 14 seneden 14 yıldan ver gitmeyen yurduma. Bütün ömrünü yurttaşına yaşayacak mı doğunculuğum? Ya yurda varıp yurdumuzu düzeltmeyene ýagdaýyňyz yok mu ya? Jylanýaňyz yok mu hüwesiniz? Bar, bolonda näme haramzadalar diňe öz bildiğini etýärler. Bak, seredim doğunculuğum. Biz şu Sen wagt şey var. diýsen, ol bey diýsen, näme etmelisin bu ýol? Bir mınçık durayda, bir mınçık Bolda durayda. bolda. Doğunculuğum, men şu wagt bara bir aýdan beri gürläp oturýarym inşallah. En ýakyn wagtda halka çagyryş edip, halka ayağa alyrjak bolýar. Ýurdun içinden hem gollaýanlar kän bizi
Yurttaşlarım yurda barmaly. İnşallah video çekecektirin. Çağırış edip halka gaýdyň yurda diýip. Şo wagtda memnun gaýtmaly. İnşallah bir hereket edecek bolar ve şu harekette yanımızda durmaňyzy isleýär. Bu hareket meniň hareketim däl. Men bu harekette ýalnys bir adam prosta bilen koordinator. Atak hemme işi halk edýär. Düşünýärmi? Halkyň geleceği, halkyň yurdy, halkyň watany. Yani meniň benim watanym däl bu. Hemmemizin çağlamydan gowy gelecekde ýaşamak üçin, aýdynlyk bir geleceği bolmak üçin, çağlaňyň yurttaşyna gitmän Türkmenistany içinde işlemeni, gerek wagtda isleýän yurttaşa çykmana çykyp bilsin. Yurttaşynaky adama maşgala gurap elýärmi, gurup bersin. Yurda gaýdasy elýärmi, gaýdy bersin. Hiç problema bolman. Şu zatlar alad etmeli elbette halkymyz. Ertek Türkmenistana baran men çykyp bilermi kam yurda diýip. Şu zatlar pikirlenmeli dogonjugum. Düşünýärmi? Bilýän Ayhan diýip birisi we 14 ýyldan beri näme üçin Türkmenistanda baran? Türkmenistanda bir suçy işlem. Suçy işlemok Allah'a şükür. Aşaklara üns vermeýän dogon aşakdakylar Olar kam olar ne bileyim oýnar. Ýüride gelýärler şonu ýazmana. Olar hökümetiň Olar karambadalar. Ýa-ňa gelýärler gün. Olar var Bağırlar, götürüp götürüp sakal- ýa-adam bağırlar, sakal- Atagray. Indi talip ýene bir gaýda men sana. Daşar ýurda äre baranlar Türkmenistana barýarlar, pulum gazandyrýarlar, şöýdü we mozadeti näme üçin çykaran ok? Oňa haýran. Oňa haýran. Yurttaşyndan baryp şu taýyp Karası baran status pul aýdy. gazandyrýarlar Alım, Türkmenistana. Gerekli. Adam alır, tatsız ayırdı. İsyan aldı. Bir muçuk durayda dost. Gürlesin ne dogonjum? Sen tenin gürley. Sözün arasyna girmeýän haýyş edýän. Aýdy beriň dogonjum dinleýäsiz. Yo daşar ýurda äre bardyň. Näme indi näme bolupdyr? Daşar ýurda bardyň äre şu Türkmenistana barýan çykyp bilmeýän näme 4 ýyl 5 ýyllap çykarmaýarlar. Pul berseň çykarýarlar. Pul vermeli çykarýarlar. Bir 8.000 9.000 dollar berseň çykarýarlar. $3.000 var. Baha her ýyly. Kime 2,5, kime $3.000. Ýani 2,5. Adamdır var adam. Hawa. İki pasportun bolsa Türkmenistana baksaň çykaryp bolýar, pul bersen. 2,5. Kime $3.000. $15.000 baha var. Talip Atagarayva da ortaya okur, Atagarayva. Wa aleykümselam. Pitiçka öwre diýe, pitiçka. Pitiçka wa diýem. Men bir zat düşünem oktar. Şurada premier bolmaly ama şolon garnaşlary, tohumlary, halka, milleti, oşum yurda bu premier bolmaly. Özbekistan diýdi, Özbekistanyň gyzy var birdenin gyzy. Hemme edip gorkaz, gorkazyp nämetleri zaten solup kömek etdi. Bizde hiç atıyor abi. Gaýant ki yumruk atýar. Sevme dost, sevme. Ya olmasa interesli şolong içinde vapşe bulagat var içiniz. Etdiýänler bam kana sadaka öz fondundan, özünden işleýän. Bulan bulgat var isiniz. Yalan emme da yaşarlar. Fakazuha üçün etdiýärler. Men ana 100 adam çykdy diýär. Ekinden ýanlanyp otyra, enzi senden ýanlanyp diýär. 100 adam çykdy ýani. Ýok enziden hem däl kimden ýanlanyp otýar. Antaýdan gurla? Serdar sen ýapaýyn. Ana Serdar senden ýanlanyp otýar. Ana 100 adam çykdy bize kömek toraplar edip olara kömekden oklar eğerde edýän bolsalar ederdiler ha şu meýtäj adamlara. Onuň üçin boş ver. Hayır sahabat işi. Bulardan 5 wagt namazdan başga hem zat galyş vermeli. Hakiki. Hayır sahabat ödür. Men şu ilk başta durmuşa çykdym ha. Durmuşa çykdym ondan aňaryp Türkiýe geçip barýanyny, ilki geçip barýakam. Soň adam menden 2 gün öň gitdi. 2 gün soňundan men uçdum bärden. Pasportum ýetişmedi. Aeroportda bardym, üýşdiler daşyma terroristin daşyna üýşenýärler hemmesi. Soň maňa şey diýär, sen näme üçin Türkiýe bardyň, türkmen oglanlar gyryldymy diýär, şo taýda işläp oturar. Näme hak bilen diýänem bolsa, ýene sesimi çykarmadym, hiç zat diýmedim. Ondan soň zat ýa nädip bardyň diýär, söýdüm bardym diýdim. Soň onuň şey diýär, "Hawa sen söýensiň onu näme? Git senen tek Türkiýede 2-3 ýyl sen ulanyp taşlap goýberýär" diýdi. 10 ýyl bolup geçýänni. Bakym, baranma durmuşa çykanma. Entega taşlamady.
Näme hakkı var? Olaryň soňa şolary ýalap Şolan haqqy yok kan hemme da şeydi burunlaryny sokup şeydi adama gürlemene ne hak bilen gürläbilýärler ayal adama sylagy yok, hormat yok. Men geň görýän şonu ştat gelýäňe. Şu bir dokumenti düzeltmene gidýän ittiýalak yüzleri. Üýrüp uğradýarlar seni. Sen o gowluk bilen dad edýän sen men türkmenim edip ýalbarýaňa ittiýalak hiç dinläno. Edil it. Dinlemeye. Taliba Mirza soracaklar. Şu nereden tapyalar özüne şu hakkı şunyal adamlar sormanan ve şuna hayran kalyanlar. Nereye Ferhat? Dost, sebep var. Yumurta kanunluk var. Düşünüyor kanun yok. Şunun için. Ferhat mesela bir Amerika'da da hatta любой bir idara varanda da dedinde men prosto ne müsteciyemden aytýanda любой bir idara da barya sen bilen el gürleşýärler hiç gelip fan grubide noktor var noktor senin şahsi durmuşuna wapşy olaryň goşulmany haky yok. Olar ýa suda berýärler gün Amerika'da. Esselamu aleyküm. Wa aleykum assalam. Olmuşsunuz, yaxşımısınız? Şükür özüňiz bolmy? Rasy Şu kızın var ya şu yandaki Can diye kızın bir zatına girdim de şu an. Ben var ya 7 yıldan beri İstanbul'da bir geze gittik geldim. Pasport almıştım abi biliyor musun? Hazremine oturmayızın diyorlar ya kimlik suro bitti. Şimdi gitme korkutayım biliyor musun? Şu gün Türkmenistan'dan haber geldi öyden zaten. Ey bilet bakas karoş Türkmenistan'dan beri kayıtmana 45 milyon yani 45-50 milyon yani 100 milyona çıkıptır deyip biliyorsun. Yani ben 36 yaşımda şu an 5 yıl depor dursalar 41 yaşımda oylayan. Son ben 41 yaşından sonra işlemeye mi çıkayım taşırıyordu bile. Ferhat brat sana bir da aytjak. Haçana sen yurttaşynda sergeden bolup ýaşaýak. Yurda gaýtmak isleň okmy yurdumuzy ayağa kaldırıp halkımızı? Yok kayıt. Bile ayağa kaldırıp gelen okmy dawaýçy çağırıp otyň hemmeňe Türkmenistana ýuwaş-ýuwaşdan gaýdy berin. Iň ýakyn wagtda halk ayağa kaljakdyr. Men datasyny berjek bolsa da 100% aýtýan. Talip, Serhat, men 3 çağam var. Men hazır 36 yaşımda. Büyük çağam, İngiliz çağam biliyor musun? 15 yaşında. Ben 4 yıl oldu gittik gelenime 7 yılın arasında. 15 yaşında o yine 1 yıl 2 yıldan armaya gitti. Ben gitmeye korkutuyorum. Çıkıp bilmerim deyip biliyorum. Sonra ertebim çıkıp bilmesem anırda kazanmak zat etmek kıyım oluyor da. Ben profesiyem usta meselem. Kaynakçı, yani svarşik da ben 2 yıl okudum zat ettim. Onun dopsugunu aldım. Berde mesela konkretne aylık alayan. Önüme şu aylık hazır. Berde 2000 dolar aylık alayan bolsam. Öyle tarafa varıp 100 dolara işlesim gelmeye de biliyorum. Onun şu yani zatı kalmıyor yani. Anlamı kalmıyor da onun bile. Şunu öğreden kimsiz ağam? Şunu fikret gördün mü? Şunu öğreden kim? Bizim hükümet. Döreden hükümet doğru. Menen Barkay'dan da devlete var 1500 dolar gitti. Pasport almaştırma o. Pasport almaştırma. Vakti geç gitiptir. Suro geç gitiptir deyip ne? Baran yerin tolka day baran yerin day bile. Salamu aleyküm hemmeňize. Wa aleykum assalam. Salamu aleyküm Talip ağam gowmýag daýlan. Wa aleykum assalam. Go Allah şükür özüň gowy dost näle? Oňa Allah dönün. Ağam menin bir sancak bir aýdyp goýjak zatlanma da. Aýdy ver dostum. Ağam Serhat Mar vilayetinde yaman çuğulnur benzin gıtçılığı diýe. Gater ve benzin gıtçılık, benzin yok diýe. Nirek gitje onça benzin. Barsaňam zapravkalaram oçurt. Onun maşin durunňda oňa sen özüň ýetýäňem bolup benzin yok. Şo. Vatandaşlar, Ferhat'ın mesela bir daha da aydın. Şu vakt Türkmenistan allığından benzini daha da eksport edip otur daşarı yurda. Öz halkımız kösenip otur benzinden yöne bizimkiler alıp daşarı yurda satyalar. Ne için biz şulara sesimizi çıkaramız o? Elinden gelip taban alıp otur elinden. Bu kıvanımız mislaydam okta prostin. Şunu da sesimizi çıkaramız okta o. Bu ne mi diyeyim o depeyanıdan çeynekli otur o edenim etyenliye. Yurttaşına satacak diye ve yurttaşı has mühim biz için, olar için. Yani görýärmi halkyndan hem has mühim. Halkyny birinji ýere goýman, daşary ýurda öz
birinci yere koyan bolsa onu näme diýmek watandaşlar? Bizi äskiren ok diýdi dämişin? Ha? Nazir meni Талиб, можно сказать? Да, говорите, пожалуйста. Здравствуйте, я Лала. Я что хотела сказать, вот Зульфия Каджи, нам срочно нужно насчет нее проблему решить. У вас нет там за границей журналистов, чтобы сообщить, что женщину держат там насильно с ребенком. Ребенок может в любой момент умереть. Я, короче, на днях должен сделать видео на английском языке, а так я связался с организацией по правам человека. Этой женщины нету, которая ответственна за Туркменистан. Она сейчас за границей, она всего лишь 29 числа прилетит в Нью-Йорк, 30 у меня будет с ней встреча. Я делаю все, что от меня зависит. Также я дал, чтобы они связались с ООН, Да. донесли им свою проблему. Они сами тоже должны пойти туда рассказать об этом. Так как это, вообще... Это не закон решать Да, матери ребенка, нарушаются права матери ребенка. Дай бог, если что-то случится с ребенком, кто будет в ответе за ребенка? Да. Сегодня прислали Abla, нам bundan видео sonra- больницы, где abla, ребенок bundan лежит. Там sonra- такая больница страшная. Bundan sonra такая больница. Türkmenistan düşünsün. Ben ona verdim artık. Benim kızıma eğer bir şey olursa Allah göstermesin. Bir şey olursa Allah iki yakasını bir araya getirmesin onların. Amin. İnşallah. Sefa Bey, elimizde geleni yapıyoruz. Siz rahat olun. Biz de uğraşıyoruz. Yani gerektiğini yerde gönderdik. Талиб, у меня тоже на английском языке есть на страничке. Если что возьмешь, у меня тоже видео про них на английском. Хорошо. То давайте все вместе боремся. Что-то надо делать. Ребенка и маму надо спасать. У мамы никаких проблем нету. На каком основании ее не выпускают? Ей даже не говорят об этом в миграционной службе. Nerede o vatandaşlar? Fıçağın neyme günahı var o? Fıçağa Türkiye'de doğulan, ecesi Türkmenistan'ın rayeti. Türkmenistan'a gelen için, ecesinin bir karındaşı uruşa giden için, bu doğunun ayağının neyme günahı var? Neyme için kolektif cevapkiyatçılık çekmeli? Başka o neden? Allah o çocuğun gözyaşlarını bildirecek, Кто они onlardan такие? soracak. Haram bir gayrat hükümet. Soňam ayağa kalma, näde kaljak gel bu haramzadalar? Buların ucu edilip, ucu dip bollusu o vatandaşlar o. Это Я уже не знаю. переходит границы, просто границы, ребенок умирает без папы. Как это без мамы в Турцию отправлять ребенка? Ребенок больной. Даже если он не больной, это нарушение прав человека, матери ребенка. Болеет, не болеет и не имеет права лишать матери ребенка. Они не люди, понимаете? Поэтому нам нужно Не всем... люди. Поэтому, Талиб, будем вместе бороться. Я не боюсь, я буду... Чем дальше, тем хуже я буду бороться с ними. Иншаллах. Да, правильно, иншаллах до конца. Всем желаю удачи. В общем, дальше продолжаем, Талиб. Спасибо. Еще я свяжусь с вами. Вам спасибо всем большое. Sefa Bey rahat olun. Uğraşacağız biz onlarla. İnşallah Allah, inşallah. İnşallah o çocuğumun gözyaşları onların hepsinden tekleyip Hepsi onlardan boğacağız. da akar Bu gözyaşları inşallah. içinde boğacağız. Sonra siz bekleyin. Ölümler, tecavüzler, her şey onları boğacağız. Bunlar görecekler bizi. Bir bekleyin siz. İnşallah. Her şey görecekler. Artık yeter. Buraya kadar geldi, artık yeter. Vatandaşlar ne görüyorsunuz değil mi? Kim hakikaten hem halkın arkadağı? Görün de netice çıkarın. Ne için adamlar bize gelip inanıyorlar? Sebebi biz hakikaten hem halkımızın hem derdini aytýar. Sesini eşitdirýär. Yurttaşyndakylar, yurt içindekiler gelip goşulýar. Arkada sen nälo? Samozvanis haramzada Guluboy Gurban Gulu. Ne hakik arkada berde otyr. Elhamdülillah. Gurlaşmajak bolsaňa da aşak düşäň de gaýrat edin. Aşakdan adamlar garaşyp otyr. Yokolik çykjaklar. Şonu aýdýan da Talip. Aleykümselam. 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 Talip, ben aýdýan 100 000 dollaryň bolsun. 100 000 dollaryň bolsun. Öý tarafa barıp onuň huzuruny görüp bilmesiň näme gerek diýende oň ýaly. Aha menim şolar ýalak brat. Yurttaşyny ýaşaýan, hedillik görýän Allaha şükür. Giýjegim giýýän, münjegim giýýän, iýjegim iýýän ýöne öz halkym kösenip otyrka menin bu kurdumdan geçen okşadatlar o. Menim oturýan pikirlenýän diýen, ey, menin halkym nemme zadan gowusa manasygy o. Bizim sade halkymyz bar o. Adamlary jahil. Selamünaleyküm Talip. Hazır berde Sefa. yaman gepleseň, hazır berde nito gepleseň bilen çağlar ba öý tarapda mamaş ates, Brat. bu bratişkalar. Brat,
şondan birazra çekinýän bilen Brat, bolmasa meningem- dawno atışmaly. Bratcan, mening hem ejem hem kakam var yurtda. Hatta mening ýagdym senkinden agyrrak. Mening ýarosy iki sanak ejem kakam var. Ýöne men şolary halka garşysyna hökümeti Allah var, şolar. garşy edip alyp otyň şolary. Ziýany ýok inşallah. Allah Taala goraýjydyr, gorar diýip bar. İnşallah. Şonuň üçin bu İnşallah men- iki elimiz bilen ýakatna tutmaly. Senin çağın bar bolsa, beýleklerim çağılary var. Hem 2009 garnaşlary var. Ýöne uje gorkuýny bir tarafa goýup bular hereket etmeli. Bollo uje yetdik uje. Yetdik uje vatandaşlar. Aynen. Salam aleykum. Ben 6 aydan Kan ýaşamysan? Öz aralarında. Gerekli Talip. Ha. Şu anda zom olacak. Katılacak mısın sen? Yani Ben Zaynapan. Я сейчас в эфире, я не могу высидеть, потом скажешь. Sefa abi. Zom olacak. Size sılka gönderelim mi? Katılacak mısınız siz? Katılırım abla, katılırım. Tamam, o zaman size sılkanızı göndereceğiz. Ya bakın arkadaşlar, burada gerçekten hasta bir çocuk. Herkesin başına gelebilecek bir insanız. Hepimizin her şeyi olabilecek. Ya bir umut, bir ses bu çocuk için olalım ya. Ya çocuk zaten hasta. Ya herkesin çocukları var ya. Herkesin bir evladı var. Nasıl bir ana baba Ben biz? şurayda Ya herkese sen ben diyorsun ya bak. söyleyeyim. Baktık sen şu anda diyorsun ya bizim ecemiz kakamız yok mu Türkmenistan'da? Bizimki de ecemiz kakamız var ama yeniden yapıyorsunuz yani konuşuyoruz. Bugün konuşacağız yani konuşacağız. Ses olacağız. Anladın mı? Zarina, bizde de açacak şu an. Men kızım berde 7 yaşında, 8 yaşında da olacak şu an. Türkiye'de. Yani şunu okutup bilmeyen bilen men jenkam kaçak kal gitti berde. Hazır şunu Serhat 8 yaşında da oluyor. Öy tarafa göversek bakma adam yok. Serhat olmuyor ucu. Eke şu anda bak ben sana bir şey diyeyim mi? Korksak, gepleşmesek, bir şey sesimiz çıkaramasak yok akrabamız var, yok çocuğumuz var, yok böyle anamız atamız var Türkmenistan'da değilsek 30 sene oturduk yeni oturacağız. Anladınız mı? Şu zaman bu çocuğun sesi olalım. Herkes olalım. Tek ben değil, tek Talip değil, tek Nuri değil. Hepimiz olalım. Çünkü bu çocuk gerçekten bize muhtaç. Gerçekten ihtiyacı var. Babasına ihtiyacı var. Ya hiç mi yani vicdanınız kimsede yok ya? Hiç mi yüreğin sızlamıyor? Yatağınıza yastığa koyarken hiç mi şey yapmıyorsunuz ya? Bizim problemamız. Zaten 6-7 aydan beri Talip seni izleyen 6-7 aydan beri efirde polnu men koşulmayan sadece berde dinleyip oturuyan. Boy ursuzda ben itki bolyandır. Sen burada doğun kanasın ondan yetilmedi. Yaşamalı arkayın. Ondan yan burada var. Mena şu yola canım ortağa koydum. En kımmat, en fücdadım. Öz canımı, yakınlarımın canını ortağa koydum. Yani ondan yan birdadım için men bilemok da. Ondan yan birdadım için görüşüp sevişmek mene pikir edýän niyet bolmaly. Bir akbarda size Adalet. Terep men size orçça bir söz var. Храбрости не уменьшит мою жизнь diye, трусость не продлит ее diye. Düşünýärmi? Batyrlyk diye menin canım diye ömrüni gysgaltmaz diye. Hem gorkokluk menin ömrümü uzatmaz diye. Şoň manyny olar edin. Sahabalaryň aýdan bir sözü var. Ölümü diye arkadan gelýän şan döşüňi açyp döşüň bilen garşylanyň gowy dämi diye. Sahabalar şey diýär dursa bilenmek. Şonuň üçin pikirleniň de onlar. Yani biz korkak değil ha. Korkak açmadı alo. Berdi Muhammedullah şeytan. Berdi Muhammedullah şeytan. Şeytana ağzı birlik olmak demek ki biz de suçluyuz. Onun kadar biz de suçluyuz. Anladınız mı? O yüzden karşı çıkalım. Bu çocuğun sesi olalım. Bu çocuk gerçekten hasta. Yani herkes el vicdana koysun da konuşsun. Bu çocuk ya bize ne yaşasanak çocuk var. Zarina apa. Aynen öyle. Aynen öyle. Hem Mehmet Soğutçu birleşmeli. Sefa bir ya kakalar maşkalalarına kovuştursun. Yani kena olu yaparlar. Ştak çıkıp gürlevilen oklar, aydı bilen oklar. Yani şoların bir sesi oluyor. Bili oluyor. Şolar ya adamlar maşkalalar koyulmasın, dağılmasın diye ediyor şulatları. Şonun için bir yedek duruyor. Birce şansımız var. Onların bana men size seriozna aýtdym. Darşul ministerleri alın. Şolaram gorkýarlar köpli. Şolar bize taraf bolýar. Hele olar işi gatnanny
şun men yığnarlar, şun men yığnarlar diýip öýden çıkýarlar. Şonu ýatdan Oo. çıkarmaly. Ministrler Hakyky gaçan tebe da ola. чиновниклер ete serýozmy aýdyp otyr. Fikirleniň şu zatlary. Men bu zatlary öýdüm, düz paýdam yok, maňa da aýdyp berýärler şu zatlary. Talip men düşek hemmemize uda çıkarıcı. Men berde efirde berde nahar bişiptir da şunu. Hemmemize uda çıkarıcı. Bizler Koyan kötali. Hadi ekspert ondan da şunu çıkararlar da. У нас сейчас дом. Yegenler bağırıp çıkar ya. У нас сейчас Yegenler дом. de Хорошо. Давайте, хорошо. Вот. o bindiğini yok diyen sonra ekspert dedin de soruldu. Da soruldu bir de peydası var. Dige yegenleri peydalı. Sonra çıkar ya onu sattı. Hakiki. Bir de peydası var. Kimi gadan ýaşy, nebitden dağıtdan garnaşlary. Sol neget. Ana Yegenler. Kahraman arkada Talip. Selamun aleyküm. Wa aleykümselam, hoş geldin. Kovmam yaşamay. Şükür edin, gowmy da, näle? Şükür yaşı. Allah cana şükür Ana men meselem geçen yıl aýdypdym, geçen yıl mi ýarmysyň ok. Men diýdim, näme nazar çürükdägi garnaşlar zatlar Özbekistana dizel ýalar, fatýalar zat diýip biz ýanynyň bir aýam geçmedi. Tutully näçe saňalar zatlar toplup tutully dizel. O bindiğin toğdan yaş bindiğini gar tutturur. Fatýalar o fatýalar. Toğdan kim tuttur görer. Biz näme ol kim bilir kim näme da tegdin o bilirler. Sana maşina pul tapıp vermeli. Maşina orçak bolup. O. Ya diýitil ýagy ýerden ya näme diýdim. O kim bilir näme suw gararar mı näme gararar. O zaman 2 günün bir maşin bozup berer da o. O. Bağın Hiç Talip. 10 litre olsun 8 metre Seret oluyor. yine edil öz durmuşumda bolan zat da men gyz oğlum var da 2006-njy ýylda hukuktordy. 2007-nji ýylda da o näme iş beýjemi näme şoňa oçurda goýuldy hazır 2007. Doý berýär. 2017. 2017. Näçe ýyl boldy şonu? 2017. Bir anda da 3 18. 18 ýyl bäri 18 ýyl bäri Bijada oçurda du. Indi seret 2022-nji ýylda men bir tanşymyň gyzy hukuktordy 2020-de. Gutordan gönüs balinsa işe girdi. Okuwçy. Okan ýeri ýok, zady ýok. Ondan bija gatnadyk. Teklif eden işem näme o biriniň hususy bir tikinçilik sehine teklif edýär. Onu görmän de ondan yankı işe giren tanşymyň gyzyna şoň dädesine aýtdym şeýle näme etip salyp bolýar bijada oçurda dur 2007-nji ýyldan bäri. Şu 2007-nji ýyldan bäri gatny spise wa her ay 300 milyon pul berip giziripdir ene. 300 milyon. 60 000 manat. Ondan şolara nädip janyň inanmaly? Ana ýollara seredip. Ana dalyp. Ne, diňe. Daý burýarlar hastahana. Tank girmeli tank. Gerekli hastahana zubnoylar da burýar. Vilayatleriň ýoly görer ýerler. Seredin ýoly seredin. Tank geçýär o bu ýollar. Tankla gir. 45 tankla girmeden girip tanklar geçikipdir bärden. Ýollar oraya. Küçük maşinelere ýürüp girip bolmaýar. Muňa da seredin o, muňa da agaç. Mundan beterler hem var. Yo, seredin agaç çykyp berýär içinden. Şol agacı kesmeýärlip ýola oran oklar bular bilýärmi? Bizimkiler gowur ýere tebigaty zady şu agaç kesilip ýola oran oklar. Ýoksa bular dawna orandylar o bunu. Awar minister geçdi de par arary ýol turýarlar gyn kız. Minister däl. Minister kän. Minister däl ol 2022-de mi 2021-de mi Berdişkanyň özü o da şu göroglar bardy. Şonda Ismam Tata ýola gitdi. Her bir çukurlar var. O öz maşin tigiri çukura düşkitdi. O izi 2 tigirli maşin, 2 moslu maşinle geçkitdi. Şonda da yol becerilmedi. Becerildi, pasap edildi. Var ulan, hemme habar var. Illa mada çürüýet gojoluň aladyň. Gojoluňda bolýan atlar bilýän-a. Edi diýurdum son ýerda.
boy mesele problemi hem gelip barıp bu dakaret bu Daha Şoz vilayetinin Göroglu etrafına vardı şonda 2021'de mi 2022'de mi näme berdişke vardı şonda. Mara vilayetinin Murgaw etrafının Paris Kuybüş Dayhan birleşigi şo yankı görkezden yer. Oğlanlar bu ara problema diýilen zat bitmezek, köpelmese azalmaýar. Bir diňe bir zat bir boljakdyň, aýaga aljakdyň, ýykjakdyň, hökümet başga bir var. Ýok, hiççili. Gepläp aýtýan inşallah. Gorkman aýtýan balnoýlar bar. Öntek gorkman, gorkup aýtman ýatanlar dah guya, onkologiýada ýatan dah guya. Tövme do. Şeker hasta, rahat gene. Ýatlaryň üçin bir zat aýdyn şu taýda watandaşlar düýün mesele maňa bir iýleşimiz jaňatdy. Talipçan idi. Şol ýurtdaşyna gitjek bolýanlar ýarusuzlar wa dedi. Bankdan wagtdan şol Minzdravda da hatda näme şu haramlardan ady. Короче, bir ada bar bir gaýradyň wara. Minzdravda şu konvertasiýa jogap berýän adam. Şol adam meselem $5.000 bermesen konvertasiýa etdirenok diýe. Ýarusuz bolsyn ölüp ýatay diýe, agdyndan gan gelsin, dilin agdyndan gelse çyk gelse diýe, konvertasiýa 5 manat bermesen konvertasiýa bodagon meselem. Şo bodagon diýilen haramdada Minzdravda 5 manat bermesen konvertasiýadan ok. Onkologiýski keseller. Ey watandaşlar. Näli hala düşdik ho biz o. Näli uton ýana şu zatlar aýtman o. Şu derece zalim bopdurlar o bular wara. Sebebi biz jogapkärçilik çekemiz ok. Biz wara bularyň edýän hereketine garşy biz bir hereket etsedik bular dawno gorkardylar. Ýöne bular gorkanlar o. Sorajan adam ýok. Organ, o sorak ýok, sorayan ýok sebebi. Spros ýok. Halk diýe ay edýär, edibereller diýe halkdan hiç gelek atwetka ýok. Ey watandaşlar, dawajy halk näme buluşma diýe de. Bayhanlar orta çykmada baýlardan garaşmaň, hiççili. Bu organy işini işleýän, ya güýçli söwdegar, olar aýaga aljak zat ýok, hiççili ýagdaý. Olar ýalpaý gowy. Garamaya kalmada. Garamaya galmasa aýaga biz galmasak bizde 40 ýaşdan ýokurylar höwet emed oturmaň. Olar bir zat diýen on, "Vay, telefon goçur, olar ýaldak geplemedi, ýüzüň goçurup goýberler telefony." Ýa-da kakyn ortada bir zat aýdarsyň on, "Goşulmagulum solar ýardada" diýip, "Ol sen orýal." Bak, sen olam göz gorkun. Biz ýaşlar aýaga galmasak, garlardan peýda ýok, bir grama. Menim ejem maňa meni gorajak bolýar. Ay etme oglum, beýtme, zat etme diýär. Men uje şahsiýet men 32 ýaşymda, 33 ýaşymda men öz kararymı özüm berip bilýän. Men mydam aýtýan. Näme men nep spor bolanok, men mydam spor wa ejem bilenem. Ýöne men öz ýolum bar olanlar, men öz durmuşymy ýaşaýan, ejem maňa jogapkärçilik çeken ok. Men öz ýanglışlarymy kabul etýän. Bolup biler ýanglışlar durmuşda. Ýöne men öz ýanglışlarymy ertesi gün oturup ejemiň ýanglışyny däle öz ýanglışymy pikirlenip hereket edýän. Men diýem ok, men dün ýanglışypdyrm bir zat ejemi diňledim, men şoň üçin ýanglışdym. Soň oturýan ony käşke özüm diňlemeli kenim. Zato pişman bolmazdym diýen, bilýärmi? Onu muny diňlemäň o hiç kimi. Ejeňiz kakaňyz olar uje wara saýuzyň adamlary. Menkilerim şeýle. Olar başga döwrüň adamlary. Biz şu başga döwür, biz altyn asyryň döwrüň adamlary düşünýärmi? Dünýä ütkä batyr. Dünýä ütkä batyr. Hemme zat ütkäýär. Türkmenistan ütkä nokýana şo dursun. O sebäbi biziň adamlarymyz ütkä noklar. Biz ütkemeli ho birinji özümüzi ütketmeli. Adamların meýsini ýuýalar. 35 ýyldan beri adamların meýsini propaganda bilen ýuýalar o. Näme ütkesin olsaň o. Beh. Şu telewiziýada aýdyň meseleler eden. Geçen men Cemal Saparowa Damaşny aresta diýdim. Bular bara maňa garşy. Men telewiziýada Cemal Saparowaň öň kaýdynlaryny aýlap başladylar telewiziýada. Görýäňiz watandaşlar. Ine ýene bir suwutnama hökümetiň 100% meni izarlaýandy. Nähili görýäňizmi? Telewiziýa çyny goşup oturýar. Wow! Tedidir görýäňa. Gör oturna mal olara dograýtsa gör oturna. Ne hiç aýdan 100% olsa var, soň 1% dogry däl. Ýekezetem, ýeke ýerde dogry ýerde aýdylynat ýok da bar ýaly maglumat.
Adamlar tam Görýärler, goýun. Hem görýär. Şu adam görüp oturundurlar jyklap eşdip. Şu adam. Adana. 40 yaştan yok Zat Madır oyun ara. Yine soburda, yine sobur. Yalanda. Televizyonda ne? Şu adam eşdip oturun olsalar, Kahraman arkada talip. Şonu eşitsinler. Kahraman arkada Talip talip. Amerikan ötünde öldü. Soyurdu yo yüzdü näçe götürüp plan ötti yüzdü näçe. O öten olan niydi dattırı. Ekran zapsedin şu adamı. Ekran zapsedin. Bizim kahraman arkadağımız talip. Allah razı olsun. Ekran zapsedin. Oy Allah Teala halkımız için. Halkın aladasını edip şunu yağlay. Halkın derdimiz adını yüze çıkarıp veriyor. Allah razı olsun. Allah razı olsun Talip abi. Valla desene. Ol gizlab o çare iksan tansı. O çare o keyfine varanaklar olur o. Barmalı çare. Me özüm hükümette işe koyma. Evet şu okudu var mı tutu dattı. Oku var mı? Yöne çare var mı? Kilege derir. Çare. Neme da çaresi men O çare toy bayram görközü toy bayram değil o. Vin ujdin var eller o. Adamlar bir gün gitmeden mi o? Çare değil yani zaten. O vapşı. Nereden çıkarıyorlar? Sonra da bu aynı adamlar halkın ödü gitmeden şu zatlar bir gün çağırdı. Ne prezidenti de görüle bayramçılık. Nazaf David der. Barmasan balona barmasan. Saat 4'te 5. Düştü 4'te kitler o saat 10 geçel oturuyor karar. Tuz otuyorlar. O bir gerekten ol mardamı yöretene Xitay firma atsan da dangdan bir maş akana maşini çağan üstünden geçip bir sürü çağan ülkede ne yaşadım öldük gitti. Hiç kim aydan yoksa zatları. Yok gizler onu gizleyedine bayramçılık var dik görközü bolonu o çağıranan bayramçılık diye. Şu çağrıdakilerin lüboy birini kıra çekip özünü İslam olan geldiğini dik gör. Son çekilen adam yok. Var hükümeti dara talipler son yallattır. Onların barmazları işinden kesilmeli, okulundan çıkmalı barmazları. O ılım nereden ölsün Türkmenistan'da o çağıradan gözünü açana studentler o. Odan oku talep eder. Neden okusun olur. Okuyayım okana okuya okumadım ama idare biyati adar verdim cenneti alır. Ondan sonra gömükte nereden ölsün medisine nereden ölsün. $1000 pul veriyor. Ulan keletinde çok pul almak işe girmeli. O yerde oturmalı. Odan pul alıp oturmalı. Anımsın gelirse oğlum. O koca adam o tay okuyan o koca adamlara yeri yok. Ana onlarlar giriyor. Uzun çocuk yurdum. Ayağa kal o Türkmenistan halkı. Ayağa kal. Bundan beter günler size karşıyandır. Ayağa kal o Türkmenistan halkı. Şu idare işinde işleyenler var öyle şu viziyatçılar, rahatlar, parakorlar da şu yaş nesiller nabaro terbiyelerler yaş nesillerin bilim soruyorlar bolup pul alırsa o yeni Suat adamlar Türkmenler ne mol bizim bir öyle Suat Türkmenler öyle Tahman arkadan talip o şoför men çıkarma men bir Suudat çıkayın hazır yeni aytacak saatlanma arkadan. Bir geplemende bir gerekleş getben o düşün onu hiç tadı birin barda turun veriyan beylekin başka barda turun bir veriyan biraz filan o. Ava gerekleş körlemeler. Halkı birini düşman eder adama birini düşman eder. Hakikaten. Nereden var? Birini sokun diye, birini aldan diye, ondan pulalın diye, bundan pulalın diye. Kedip böyle Türkmenistan içinde. Oğlanlar, men bir daha da aytacak. Men bu yine hükümet işgärlerine değişli zatlar. Ayda otayım bunun içinde qowlara mayır ve de mar. Alaşsızlıktan alyalar korrupsiyany. Eklenip bilen oklar düşünýän ýöne. Käbiri var mecburlyk edip bilen adam. Mena meselen bir men işim bitirip berse, yürekden şoňa bir yürekden berjekden bir zat bilýärmi? Ýöne bular näme etýärler? Hem puluňy alýarlar, hem sana ýigrenjem bolýarlar. Hem gargynyjyňy alýarlar. Tapawdy ýok.
pulu näle almaly ýöne almaly. Ýigrenç bolsun, garynç bolsun, tapa diýär ýöne adduşy et işiňi. Men taň ýüregimden çykyp bereýin dor, dämi? Her kim bilýär Türkmenistan ýagdaýyny. Ýöne hökümetem bulary mejbur etdi. Hoplyk näme diýär? Seredin mesle bir daha düşünin. Türkmenistan'da konvertasiya diýen da meselem okuwçylara da atyryp tabyýarlar. Hoplyk komiteti konvertasiya meselesi gurrunksuz edýär. Pullar milyonlar, milyardlar aýlanyp oturýar ýurdun içinde. Bular iyi oturýarlar, hoplynklar. Aýsy birini görseň 3-4 san gaýy wa zady wa arada men aýtdym, atlar berdim, ýene de berjek inşallah. Bular ýudarhalar konkret 4 drakon bilen drakon keldiler oraya, şo ýudarha. Bular gurwan golyny goraýarlar. Şo siziň öýüňize gelýärler. Hoplyň polisiýa buýrýar diýär. Bar şonu gorkup diýär. Ol polisiýanyň işgary biçare siz çagyrýar edara. Diýjek bolan adam hemme adam gowsy şolar edip oturýarlar. Ýöne halk edip bilen ok. Ne konvertasiya edip bilen ok. Ne de döwletiň ligotalarynyň peýdalanýarlar. Hemmesini peýdalanýarlar. Hoplyk işgärleri we organ işgärleri. Talip çok hoplyk diýen solar var bir man pul berip magazinden bil boýerden atatlyk gören adamda barat getdi bolady. Ular bir manat çıkarıp adamlar da olur. Yiyecek mi gele, hem adam geldi. Sen adı, bırak yiyecek mi, giyecek mi? Canetçe geldi. Bu hopsuzun zaten işgärleri içindeken o zat yok bilýän mi? Diňe bir ilmli bilimli adam diýerler, buyrugy gönümel ýerine ýetirjek adam gerek. Ýani akylly adam gerek sistemada. Sebäbi akylly adam torog berip bilýär sana bilýän mi erti? Bulara talip buyruk berilse buyrugy sol bağlı toraksız ýerine ýetirýän adam gerek. Aýdy berin. Bağlı iftini ruçkosyny aýyrsana şom haramzadalar bir ýerde orada paxta goýup berýär. Bağlı if ruçkosyny alsana şom. Onu aýyrda onu. Aýyrda. Boş görle oturlar. O da bir paxtaçylaryň biri. Ha berdişke, serdaşka gitse kime paxta goýar ha? Täze geljekmi? On kahraman Talibä paxta goýarmy? Bağlı. Olanlar men size bir daha da edin. Bular wara. Umru 31 gaýratlar bir aýdyp oturýan biz bular wara açyk düşmanlyk etýär. Ýöne bularyň öz içinde biri-birini iýjek bolup oturýarlar. Wallahi üçin wara. Birini iýjekler haramlar. Şoň üçin olar ýalyk adamlardan hiç gelek watana ýurda peýda gelmeýär. Olar diňe öz bähbedin bilýärler. Biz bolsa biz ine men daş döwrümdäki adamlar halky gowurýan, watanyny gowurýan adamlar. Doğru değil mi? Biz ne edip tanırlık Türkmenistan'da? Bu işleri edip tanırlık doğru değil mi? Biri kollap, var edip. Benim görüyen adamlar, benim ediyen işimi ihlas edip, görüp, kovurup, koşuluya hatarıma diye. Bu oğlan şulaya işler ediyor. Benim şu oğlanın hatarına koşulacak. Sebebi oğlanın ediyen işi gözümeyelim. Yani görkediye neyem etdiyelim olsa. Benim şunun tesirlerim, benim şunun bile olacak diye. Bulur olsa, Kurwan Guly we onun garyndaşlary ogurlyk bilen tanalýar, doğru değil mi? Halka ogurlyk etýärler we onun daşdy göränäki adamlar ogurlyk bilen tanalýarlar. Diýe menim şulara goşulyp, menim ýurdu nädip gemirsem käm diýip goşulýar. Şunyň niýeti bar emmede. Meselem in berksi buların tek bular ýakynnaky dostlary zatlary, ine makar diýdim men geçen sapar. Aýdýamyşyn, keşke men bulara öňrek sataşdyrdım. Menim bir giýew bolardym diýip arzu edýärmişim. Görýärmi beýleki giýewleri görüp, Ebu Bekir şeýhini görüp, olam bular ýalyk ogurlyk etmäni duat edýän eken. Vatandaşlar, näýli ýaşaýarlar bular? Näýli arzuwda ýaşaýarlar? Degen rahatda. Arzuwym bu tonana gelip diýär. Ananan o adamlar, adamlar, öňler, maňa şu işleri goý zat diýip beren adamlar, dünýäň edip näme diýdi? Etin kilesi 80 manat bolup durar diýär. Talipçan näle bolla ýaşaýşdy, ýaşar ýaly etmediler diýär. 1,5 ýyl mundan ozal maňa garşy çykan adam şu gün maňa şey diýär. Görýärmi? Men hiç asan hiç kimi dinleýän adam däl, men diňe öz ýüregimi dinleýän. Ýüregim maňa diýärmi Talip? Bas. Peki dowam. Men dowam etýän. Allah ýüregimi bu ýaty. Kakam dogonlar hiç kimi dinlämok. Allah ýüregimi bu ýa. Şoň üçin diňe özüňizi ýüregiňizi dinleýän arkadaşlar. Dinleýän. 120 manat et. Hakyky. Eredin vatandaşlar mesle bir daha etsin. Ine men Amerikada in aylyk aýdyn $1 200 adam aýl, in minimal aýlyk alýar. Günlük alýar $200. Men bir kafeye barsam, bir lüle ris zat $13, $14.
Diyeceksin doğru değil mi? 13-14 dolar alır. Mesela barp lülü alyan, yana da alyan. Mesela Türkmenistan'na kafe varsan lülü da tris alyan bir oturuyan onu. Neçe git yaşanca pul? 250 mart gidiyor mu? Ava. Hakiki. O 200 manat neçe bir günne kadar polya mı? Yok. Yok. Düşündünüz mü ne mi diyecek Bu polya? abi aylık oğlum. 200 dolara. Köp adam aylık. Hem naharam yiyip bilyen. Hem egin eşiğe alıp bilyen. 2-3 yıla eşik. Hem ertir kuvununa da pul koyup bilyen. Tapavdın düşündünüz mü ekonomikan neyli işleyişini? Yani her 200 doları 2-3 gün hep soğuk bilyen arkayın gururumsuz. Düşündünüz mü manisini? Etin kilesi 100 manat diye, jılka et diye 100 manat. 100 manat o et. Onunla sen pul çayetse, dine et için işlemeler Türkmenistan'a. Doğru mu? Halal işecek olsan. Da. Hiç kontrol yok. Ezenet koyun oyarır. Talip. Şu Türkmenistan içinde geçip bölüyor var ha. Türkmenistan içinde geçip bölüyor. Hem köpsü var hem. Nur abi hoş geldin. Meydana çıkmaz o. Şol 10-15 milyon aylık iş yapıyor köpsü. Hey boledik görüyor. Şolan köpsü. Dışarı yurda çıksalar bilirler. Ne etip yaşaptırsın. Misal için men böyle yaşaptırsın. Ne etip yaşaptırsın. 7 milyon aylığı 6 yıl işledim 7 milyon aylığı. O zaman ama o yarısı çağrıdan gidiyor. Yarısı ot çöpten gidiyor. 5 milyon. Halkın meyni yuğulan o. Halkın şu 7 milyon bölenem 7 milyon aylık bölenem 8 adam. 8 adam eklendi. Yine bir daha da içecek. Mesela arayanda caylar. Caylar arayanda veriyorlar kvartiran. Neçe Aşkavat'ta 2 komnat kvartiran alacak olsan. Neçe tölemeli? 5.000 6.000 5.000 manat. Pet çaylar erit kadar gımmat. Orta kadar belki ortalama 5.000 manat doğru mu? 5.000 manat aylık alıp bilyen mi Türkmenistan'la? Arzu et dertlinge. Ova niye bu bakalar keskitleyer? Edip keskitleyer şu bakaları. Man aydıp bilyen mi? Mesela Patagodny aylığından hasaplayalar. Darete 300 dolar adamlar alıp bilyen mi aylık Türkmenistan'la? Ne edip şon çok kullan? Arayanda versinler. Men düşünem ok demek görýäňim şuýaýdan ekonomikan çökünlüğüne. Menim ekonomikadan keyin başym çykan ok. Ýönemin öz durmuş tejribemden size aýdyp bilýän görünýärmi we görýän näkäbir zatlary. Prosto 300 dolar, 250 dolar, adamlar 100 dolar aylyk alýan bolsa, naçyt bara hökümetem şu zatlary ýol berýär. Kontrol eden ok. Bazardaky nyrklary kontrol eden oklar. Ondan soň arayanda jaý berýärler, şolary kontrol eden oklar. İdin ettiler. Yan bakasın koyup bilýän bolsa demek yurtda döwlet ýokdur. Hökümet ýok diýip bilýär. Hiç döwlet ýok, kakýgy. Ýok hökümet iş et görkezmeli. Hökümet iş eden o. Kınamet dediğine Türkmeni. İyin birini yumurun alıp bunun kalanı özünkü diye. Ova. Din masaya dedin diye. Kamil market dagam Gurban Gulin garnaşçyň marketi de onjum. Aňarda Alkı Hacı Şammeýniň bakalary. Kamil market 24 açık 24. İşlesen pulkan niye? Niye de dostum pulkan? Pulkan olsa işte vermediniz onu. Ava mene çoto bilemok. Pulun badyny. No. Pavolti işte vermediniz. Niye var? Selamun aleyküm. Wa aleyküm selam. Hoş geldin. Nura hoş geldin. Olmuşsunuz adamlar. Arma. Can sağım. Selamun aleyküm Nura. Tür müsünüz? Yorgunluk memnunat. Valla şükür. İşleten pulkelni yanlar hava. Gice saat 3'te yegenden kiň kafesini işletsen olara pulken. Yönököy arkasy ýok adamlar etdiň zowany. Arkasy ýok adam gelýän barlaň öňünde durdurup bilen ok. Olon ka barlaň ammaranok. Onuň hawa olara pulken kanyň. Kötü kahraman. Mert yigit Nura. Selamun aleyküm. Wa aleyküm selam olanlar. Arman can sağım. Olmam can sağlık bolmaý. Türkmeniň hakykatan mert iz galdyran yigitler şular.
Ana size Yo, yine ben düşünemokda bir ne aytmalıyam kak şu zatlara yani niye elek taniyatı var o şu bir de Yo, video çekkenler, dönüp diyenler. Dövletin tırmaydan doğa verir. Dövletin problemi var. Dövletin sırrını biz bilemiz oğlum da aytsak diye mi de bilemiz o abi. Hicimri işlemedik ha fayda. Asaktaki dal boyaklar sonra aytam kat bizim to. ana dilli olup dilsiz Ha. kulaklı olup ker gözlü olup kör olmalı diyor. Burlemesen aytmasan senden govuyor. Burlesen sen düşman oluyor. Ne için? Ayten yaşa ver. Mesela indeksde bir adaydı. Ne işliyor bu sistemi? Bu kadar arayanda bir yerik. Arz ettiğiniz. Mesela magazinde diyen un yok zat deyip arz ettiğin olayım barıp benim zammak çağır yanına doğuncum kıyırışmadar etme sana un verecek diye. Oldu sana berdi un. Belki o şurada duruyan adamlar ne barmak sormalı mı? Ne size suutnama ne için hakkını talep etmesen sana unum yok, laşka da yok, yağım yok. Prosto men söz aytyan. Başka zatlar mesela. Dava eden oğa sana berin oklar. Eline soskan berýärler, soskan çağın eline emzik berýärler, bar emzik ya oturup şeyle de Doğru adam dava çıraklar alıyor yani. Payoklar da neçe 6 ay 7 ayla verilme der dava edenler ay alıyor. Payok verilmeler yurt mu dost bizim Türkmenistan'ı? Payok aslında uruşlu yurtlarda o ya. Haysi bir yurtta uruş gidiyen bolsa bilýärmi? Mesela Sovetski Soýuzda da berýärler payok adamlar çürek oturýar. Bizim Türkmenistan'ymyz dünýede gaz boýunça 4-nji ýerde bolup niwitimiz aş gelýär bara niwitden kandidat ýok. Niwit kan çykyp otyr. Biz öz yurdumyzda çykan niwiti başga yurtlara satýar. Ýöne öz halkymyz niwitden ulanıp bilen oklar. Ey bunu hükümetin endi dar niwitim gadyr hükümetin endi ýegenden endi. Wi-Fi internet näme üçin işlenok bilýärmi? Siz internete girip görmeň diýip edýärler. Başga ýurtda näle ýaşaýar? Girip görmeň diýip edýärler. Sizden belki olaryň durmuşynyň täsirlenip sizin bir pikirlenip başlarsyňyz. Ey, bulara bizden garyp Ermenistanda ýaşaýanlar meselem. Näme üçin bizim adamymyz şu takip işleýär? Ermenistanyň hiç gerek baýlygy ýok. Näle bollaýdy oturup doğru göre çıkar. Şoň üçin internet doğru göre sizin güllýär baý ýurduňy da näme işleňiz diýär o bilen. Näme etdiňiz berdi? Sizler näme etdiňiz? Baý ýurtlar. Nura ýa-da Petrovakda işlemedi. Zolar sonra biz aýtýatda, şu araplar sizce bizi ýaldan siz getirip iş etmeliler. Siz işlemeli ýatmaly ýa-da. Näme da solar gelende $1000 aýyk tapyp tek iş katap bir tek. Degen hakimler $150 atyp gaýlyp bolmady da. Olar $1000 razyna bolsa tapyp tek. 100% şu gelen işe taparsym kaktik gelen adamlar gördüler $150 $200 iş tapýaran adam. Ha, teleden gördük gelmänge görün ýatyň ýurdun. Hemmeň aýdym keyip etmeýär de. $1000 işgär tap bilaýdyr tikkedik de. $150 kakimler $150 beýintiken bir aýdan soň göze barysy öldü de onu tiken. Braça sevmäýär, haýyş etýär. Bas. Dan mene de oğlan $1000 çonda var. Aklat ýördiler. $150 hiç kim işlemedi. Aklat verdiler. Tökümede $150 berýärdi. Orada ýöne $300 verdi. Onun tämin tapdy, şol $150 yetmedi. Şol gidip iki aklat etdi. Golçek iki diýdi golçeken birden hökümede görkem üçin İrem diň hakyky aýryňy diýip. Öte halkyna bere baýa. Gazakdan etdi, Gazakdan. Şu gelen firmanın mazajın su işgärine näçe getirdin tanysyn. Näçe aýlyk $1000. Meňem halkyma soňra $1000. Soňra istedeňe işleýän, istemeden gidiberdi. Revolýusiýa. Bizimkiler var watan döwlet. Bizimkiler ýekece adam halka bolsun etmedi buğuna çendim. Bir adam halka bolsun diýen ýer ýok. Haýyn näse? Indi o şolar götürýän, şolar tarap ýallakylyk edýän, şu bir de watan dönügi, watany satdyňyz diýenden hemmeňizem dönügi bolsyzlar. Bir de diýenler. Çünkü şu hükümetin şuna çeni yekece kemçiligini aýtmadyk.
yekece halkın behwidine birat gürlemedik adamlar siz ne edip halk söýýän bolýaňyzday? Siz ne edip watan söýür bolýaňyzday? Watan söýmek halkyn söýmekden geçen okmy näme? Dönük daş olur şo. Yüzlüğünüz açı verin biz göreli bu wagtlerini hasaplaşardyn tek. Yüce sana şüköňdedir wara. Nämes no bu Taliban Nura nämes no sizin için başka o. Yani adalet aytda, diňe garamaya galmanda ayaga o söwdelerden baýdan icat etmeýär. Ana bundan ya adamlar derdin aýtýarman hemme kim falan eyle bolly oturýan bolýan wara ki bak okýanna bulawň var ki diýär o. Ey diýen ýurt hökümet bolsa şu hatlar bolarmy ey diýen bolýan. O özüme fora berýän ey gatdy prezident oturo ýurtlar 6 ýyl boldy gaýdanymy ama hala 16 ýyl görmedik ýaly ýurt. 6 ýylyň içinde şonça üýtgäp durýar. Diýmek hökümet barça işine de noktar o. Bar adamlar diň oğullar. Her saat üýtgäp bolar. Her saat üýtýär. Awa. Bunun çowara ýurdun içine aýlak bol diýsen baý garyp bolýar. Awa. Baylar bir tarafa, garipler bir tarafa. Bir ölüre janazalar götürmeli. Bay ölse owada adam bir ýerde bir warsa bar ýa näme üçin bir ýerde kömek edipler ýene. Garip ölse wara ittas haýman adam dasajaklar diýär onu. Durur yer ýok bay ölse. Bay sadakat ýap toýatsa barar oturar yer ýok. Garip sadakat adam baranok. Bir şeyle doyan o. Adam birinden doyan ne öňlerde ne hil 2005-2006'da da oglan wagtdan köçede da oturulyp onu guruluşýar in adam ýok owada wapşe adam ýok. Köçede adam ýok. Nirik Türkü, nirik Germaniýa, Seret gaharyň bara gidip ýene özüň ýaly bir garipdan çykarmak namartdy ogul. Bütün gayratyň çapýamy gaharyňa gitdi hökümeti görköz. Güýçler görköz. Hakyny oturan baýa görköz. Dogonyň gidip bara özüň ýaly garyba ýeneden çykarmada. Şu ejide ganym namartyk biziň hemme halkyň gatlagyna ba. Näme üçin beýdip öz aramyzda birek-birekden öýköleşip ýa gaty görüşip ýa birek-birekden bidar boluşyp ýör. Hökümet şu ýa-da ýasally. Şoň üçin biriktirmeli barymyzdanym. Şoňa garşy görüşmeli. Ol Nowat'ta bilen uruşmalyarly, şoňuna salan bilen uruşmaly. Birikler bolan bir-birinden öýköleşip, bir-birinden bidar boluşyp görler. On etmäň o adamlar o. On etmäň, etjekmi görkezin wagty birleşip. Başyndaky başlyk smoklary görkezin wara. Zat görýänsiz, halk Türkmenistan halky, watandaşlar, siz özüňiz görýänsiz da. Taliban, Nuraga, bular siz üçin elinden geleni etýärler o. Siz ama ýakalyn näme näme gerek onlar ýata siz o. Köp polisiýaň işgärlere mara wynuşdun işden çykan ýagdaýynda çykyp daşary ýurda çykasy gelýär, şol amaň gardaşlary işäp çykaýdasy gelýär, ýöne çykarana. O köpsi çykarlar amma içinde. Çykarlar amma. Şolaň özlerim bizar wara. Bizar şolaň özlerim. Wynuşdun gesip. Ýokardan datdawy diýerler. Nalog gasýar. Ay şolara mara tamayedi halk bir zabastov götürüzmezmi kadip bir tamayedi içindekiler köpsi. Ýöne ýedana. Awa köpsi. Onlara köp zatda hak hukuk soralan o hakyny soran okgoren şu hak sorulmaýanyň %70 mara halkyň özünden onu bir wagtlar uny oturýardy. Bir munt dinläme men aýtjak. Bir wagtlar uny oturýardy bolen. Unal bize durýan bolen çaltrakdan paýlayanlar gidip telefonu ulaşan bolýar, çaýçan bolýar, çaltrakdan paýla git. Ana bir ýeňse hakyň sorýan on ana bir gitmediň neden ol unyň agzyn ýapyp barer tingeliň berjek gelýär bol halk derrew ýa gepleýär. Ay ýoşrak bolaýda ana sen ýüzüňde näme boldy? Unda berip bolnok näme? Malýaly aýtýarlar agdarda ýetjek waratan
İki bölüp koyun ki zıngık koyuyor da içinde kontrol daşlar ilk kon. Hakkın for yani baktiyatlar bizimkiler. Bizimkiler özler o. Türkmenistan'a hazır mı oturuyor? Zana barıp açacağın magazinine barıp alıp kayıtıp bilen hak o oturdu duruyor onda da 300 manat paltası. Halkın önüne var ne meyetonok artık var ay gitledim de artık getonok bilen mi? Bayın yanına var ya artık izinle halk bilen. Hani bayağı bir de buğdayından beri diye olun. Ay bir gelin gelin o zaman bir garak yarım garak beri etsin oluyor ha. Olurum sonra man dündürüp bağırdan açtırıp tapıştırıp alıp gidiyorlar ha. Şey etmeli bular var hadi istiyorsunlar. Etmeli hakikaten şey etmeli. Bayağı iyi bir ettiler ha. Sizin aklınız tarafınız salyan bayım yoktur seyredik görün. Bayım yoktur sizin tarafınız salyan. Hadi gelenlere de bir söz edeyim. Gayret edin. Olun hemme adı Govse abi. Bejinit gelecek mi? Gelip yürü. Önkü gürleyenler bir aşağı düşen 5 metre bir tiyada gelenlere bir akoşka yol verelim de tiyada koşulacaklar var diye. Hoş geldin Google. Selamun aleyküm ağam, qoğmam. Wa aleyküm selam. Qoğu Allah şükür. Sen qoğu mu dost? Neyle? Şükür hemen der. Şu an tadil sol var. Daha şu den var ki zapravlarda benzin yok diye. Adamda var yani diye aşın benzin yok kaçacağım diye. Şakanın önünde de benzin yok diye şu var. Be. Din aşkabatta var diye. Oğlum giyecek geliyor diye. Onam diye satın satı oturuyorlar diye. Halka diye. Ondan geçen o yerde yaşayan karamayaklan elinden yerlerini tartıp alıp da edip sol bayrağı rahatlara verip hükümetin yerde oturan işlerde aşıyor. Hükümetin asıl yüzü bizim Türkmenistan'ında. Ama şu vakt şun men Instagram'da gördüm. Palestina'nın ilçisi gelipdir. Böyle Palestina'da İsraillerin nevit çıkarayan zatları var zavodu. Neviti işleyiş. Şonu yardan kaldı. Şunun iyiden yanından Palestina'nın pasolu geldi. Abbas var ya o prezident. Yani yalandan hamala Palestina'ya itiyanyalık yönü İsrail'e veriyorlar. Hakiki. Vatandaşlar değerde yaman ulu oyunlar gidiyor atıyor. Prosto var inşallah himme dadi. Gün yüzünden çıkararsın neyse porasa. Çıkar. Elbette o bunlar var ha. Hakiki düşman o bunlar o. 20 tekinde para atla mı? Yeme han çıkan 2 gün oldu zapravka arkan benzin uyduk diyem sen ben liçkamı ben sana duran oturdun surattan iyi vereyim sana. Ben hem liçkamda var ben sana surattan uğratıp bırakadayım. Bana uğrasın o da men Görkede ne efirdi şunu? Telegram. Men Telegram'dan uğrat gayret et men Görkede'yin. O şu görsün de. Oldu. Ya faydamız o şu zatlar o. Ya düzeltme la o. Keyfiniz aydınız o şu zatlar o. Taliba burada ayçatınlayım ben. Aydı ver. Türkmenistan işçisini kıynanç bilen ya hayır sağavat ya korrupsiya seyişesinin hükmünde değil de doğruçul iş bilen kazanç edip bilecek adam hükmünde görmek bize nasip eder mi Kaan? İnşallah. Elbette. Allah buyur olsun. Yemme adam bulur ne deyip oldu. Hava. İnşallah. Ya şap olan o yurtta oja bollu. Hemme zatlar kımmatlap. Yağlar. Et kımmatlam olsa galan pikir ediverin adamlar eti bilen oklarlar, et bilen oklar, mätäşler kösünye. Yurttaşa çıkıp bilmeyenler nämesinler? Şeýle bir maşgalalar var. Biled almanyna pullar yok yurttaşına gitmäne. Käbir ýa kömek edäý diýip menem diýen men diňe ýaryslara zatlara halkdan sorap jemleýän diýen men olar ýalap biled zada pul berip bilmeýän diýen. Bejeniz hoş geldin Bejeniz. Bejeniz. Alo. Begler. Selamun aleyküm. Wa aleyküm selam. Aleykümselam. Oğum ýagdaýlaňyz. O vallahi şükür sen näle? O. Aydy ber sen dinleýäs. Ova sen pikirin düşünýäs şimdi. Aýtkan sen näme düşünýän şu ýagdaýlar barada? Ey braç, ýaşa diýen bu oglan. Tezel men diýen oňa. Ýaşa diýen bu braç, gora.
Awa. Dedi men ne dedi? Ay böyle. Bejenic. Yani ku uğratmanın tali tuğratı. Yok. Bejenic. Näme üçin gürleň ok? Bejenic. Ýa-ni gürlejek aýçak zatlarym bady. Zat diýip ýazdyň. Näme gürleň ok? Ha, Bejenic. Assalamu alaikum. Gowma ulanyr awatpyň. Aleykümselam. Aşkyr sen gowmy janyň tammy? Şükür Allah şükür. Talip arada şeyler gowuns çekdiň de halkylaý bara şu taýar bolun hemmeňiz. Zat diýip bu şu temadaýda bir ýöne şol 5 ýyl mundan mara ýöne şu bir temalarda gaýtalany kelip durda bir diňe halky näde galdyrmaly, näde paçan taýin bolmaly. Şu zatlarda gidäýärler şu temadalar. Evet. Men wara geçen aýtdym muny 100%. Allah'ın izniyle inşallah yakın wagtda men şoň üçin aýdyp otyr. Ýurtdaşynaky kim bar bolsa, gaýrat edin Türkmenistana gaýdyň. Men size näme üçin ziýany ýetireýin? Ýa-da biderekse Türkmenistana gidiň diýip allaýyn. Men size çyny bilen aýdyp otyr. Yakın wagtda Türkmenistanyň içinde hereket boljakdyr diýen. Gaýrat edin vatandaşlar, dinleýän şu zady. Men size ýürekden aýdyp otyr. Dawaýçy uje birleşeliň şu haramlara garşy. Gidip boza. 7 ýyl, 8 ýyllap, 9 ýyllap ýurtdaşyna bolýan ýerleşmemiz bar. Gaýdyň Türkmenistana, bir günüň içinde şu haramlar bara götlerini dep bolýar, bir günüň içinde. Kanun esasyna jogapkärçilik çekerler, suwdyk, hökümetiň täze kurjak hökümet şu zatları kontrol edip bara halkyň öne çyryp, telewizora çykaryp eden jenaýatdy ýüze çykaryp etmeli şu zatlar inşallah. Bütün dünya görsün bilsin näle haram diktatorlygyň badygyny biziň ýurdumyzda. Onu o zatlar bolýanlar, olaryň egindeşleri. Eger bize kömek etjekler bolsa şolaryň içinden belki biz siziň günäňizi geçip bilersiz inşallah. Siz özüňizden bilýäňiz, jyl döwüljek bolan arabaň sesi 40 gün öňünden eşdilýändir. Bu rejim ýa-da güç en ýakyn wagt ýykyljakdygyny özüňizden bilýäňiz. Görüňiz, pikirleniň. Bize gollap bolun, şular ýykalyň haramlary. Sizin tarapdan näme kömek edip bilýän bolsaňyz, her bir adamyň elinden gelýän zady bardyr. Kim informasiýa berip bilýär, kim maddi taýdan kömek edip bilýär. Her kimiň elinden gelýän zat bar. Şonuň üçin geliň sizem öz goşandyňyzy goşuň. Galkynyş zamanysy bolmak üçin Türkmenistanyň sizem öz goşanyňyzy goşuň. Çağalaňyň geljegi üçin. Amin inşallah. İnşallah amin. Abbasov. Gomtaplar, urgunçulukmu? Urgunçuluk sen näle? Evet, diýen da daşary ýurtdaklar gaýdyň diýen. Aýony daşary ýurtdaklar çağa, maşgala bakara, olar gaýdandan sonra ýurt içinde näde gün geçirmeli? Men sana aýdyp otyrna dostum. Ýurt içinde ýakyn wagtda halk ayağa aljakdyr diýdim. Dogry dämi? Sen diýen ýurtdaşyny haçan açenli sen ýurtdaşyna ýaşap berjek. Şonuň üçin gaýtmaly, watanymyzy goramaly dost. Watan Gurban Gulynyň ýa-da Serdaryň ýa-da Şammy şu peýlekleň ýegeniň buga halop diýdi. Olaryň watan däl, biziň watanymyzda. Çykmaly watan, haçan açenli sen çağılaňam ýurtdaşyna ýaşamyny isleýärmi? Sen ädir ulalorsyň, 40-50 ýaşarsyň, näme etjeksin daşary ýurtda? Ol bilemok sen aýsy ýurtda. Mene şu taýda joňlar, zatlar görüp ýadadym. Öz watanyma gaýdasym melýär. Ýöne meniň watanym, tutsuk altynda şu wagt meniň watanym. Diktatorlaryň eline, näme üçin men başga ýurtda hanyalak ýaşamaly, öz ýurdum barka. Men öz ýurdumy ýaşadym melýär. Öz ýurdumy gülledip süresim melýär. Näme üçin men Amerika hyzmat etmeli? Men Türkmenistana hyzmat edesim melýär. Almalar olan elinden ýurdu. Owa dost, näme bundan beter näme etjek? Zero. Indi bakdanga bilan bir tüýtüýlemde degme kaldy. Başga adetler. Ýa-da o dostum, meniň ejem seňem ejem. Ha. Yok. Gülcemal, 20 ýaşyndaky Gülcemaly iznasiýolda etdiler. Süleyman Tursunbaýewy öldürdiler. Bu zatlaryň hasaby ýokmy olanlar? Ha? Cezasy çekmelämi eden adamlar jenaýetini? Näçe sanak jenaýet işini gizletdiler. 9 ýaşly gyzyň İzinin gelip täret yerini yaradılar. Yara ettiler ova. Şu zatların sonra yok mu?
Näçe sanak cinayet işleri var. Garnyşyň edi. Bir polisiýanyň işgärini uçuskawoy urup öldürdüler. Urban guly ýene. Birçe oglanyň. Soň näme etdiler? Köşede bir öldürüpdir. Kim öldürdü belli däl. Şol adamlaryň hasabyny soramalydym şol edilen işleri. Ha? İleşler. Ya ne doğru rahat aýtýanmy? Maşynyň üstüne öldürdi. Kan ýerde galma. Lan ho. Indi bolandyr wagtda. Şu öňünden birden bolajak zatlar amr belli geçsekde talip şol ünsün çekmedi ýaly halkyňla ýanky öz aralaryna özler dawa galdyrarlar. Onun şol adamlar ýiňnarlar ýene şeýdem halky gorkuzlama ederler bularlar. Yok. Halky bir ýere men çağırış etýän. Menden başga kim? Men we Nura inşallah kimi çağırış eder. Allah'ın izni bilen. Ben galanlarla işim yok dost. Ben galanlarına goşulamok. Şuňa biz bu ýoly biz bir özümüzi bilýäs. Men hiç kime değişlerim yok. Men hiç kime adam edemok. Şuňa şonuň üçin men öz başlyk hereket edýän. Meniň adyma hiç kim iştah diýmem bilýär. Men birleşeli diýen maktam birleşmediler. Geregem därsiz. Eşdilämi alo? Tagam siziň peýdaňyz ýok halka. Aýsam. Aýdyber dost. Eşdilýär. Halk üçin hereket etjek bolsaňyz siz çykardyňyz. Yani hiç hareket yok sizin. Şoň üçin biz inisiativany özümüz almana karar berdik. Selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Attık. Men istoriýamda bir zat paýlaşdym Alişer bilen. Men Skarpion. Alişer bilen Abdullah'nyň tutulandığı barada petition var. Skarpion. Skarpion, gowmy ýagdaýlar. Sen var internetin yaman erwedi işleýär. Internetin gowy işlänok, sen internetin gowlak gelýär-de. Ýa-da ul çykardy meni. Vatandaşlar, istoriýamy paýlaşdym men. Men istoriýamda paýlaşdym, gaýrat edin Alişer bilen Abdullah üçin petitiony gol çekmeli internetin üstü bilen. Petition näme diýmek? Meselem Amerikada haçanda bir adamlar bir zat ütkötmüýse, zat etmeýse, halkdan gol çöpleýärler. Ve şol gol her bir adamyň sesi hökmünde 1000 adam, 2000 adam bolsa diýmek şol 1000 adam, 2000 adam şol edýän zadyň näradyçylygyny bildirýär. Şoňa petition diýilýär. Согласование bolýar-da ors dilinde. Davaýçy öz adyňyzy ýazmasaňyzdan başga bir ad ýazyň, şo taýda gaýrat edin gol çekin. Sebäbi siziň her biriňiň sesi Alişer bilen Abdullah'nyň azatlyga çykmak üçin uly goşandy bolar. Alişer bilen Abdullah öz şahsy işler üçin däle halk üçin bir hereket etdiler we görşüňiz ýalak Türkiýe döwleti Türkmenistanyň diktator rejimiň aýdýan sözleriniň aşagyna göni öz gollaryny çekdiler. Soraky sowat aldylar olary bir suda isleýär tutdular. Hiç gelek cinayet iş etmedi olanları tutsak altına saklap atıyorlar. Bulam olaryň kanunsuz bir şekilde saklanýanlygynyň subutnamasy. Bir de Alişer bilen Abdullah'nyň kanuny bodan ýerini göremiz. Olar diňe Türkmenistana bolup geçen wakalary, ýagny sizleriň doganlaryňyz, jigleňiz gelip Alişer Abdullah'a video çekip haýyş edilende Alişer bilen Abdullah video çekdi, paýlaşdy. Ya da Alişer öz maşgalasy bar da video çekmedi. Diňe siziň üçin video çekdi we şu wagt olar kösenip berler. Dawaýçy her birimiz kömek edelim. O bir video goýupdylar, şol Türk gürle awokatmy, näme gürlerde üçin näme dep. O kömek eden okmalar. Avukat biz aýdyp oturýarlar men awokatlyk mesele tamam dostum. Bizim tarapyndan gollap bolmaly olar. Boldy. Düşdüňmi? Awa. Bot. Böyle sonunda aýdýar olar da etmeli. Bir güne da etdiň bolar. On meclis aýtdy, on meclisde Türkmenistanyň Büyük Millet Meclisinde bir deputat aýtdy. Allah razı bolsun. Hakykat.
başka yurdun adamları bizim halkımız için herkes büyük gün hadi gün aytdı. Hemme da daydı oturandı. Aydı verin. 07 aytacak koşakladın ba mı? Selamünaleyküm. Ve aleykümselam, hoş geldin. İştiliyor mu? O iştiliyor. Yani iştilmedi orada. Ha? Yani iştilmedi olun yani tezden girdim. Aydı ver dost dinleyen seni. O sonra neme online 366 adam seyret burada senin olun var. Birazcık atıra kuruluştun, tevavi sesin ken qovu yeren o. Şu an 366 adam seyret oturdu yani. Yayını. Şu form doldurmak var. Şunu aytsan diyen ne olun? Ayttım ha dostum. Evet, şu an yancıza ayttın bolmasa gideceğim değilim. Prosta 366 adamın içinden Edil şu anda 74 adam dolardı olun. Ayttım dost, ayttım. Ayttım eşittiler. Ullu gayrat edin o bir gol çekmek yok mana adınız yazmak değil ol gelecek mi? Adınız gizledip aşağına pitiçka var şonu da edip biliyorsunuz. Neydi? Nura Pitiçka koysanız adınız gizlen ya. Yedin game la. Yedin game la. Change.org saytı var. Neme men şu koyan videonun aşağına linkini koyuptum şu hemen petitsan linkini. Bana liçka yazsanız da meni uğradıp bilecek şonun linkini. Onun kapiravat edip Google'a gelmesen Google'la tapılıyor şu. Linkini orada Telegram'a şu videomun aşağına da koydum ben. Linkini bar şu tayda da var görürseniz. Komentarya da koydum. Hakikaten ayak almadı ama vapse oldu yurt kirler gider edine edip koyunu koyup halk nemiye nemeye nemet ya karamaya kalk nemet ya nira vurunca onu no Neme de bir arkamda Türkçecek bolyan adamlanmaz. Orta ve peskatlak düşünüyor musun? Olorun köpsünün maddi adayları yok, bıraklar görmeye, dinlemeye, işitmeli. Gözünün odu alınan. Şoň üçin kıyın olýarlar bolmasa. Häzir biznesmenlerden adamlar boşulsa var biz almajak galamyz ýok adamlar. O ağız yedik gün almazaklar da ağız yedik yok da korkar da birine korkar adamlar birine korkendi. Hökümet arkasyny ýaslap pul gazanyp biznes edip gören biznesmenler sizler hem gözden kaçmarsyňyz ýani men size aýda en geljekde şu hökümet ýykylandan soň gözden kaçmarsyňyz ýani şunu ýaly adayda halkyň beter kyn gününde ýanyna durmadyklar sizleriň hem hasaňyz bardyr ýani ýatdan çykarma şunça çağırşyp İnşallah boşulun diýip İnşallah çağırışdyr. Halkaya galandy birinji otur gyrnystar ýapmary aýryp gordy po ne için gaçyrmada bulan. Hiçini gaçyrmada bulan. Cezasyny çekdirdiler bulan. Bar edem cezasyny çekdirmeli, taklamany, gaçyrmanda, bar elindäki baylygyny hemme alyp soň ýalan açsap, ondan soň tuğ etmeli, halky toplap, adamlara mastormaly, adamlar sorar sizin ganyňyzy isty. Şular näge ceza berde gowur. Ölüm ceza berseň, o maňa ýeňil bolýar diýmeli. Olar ölüm ceza ýeňil bolýar. Örki diýer, on öz-özüni etini ýitirip
o Kur'an'ı takadır ha, soruları taklamalı. Ödedim 4 senenin içinde. Ödedim. Nurağa yaşarsın o. Sakkal teriyan oluyor ya adamlar. Takılma da öderler ha. Ne? Selamünaleyküm. Nasılsınız? Ve aleykümselam. Şükür Allah. Özün gomy dostum näle? Şükür baba. Talip ağa size Telegram'dan yazandım. Adamım Louis size bir önemli haberim var. Bana bir atvet yazar mısınız yani? Şu vaqt yazayım. Şu vaqt yerden yazaydı. Şu vaqt bir nokta verecek size bir atvet vereyim de bana. Gördüm şu vaqt. Selamünaleyküm. Ve aleykümselam. Gomy ýagdaýlar? Sağda şükür özünüzden yaxşymı? Salamat turupsuzlar. Şükür ýaxşy. Efirden gün gaýtdy ýa-la bir 5 minut 2 minut daha. Günü 50-60 adam gün gitdi ýa. Bir 2 minut aýrylma oýan efirden. Günü 50-60 adam gitdi ýa. Onun için gitme. Ay benim bir ölüp var, oturan o berde var. Olmayadaylar. Dair şükür. Kim selam yaxşı Xudoga şükür. Özünden yaxşıma. Siz düzelecek kaminni. Su gidişine de gidecek mi Talip? Ben kim neydi? Bir şeyle boşaltalım, direnle boşaltalım. Olmadı o herhalde. Şöyle boşaltalım. Talip. Onu yapar. Yumdurdan o kaptallaklar. Sen düzelecek. Sen düzelecek kami? Ben düzedip näme etjek sen gurban golayın düzedi o. Ağlasamsak kellesine tayak değen ýaly ýurdun içine gezip bör. Oğlun düzed. Yo onyal akıllı olsan gella yurda gelsene yurda gelip gurulda onyal edermen boldan. Men ýurdun daşyndan has täsirli bolýan ýurdun içinden meni gürletmeýärler. Sen degen ýaňmy şu dinle bir min sana dost diýjek ulan bolup bilersiň menden tapa diýor. Sen şu rejimiň şeýdip adamlar gorku bilen saklamana begenip ýaşaýanmy? Erkeklikdir taýýanmy şonu? Zulüm etýärni gollaýanmy dost sen şolaryň? Ha? Mikrofon yaptım. Cevap versene. Näme jogap berýär? Şolary şu adamlar gorku bilen saklap, gorku bilen onyal kurulmadan gorku bilen saklanýanda. Ýok kimden gorka? Sen ýaşap berken kimden gorkup ýaşadym? Sen öz sözüňde tutdum men. Sen ýaňa maňa ýurdun içinde gel erkek bolsaň gürle diýdin. Значит sen ýurdun içine baryp gürlesem, maňa näme etjekdiklerini gowy bilýäň. Хитрый Дмитрий, настоящая говоришь ржавчина. Düştün mü? Yo erkek da o ayarda yürüp batmaň da. Yürüp diýen. Näme yürümek dostum? Adalet gürlemeden gece çıkarın adalet. Nämen dahili var o erkekliğin o taýa gürlemenden dahili var o. Ayırdım. Ece ýa. Görýän vatandaşlar. Bular prostitutka ýa-da. Prostitutka. Görýän vatandaşlar. Özi bir zat gürleýär, ýyzynyň bir sora berýän bolyn, pikirleýär, dumka etdi. Bäh. Men nirde ýanlışlyk etdim ka bular ýa sora berdi. Bilä görýän vatandaşlar, bular ýaly adamlaryň kösünýänim görýärler. Kösünmek bolýar. Zulüm etýäni gollap otyrlar. Diýmek men Türkmenistana barsam, şu rejim meni alıp tutsak altyna alsa, türmede maňa zulüm etse, ýanky ýaly adamlar maňa begenjekdir. Eýse men bu adama hiç kilik ýamanlyk etmedim. Buň elinin çöregini almadım, ýazat etmedim. Buň başgalasy ne diýemok, söwmok muňa ol Muhammed Ali'nin 60-njy ýyllarda Vietnam uruşa gidenne
uruşdan yüzlendirip de gitmeyene bunu hükümeti suda çağırıp näme diye näme üçin gitjek ýaly Muhammed Alem diye näme üçin men uruşa gitmeli olar maňa näme niye girdiýdilermi diye ya näme men mertebe pezetmeme çağırmy iznasiwt etdilermi näme üçin men gitmeli menim sana şolak soraýan şiir men senin maşgalaňa söwmok ejeňe diýemok çağaňa diýemok ijek çürüň elinden almak näme üçin maňa ýigrenjiň bar ha näme üçin sen men ýigrenýäň maňa yamanlyk dileýäň dost näme etdim men sana senin ýalak watandaşlaryna kösenmeli üçin men şu ýola çykdym adamlar kösenmesin birazjyk bir ýeňilik bolsun ýurtda diýip adamlara dertler bolýar sen bolsa gelip kanalizasion agdyň açýan olyň ha? Tabii onlar var ya, onlar var senin ediyen işin çekiyorlar yok. Onlar senin ediyen işin çekiyorlar yok. Sen ki al boluyorlar yok. Sonra için var ayağını aşağı çekecek. Alır halkaya kaldırsan olarım şu zaten kosulmalı. Odan olan playbook agit jada tadı. Yurdu gemip katana da olur. Aha, vatandaşlar, men size aýdyp otyrum, adamlar. Allah'a inanmayan bolsaňyz, inanmayan bilersiňiz, ýöne bilin o şol adama yamanlyk dileýän, şol yamanlyk saňa gelýär. Karma diýilýär da, ne orsunna karma diýip zatma. Maňa dileýän zadyň sen öz başyňa geler. Gowluk dile hawa adama, jan saglyk dile. Başgalar ýerlege dile. Mene Gurbanlykda wara oturdum, dile etdim Allahdan. Kim maňa söwgenem bolsa, zadyň bolsa, men şol hemmesini günäni geçdim Allah Taala, dile etdim. Şu Gurbanlyk bayram boldy diýip. Amin. Ki ullakan bayramçylyk diýip dua dile etdim her biriňiz üçin. Maňa söwgenlerim ay bolýar diýdim içinde saklamaýyn, ýoksa men içimde bir gahar wady, ýöne şu kibir aýyrdym men. Gaharam aýyrdym. Hemmeňizi bagyşdym Gurbanlykda. Ýöne gelip maňa diýen zadyny seret. Gelip şu aýda gurlady diýen. Näme o Türkmenistanyň hökümetiň edýän zadyny gollaýan? Näle adamlar o size o bir. Bir gaýra adam bolmaň o şolar ýaly o. Şu Amerikada ýaşaýan bar, musulman däl adamlar bar. Hiç de inanmayan öýren adamlar. Şolar sizden has merhemetli o. Olaryň ýoksam inanjy ýokken bir Allah'a da inanan oklar agnostikler we zatlar bar. Şolar sizin merhemetiňizden kän merhemeti bar. Men bilemok nirden bular ýaly gahar gazak gelýän, nirden bir ya iýje uny dilet ýaňyň içiňizden ýigrenjedik görkezip men düşünemok. Näme bolýar? Näme etdim o men size? Ya näme etdi talep taýan ku juwa dera. Portar saňa portar boma. Saňa da gelýär. Ýoksam şol adamlar bara, meni gowurýan adamlar. Wa aleykum esselam. Meni şu gowurýan, gollaýan adamlaryň eline bersem seni parça edýärler bara. Düşünýärmi? Maňa eliňem ýetmeýär. Meň elimem ýetmeýär saňa. Şol adamlar. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Wa aleykum salam. Wa aleykum salam. Go Allah şükür edin gowmy? Erwetleň söwüşi talip, oňa geňem barmy? O adamlar bilen erwet adamlaryň söwüşi we. O galo beýdik gullama dinle oglanlar. Aýdy ber. Jaguar. Internet. Oýun, Jaguar sen internetin näle normalny bir aýtjak zadyny. Bolýa. Interneti. Jaguar internetin işlemi. Aýdy ber Jaguar. Türkmen taýyr gelýär. Bir-birden gurlaýan zatda o. Jaguar saňa wagt aýryp bilmeýän dostum men internetin işlemi. Yankadan bir ol, yankadan bir. Dinle bir mut, bu bizim karşımızda urlayanlar var, bular dönü o hakiki, öz eline zadı gider öýtüp gorkya. Bular dine halky gorkup saklap, öwrenler, öldür şeyle bir gorkya, halktan ol mümkünler gorkya, halktan var. Seher bir ayak kalsa kaçıp gitýärler bular. O yankadan da halka ýagar ýitýär ol. Dağılan ite var daştın artın var topulup durar şolar ýalak. Şoň boşa zadyr gaçyp gitýän gorkujundan şolar ýaly şolara meňe bir daşyndan daşlar. Adam atýar top Näme çykardyň aýt Ali? Söwme dost. Şirakyn adam aýyrda dönüp goý adyňa. Düşdi? Hiç kimin ejesine zadyny söwme. Näme çykardyň Talip? Sebäbi eje söwdüm.
Sen ara dost. Dinle. Dönüp gene Erkek olsun da erkek olsun. Dönüp değil. Sana değil ya. Bir cemot. Olma. Sen Dönüp sen halk düşmanım seni gürlemesine verdi. Şiirata. Nuri. İçen. Dönüp sen halk düşmanım. Musur ayırsana. Şiirata. Ece madarlıkta barber. Hey, şular var ha vatandaşlar, hiç bir adam vatandaş bir adamın ecesine söylüp izine durup bilmeye, cevap verip bilmeye sebebi ol her bir adamın kodiyesi ece. Bular arkayın ece söylüyor etti. İnanın bana, dünyada adam yoktur ki ece yetip durup bilsin izine. Bu adamın var ha ece söylüyor için canım verir o var eder. Yani şular bu adama ece zat söylüp arkayın söylüyorlar. İnanın şuların gayratsız o kötüsü. Ola men sözüm var ya, men sözüm aşağıdan kalban bilmeyle şu var. Yani gerek Onu var ha. 88 böyle bölmeli günü başka iş adamımız hiçbir kırılgan toplap bilmesin de kimliğini bilmez ya. Adı şu olur. Yok o var ha erkek olmadı. Sıkkınla karşında söylüyorsun şu men var ha. İzin damağın tersine sarayın o. Boş linyan arkadan boş kurun ediyor. O zaman Akıllı Aşgabat'taki zaten o Aşgabat'ta. Sarayın o. Boş. Ay kim olan benim tapa diyor o ece yetilmez ha. O kim olsa olsun tapa diyor onun. İyi ya haramzade ol. Elmar da kıyıların yerde sürüyor o. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Ve aleykümselam. İnternette mi вообще işten oydu. Alo. Türkmenistan'ın girýänlerin gün internet. Oýada. Hiç kim sormuyor. Yok olsa Talip Pratok bir zat soracak da. Bu hazır yine zat edip gep olsa Pratok. Ay prezidentin yönetim sistemi yanlış zaten bu aşağıdakiler ne etmeli o bazı götü stola degen nora yep yatana o dine bir özlerim açık şu günde avette bir yaşlılan gürleştim de yani oturup çay içip zaten son Türkmen mi o Türkmen şunday soradı ay ni davına gelen ay nağlı yüzüme karap zat sorap durupdular şunu beresen şunu bermesen hem işim biten yok da dediler. Evet, men sana bu näle çözmeli korrupsiýany bilýärmi? Bir günde çözüp bolýar problemany. İnternet sayt açýan. İnternet açýan Türkmenistan. İkincilikle bir internet sayt açýan, bir ýürüýte adamlar goýýan, 30 sana 40 sana operator. Şol operatorlar halktan gelýän SMS-lere jogap bermeli, yani internetin üstü bilen. Meselem biri korrupsiýa diýärmi? Hem barýan ýa-da şu plan ýerde korrupsiýa diýär. Bularlaryň şoň üstüne işleýärler. Bir günde şu problemany çözüp bolýar. Ýöne o problemi çözmekän birinjilik bilen aýlyklary götürmeli, konvertasiýany açmaly, bankda zatda, bilýärmi? Amerika ýalak, Ýewropa ösen ýurtlary ýalak, ýurtlaryň işleşmeli. Olara birinjilik bilen nädip işleşmeli? Ýurdunda birinji demokratiýa, hakykatyn demokratiýanyň badygyny subut etmeli, dille dälle. Ýurt daşyndan investisiýa etjek adamlar getirmeli ýurduň içine. Şonu biziň ekonomikamyzdan zadyndan hem zady düzeler. Hiç kim gelese gelen ok Türkmenistana işlemeýän, zadym etmäňde. Yalandan bular o turistler zatlar getirýärler bilýärmi? Yurttaşyny berip adam getirýärler. Ne? Berde adamlar var, zatlar var diýip popularyň işgärleri maňarda aýlanyp bolýar bilýän. Hamala adamlar görýän ýalak. O suwatdanlara diňinde İrandan biz näçe adam geçirdi, kömek etdiler, näme etdiler. Çok gorkadan adamlar. Halkyna kömek etmeýän, halkyna kömek etmeýän başga adamlara kömek etdiýän bolsa şu hökümeti näme diýjek dost? Doğru. Öz halkı açka, öz halkı üysizke bir yerine cay verse, başka yurtta gelen adama kim bolsa bolsun birinci öz halkına etmeli o. Bizim yurdumuz için uruş bolmasa da bizim halkımız köpentdi. Urustan beter şu var, urustan beter. Urusun ýerinde galda. Asyk urusun ýerinde. Конечно, брат, конечно, o vardı, gurrun ýok. Burada aletlerim ağzını doldurup aýtýarlar diýin. İşte arada ben aýtdym ha. Ýadynda Talip Pratok zaten öýlen içinden çağırjyklar okuýdy dep.
Asfaltın adı var, yolun özü yok, arın raşı var. Bir tarafına öyle, şu öğlen içinden ötüpürüptiler. Şu orada, şu katıp kalan, şu biraz yolun yerinden yakşı da ötmek için. Anda bir hükmetin bir işgärine ya bir zat jalp edip barsan bugünkü yaşulunun aydışalı nağıl yüzüne gözüne karap ay sorap duruptular dedi da şunçana bersene işin bitti bolmasa hem gittin yok biten yoksa da atasının malını satın alan yalda Özgü kıymetli öldürünki yalda çavutlarını vedipedi öldürünki firma ya bulanca çoğun bassa geldi oti kon berden evet de berden bolmok balki marzın alı azın ayttan yergen bir içi yarar iki olup ona doğru ya seni görür kötü görür boldu ay şuda ay menerek melk to yaşul ya biraz zadeken de pesraken yani üstünden gepnet demez öyle şun men de takan pulum bolman üçün de şuna şondak dep yalvarıp baraman yanına de bulam nağıl de şunça pul versen bitirip beremem bolmasa hiç adam edip bolan yok yine ne edip prosto de erkek bolam üçün ağlam imsim yutunu kayttım da yine ne bolsa taptım kars prasen taptım da geldim etçe indi de o adam pakırda bäre gelmem kösenip yürüyen o iş tap bildim. Yaşı biraz beykrak ya. Dasörde gitti yani 90% kar kol prezent şey çıkıyor. Basınam. Doyup çıkıyor. Hiç kim oynamaya çıkan olur. Men vara şuların daşy nirde pulu saklayandıklarını çeni bilýänne. Kimin nirde pulu badygyny, haýsy jaýda gömülendigini hemme zadyny bilýän inşallah. Wagt saat. Bir pozisyonda baktığında hemme zady inşallah. Yüze çıkarır. Onu aytma yok adetler ördün. O aytçaklar men bilýän hemmesiniň nirde pulun durýanyny çeni bilýän. Tarık. So aýgatlarynda bar ýalara baýynka. Bu baýy aýtlar bilen planlarda gömülgü dudara bulay. Pozon kar o. Son kar Jaguar internetin işleyen oğa Jaguar. Jaguar sen koşulyan bolýan sen internetin işleyen oğa dost. Haydi ver Jaguar. Yo işler ura ne yapşı işler ha bir de bolýar şu. Yo ýa-ni gurlap otyrkan diýenler sesin 1 minutlyk söz gelýär. Onuň wagt kän gidýär düşýärmi şoň üçin. Talip dinle dost men sana bir daha daýdaýyn men sana yamanlygym ýok. Ana siyasata goşulýanyzda, siyasata aslynda goşulmalar. Sen öz hojalygyň al, öz öýüňde hojalyk diýilýän zat da, siyasatyňy, döwletiň sen öz hojalygynda ordam. Doğrumy? Şu vara dost, men bir daha dün sürdüm de, haçan da siz başlanýar, Talip men sana yamanlygym ýok diýse, oja soňuny bilýändir. Bırakçan, sen bana yamanlygym ýok, halka yamanlygyň bar. İznaýdym oturmasyn. Yo, men wapşe halka yamanlygym ýok. Ýöne diýjek bolýanym näzeret hojalygynda. Her hile problema çykýar, dogry gerek. Sen hojalygynda bir problema bar. Sen hojalygynda bir problema bar. Hökümetde näçe problema bar? Nädip ol ýetişsin dost? Yo, nädip ýetişsin? Hökümete ýetişsin. Biz öz maşymyzy. Jaguar bir münçük. Dogry aýtýaň dost. Ey bizim prezidentimiz çeýle ýurda seretýär. Biz öz maşgylarymyzda çağılamda seretip bilem dost. Dogry gerek şol? Ana dogrymy? Oh. Yo, dinle. Dinle. Şo sen hojalygynda ýekece problema bar, sen şonu çözüp bilýärmi sen? Başga döwlete goşulyp berdiň o. Dostum bu Katar'da, Dubai'da, Türk'de, Amerika'da, Germanya'da olan hojalygyna problem. Men çözýän. Yo, indi diýjek bolýan meňdekiler saňa zar da gelip bileňa. Dostum, bolýa da o taýyn saňa da düşündik ki indi biz günümüz erwet baýlaram gow ýaşa baýlaryň etýän zatlary baý diýmän, hökümet işlerini etýän bir kanun etýän işler bar.
Şol bizim aýtmaýlar onu. Ya sesimiz çıkarman borlay. Baýyn gün go bizinkine hem orada bolsun nikkezmeli. Günün erwet bolup gitdiňmi daşary ýurda? Go bolup gitmejegin bellidir ha dostum. Dinle, yo, günün 2000 manat aýlyk alýan, ene işläp ýörüm, dogry gerek. Dogry 2,5 milyona da un alýanmy? Bolýa 2,5 milyona un al, 2,5 milyon dinlesene o, bir gurul sorak berem soň jogabyna garaşda. Hemme kişinin bilen zatyny yumurlajak bolmasana ýagmyr berdi. Ýurdun halky ýagdaýyny erwetdigini bilibem. Gelip şaýk bara yumurlajak bolmaň. Sen aýlyk bilen ýok näme bilen dünýäniň maskara Bir min şu var, ben bir soralar indi haýyş täslerden, hemmeňizlerden haýyş. Bir min. Ýagwar ma karap. Bir zat sorajak. Bol gurýan, men soň gülecekdirim. 2000 manat aýlyk normal opşum. Ýesen geçesen bar ýep içeniňe ýetdi-de. Ondan soň näme ýaş oglanlar öýlenmelemezmi? Bir hojalygyna bir zat edinmelemezmi? Öý maşin bir zat almalamazmy? Näme 3-5 ýyldan soň siçip bukuny mesin olar o? Yo, ýanlış aýtýan. Dinle. Men aýtjak, Ýagwar. Bolýa. Teret. Men gara produkty hakda, iýiş hakda, iň berkde şu zatlar goýdum dost. Men sana bir zat aýtjak. Türkmenistana prosto ne şol koronavirus wagty maska takçak gelýän oglan şu wagtana türmede otyr, ýene üstüne töhmet atyp, ýene bir ýyl şonu türmeye basdylar. Prosto soran üçin kanun barmy şolar ýala kanun çykdymy barmy ýa ýokmy? Sen şu wagt gelip siyasat zat diýäňde. Ni kurim brat. Senden bir sorajak. Dogrymy şo zat dost? Şol adamyň türmede oturmagy. Bu diňe bir kanuny soramak dogrymy ýa dogry dämi? Şonu aýt dost. Meselem hökümet gadagançylyk çykarýar diýär ki, plany diýär. Olam diýär, bolýar ýerde plan kanun bar bolsa, maňa şu kanuny görkezýär diýär. Sen prosto aznakomisiýa çek bolýam, görjek bolýam şu kanun barmy ýa ýokmy? Tanyş bolasyn gelýär. Indi sen şu kanuny soradyň diýip sen basdylar türme. Dogrymy şu ýa ýanlışmy? Dinle. Kanuny görkezden üçin kanuny şolar görkezse basyp bilýärlermi? Yok da kanun soran üçin nalo maska takınmadyk üçin hökümetiň diýýäni etmediği üçin basyldy. Ben hayda o bir maska takmadyň da bunu 1-2 ýyl türme basmak dogry zatmy soň? Karantinan soňra basyp goýsunlar onda. Yok, sen çağaň diýeniňi etmese urýanmy çağaňy? Bolýa dostum, sen men diňde maska takmadyk üçin Yok, jogap ber çağaň urýanmy diýeniň etmese. Ma urya, dinle urya ber. Men awurum. Sen ne sağa ýok sen toko. Bolýa. Sen maska takmadyk üçin basdylar diýen dogry dämi? Aşağı ýok, bolýa, gürleme diýen olur. Bastdy diýen dämi sen? Maska takylmadyk üçin bastdy. Ani gurban uly zat gepletdämi? Koronavirus ýok, Türkmenistana dik gürlede. O näçin maska takmaly? Biz ýok bolsa. Ýagwar, urlanok, Ýagwar. Korona ýok, ýöne todan. Bizim prezidentimiz bir zat diýär, bize kanun. Boldy dost. Bize diýip özüňe jogap ber dost. Biz üçin bize. Men göreşende Ýagwar eşdiýäňmi? Ya olanlar, bir jamet garaşdyra men şunu düşünýärinde. Şunu düşünýärse gelse düşünýär, düşünýärse gelmese düşünmez. Ýagwar, bir adam senin giyecek eşiňe, minjek maşinaňa, gadyňa karar berip bilýärmi? Yani istesemi sana meselem gadagan estertir, gara futbolka giymeler, sen giymeler şonu. Dogrymy şo karar berme ýa ýanlışmy? Sen şahsy durmuşyňa goşulyp bilýärmi bir adam? Ýurt ýol boşdy. Şonu dinleme, o bolanny gürlemäňçik duruň men jogap berje. Bolýar. Sen dini bilýäňi, dogry dämi, Talip? Ilim alýan o Allaha şükür. Ilim alýan bolsaň seret prezidente söwmek bolýarmy? Allah tarapyn bolýan zatdam? Nämen Allah taraplaýyn dost? Allah Taala näme? Prezidentin saýlawyna gitdimi ýa? Saýlaw berdimi prezidentin saýlawyna? Allah anan ýagmy? Niden tapýan o? La hawla wa la Allah tarapyndan. Allah saýlady, zat etdi. Estağfurullah diýip berdiňiz, Allah anan ýagmy özi? Alhamdulillah, Allah Taala'dan başga ilah ýokdur. Haýdy ber. Anan ýagmy bolsaň. O Hudaý tarapyn bolýar, prezident bolma. Sen prezident bolup bilýärmi şu? Musa peygamberem mara Firavunun karşısına Allah Teala koydum çok ervet dolanlık için. O Musa nereden geldi Musa peygamber? Ona Allah saylattı mı? Hudaý tarapyndan, halifat däl ol.
Ha sen diýäniň Allah tarapyn gelýän bolsa Musa peýgamberim Allah tarapyn gelýär. Sen oňa näme jogap berýän? Nämetine jogap bermeli? Aýtda ho sonra ortada Nämetine jogap berel onu sen aýtjaň. Prezident näme söýýän diýen. Bolýa Yaguba, Allah Seret. tarapyn gelýär diýen. Paragonu garşy, paragonu garşy. Paragonu garşy töwüş ýaratar Musa peýgamber. Dinle Allah tarapyn deyin. Sizin şu edýän zatlaryňyz bara, şu döwlete söýýän, hökümete söýýäniňiz bara. 99% däl, 1000% ýalňyş. Bolýa, Seret. Salam aleykum. Yaguba, dindar bolmaly. Ana ýalňyş şermaýdan ýyl Bolýa, dost, Seret. Gaýsy zatdy. Allah diýen goryn Seret, Peýgamberimiz Aleyhissalatu vesselam gelenne Kureyşliler. Olaram peýgamberi garşy gitdiler ha. Olaram Allah taala saýlady. Dindar bolmaly hökümet. Yaguba, Kureyşlilerim Allah sayladymy? Şol peýgamberi garşy gitsinler. Patgalynda aklara soňra berende gürlenme diýaletsen ilki. Bolýa, bir munçuk, bolýa, men seninle gürleşýär. Ana dogry aýtdylar ýa Firawunam Allah taala sayladymy? Ya Kureyşlilerim Allah taala peýgamberi garşy bolun diýip aýtdym. Allah taala näme diýär? Allah taala adamy yaradypdyr. Ýöne Allah adamyň Kur'an-ı Kerimde ayette diýär, biz her adamyň ykbalyny onuň çabasyna göre belirtmişidir. Yani senin etçek hareketin senin öz ykbalyny belirtýär. Yani in soňunda hasap bardyr. Kassa hökmünde markete barýan bolyn, soňunda kassa töleýän, şeýdem in soňunda sen hasap güni bar, kıyamet günü şo taýdatyn jogap berjeksin. Ve peýgamberimiziň aktygy peýgamberimiziň aktygy bolan olam gidipdir, göreşipdir. Şolam onu pälinen adam bolýarmy? Durmuşda cennet bilen buluşan adam. Olama gidip giden halk ýazypdyr, arda hat ýazypdyrlar. Bize zulüm etýärler, dar etýärler diýip peýgamberimiziň aktygy gidipdir, göreşipdir. Şolam şu taýda şehit bolupdyr, ýani şolar bilen göreşip. Ýoksam olam durmuşda cennet bilen buluşan adam. Düşünýärmi dost? Allah taala diýendir. Ayetde aýtýar. Ýöne seredin. Şu taryhy da seretseň, merde dini bilgin bar bolsa, näçe sanak padşahlar bilen göreşip bolupdyr, şeýdik näçe sanak padşahyny aýrypdyrlar. Eğerde hayır bar bolsa, eğerde uje halkymyz çydap bilmeýän bolsa, ýurdumyz içine zulüm etýän bolsa, türmäniň içine näçe tanak musulmanlar otyr senin dogonlaryň. Aýypladylar olary, beýuna ýerde, nähak ýerde ýatan musulmanlar otyr türmede. Wahabi diýdiler, eýle diýdiler, beýle diýdiler. Bir adamy, sen Türkmenistanyna din barmy Türkmenistanyna? Diniň ýaşap bilýän barkyn? Şükür. Bolýa. Diniňe azar berýän. Bolýa dost. Ine sen Türkmenistanyna 15 tane, 20 tane adam öýe çağırıp Allah Taala'ny zikir edip bilýärmi? Kur'anyň ayetlerini bilýärmi? Edip bilýärmi sen şonu erkek ýalaýyn? Näme azar berýärler be? Saňa şunýalyk bar, aýdýan, neme diýänler, sen saňa işleýänler bar, gaty ýalňyş maglumat o. Dost, näme diýän o? Men 6 ýyl boldy gaýdanam, 60 ýyllar. Men saňa soraň berdim, sen Türkmenistanyň öýünde adamlara din barada gürleşik edip, çağalara Kur'an öwredip bilýärmi? Çağları meselem. Bütün mescitlerde ruhsat berdiler o. Öýünde diýen men dosyenin mescit diýem ok men, öýünde diýen, öýünde çağırıp bilýärmi çağları Kur'an öwredip bilýärmi? Mescidi goý sen dost. Näme şu an öýüňe getirip mollemy gotdurýan çağany. Mollemy öýüni gurýanmy? A men öýde okasam ýelýär. Mektepde okulýardan. Lüboy Allah Taala'nın yer yüzü Allah Taala'nın kıdemi. Allah Taala yer yüzünü yarattı değil mi? O Allah'ın meçhul hem yer Allah Taala'nın kıdır değil mi? Allah'ın kelamı hem yerde eşitilmeli. Dine meçhul değil dost. Düşünýän mi? Näli gurun etdi? Men sana diýjek bolýan adam dinlemedin. Men sana aýtjak bolýan Türkmenistanyna din azatlygy ýok. Söz azatlygy ýok. Erkin media ýok. Iştat ýok. Sen gelip 2 mart aýlyklarda men gurulajyňam derseň ular. Düşünýänmi? Düşünüňmi men aýtýan adyma? Aýty bir kösençligi şu wagtda çeni kynçylygy telewizorda görkezip aýtdylar. Türkmenistanyň içindäki problemalar barada. Näçe sanak eskerimiz awariýa bolup Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar, näme diýär? Nefsiňizi özüňizden öňe düşürmäň diýär. Siz onu nefsiňizi öňe düşürenne 2000 manat aýlyk hökümet berýän bolsa şoňa neme hiç şoňa sabryňyz ýok. Näme sabır geçinip bolana o 2000 manat düşse sen düşünen okma geçinip bolana o 2000 manat öyle näme sabır Hudaýa şükür 2000 manat aýlyk 2000 manat aýlyk alýan dinle 2000 manat aýlyk alýan maşyny mamma
elitkadan caim ama alhamdulillah. Bolya da. İslemeli. 2000 manada ne edip Yatana verdin, mana verdiğin zat. 2000 manada näli maşin sürüyorsun dost sen? Yatma lel. Diyen ama. CNN bakası neçe $20,000 doğru değil mi gizete приблизительно? $20,000. 2020. $20,000 mana $20,000'lık maşin gerek. Neçe $1,000'lık maşinin var? Ağam 6-7 min dolar. Taliba durmun. Ey oğlum çıkan var olsun. Baba çıkan var olsun. Hada o geçmek için 15 milyon pul gerek ha. 3 man pul gerek. Hada o geçmek için net ondan maşin sürüyorlar. Elitkede de net sayı böyle alyan değil. Ha o hükümet işinde istemeyen. Onu dinle, onu ya. İstemeyen hozurlar var, hayvanlar var. Olur ne etmez, ölmelim olur. Yatma lan olur, yat ya. İslemeli o. Durang da gayret edin. Jaguar Teres. Suatlı sotak bardığını da istemediğiniz de pul var mı? Bolya Jaguar meni dinle. Salam aleyküm. Meni dinle dostum. Sen diyene sabırlı olmalı ne mi? Yokluk için ne yaşayasın? Dost sabırlı olur yani. Ya peygamberimiz dövründe barka ulanmadılar mı? Ha sabırlı olun. Eğer bar vakti alıp ne mi diyordu? Vuruşa gidenler, rahat edenler, vuruştan gelen rahatları ne mi diyordu peygamberimiz? Adaletli şekilde paylayadı sahabalara rahatları emmek mi? Ha? Yadınızda şunu yok mu? Yadınızda çıktı mı? Ömer radiyallahu anhu hutba edip otururken Ömer'in eşiği var ha. Matadan iki eşik diktin sen rahat deyip adam tronuna oğlu ne mi deydi? Men verdim öz payımı verdim deyip takatına. Şolar adaletli olmalı hem padişahlar. Deney adaletlik barada gurulayan olin seni öldün ama bundan meter adalet ne mi? Sen Kurban Kuli'nin dine bir ayda eşiğine soğuyan pulunu biliyen mi neyle? Eşiklerini görüyen mi? İn gımmat eşiklerini. Arnaşları taşları yurtlarda milyarda pul. Sen koşulmasan o nur sana söz verler. Milyarda pul. Sen yaman doğru sen sikip köpürtmel sen var ha. Jaguar. Bolya Sen var ya sikip köpürtmel sen. Men talip dinle talip. Men söylüyor neler? Bolya nuri sevmedi. Hey adaletli olmalı. Birincilik bilen var. Yani biri yani bir söyledi o şiratan çıkarıp kovduna. Kovda erkek ya şunu. Bolya. Han adalet. Han bol sen adalet. Bolla sen adaletli bolama. Açan sen adaletli gurulap başlardın ha Türkmenistan var da şonu adalet. Ya men ya ikimiz gurulaş düşün şu tür doğrudan. Var Kurban Kuli'nin demokrasisinin adalet sorusuna sen birinki de. Ya çıkar da anne sen adalet. Hakikat olmasın. Sen gurulaş. Men soruma cevap ver. Onun tanesi yok mu demek? Oğlun neydi hemen? Asakanalarda adamlar konvertasiya edip bilen o yurttaşına geçecek korsan belki. Ecen menden hem gowy, ecen menden hem gowy. Bolya. Dinle de dostum Jaguar. 2000 manada alıp ne edip sen CNN alıp bilýän? Ne edip sen elitik alıp bilýän? Men şoňa hayran dost. Dinle. Elitkan vara. Ana yokurumda Allah var. Prezidentin soğuk dip arkadağımız padark etti. Näme üçin arkadağın? Şu ayda oturan adamlara beren nokta sana veriyor. Näme işettin sen arkadağına? Sana padarka verir ýaly. Näme üçin hemme kimi alıp bilen o? Dinle. Näli? 9 çağrılı bir gelnece çıktı. Dinle de. Efirleri, videolar paylaştı. Men ya 9 tane çağıran mı diye, bana cay veren oklar diye. Ya da doğanlar deyip mi hemen bir account var. Çağacıklar, balinoy çağacıklı gelnece var. Aslında şoları cay verme, ne hemçin şolara veren nokta. Senin 32 sünkün avat, 32 sünkün 72 mi? Avat, siyeni sürüp bilen adamı hükümet cay veren, ona veren nokta. Şoňa aklım dinle, bolunu dinle men ne düşünürüň sana. Men ecem mara 35 yıl hükümete hizmet etti, işledi. Şunça wagt hükümete hizmet ettin deyip nire dediğine maýdaýyn şo zaýyn. Aýdaýt. Artsman Spahanany bilýärmi? Awa bilýän. Artsman Spahanaň ýany 4 tan ul elit misalyny. Şonu ömrüne hizmet edip işleyen adamlara padarka prezident hormatly arkadaşymyz padark etdi 1 manatsız. Yani ayda 50 manat gazymyza toğumyza tölýär. Ayda 50 manat. Gözüňe gelýärmi?
O tam beyle kim Ne işler? Ne çünkü prezidentin görünüyor. Salam aleyküm. Beyle ki Aleyküm velayetdakiler ne için görünüyor? Benim kakım 30 yaş 40 yıldan işlek geliyor hükümette. O ne için görmedi? Dinle hemme zat yuvaş olmalı mı? Neme yuvaş dost erkek kolu yunun Sen dinle şu an İslam pörün yerinde şu an. Dinle İslam pörün yerinde. Her ayda aylığa alyansın doğruda mı? Bolya dost bir mut durayda. Oğurluk ediyor, oğurluk. Erkek kol Barat erkek kol ölmelisin önünde sonunda. Doğru dikkat yalan dikkat. Yok bolmasa da git. Dost. Bir giden adam kösen bir. Dine sen biz yalan söyleyerse sen ya kocayın doğruyun aytacağım hemme zadi. Sen din aşka vardı. Görme ho dost. Aslında var ya dostum. Vakt en kımmat zadım benim vaktim deyip men en kımmat vaktimi sana bir daha düşündürecek bolup düşündürýän ýöne sen informasiýa kabul etýän zadyň var, beýniň içinde öýjük var. Informasiýa kabul etýän şonuň senin ya işläni ok ya da başga ýerek направлять edilen. Ben bilem ok sen kaçan etiydin son kitapa. Yadan adam düşmüyor şu. Allah zana dönün. Areşka dok. Allah dönün. Liboy vakit hala dinligimde etpa. 2000 manat bilen dostum sen liboy vakit net etme kilo 400 manattan var 10 kilo etin 4 milyon manat bolýar. 1 kilo unyň 2,5 milyon 6,5 milyon manat pul bolýar. Hawa angarda 3,5 milyon manat bolýar. 3,5 milyon 2 milyony sen benzinine uýdyň maşina. Galle 500 manat sen 500 manat näten hojalygyny geçirýän erkek golaw doza wadaç. Hakikat ya gürle bolmasa da gelir. Dinle de bolya dinle. Dinle ho dost erkek var. Dinle. Bolya. Bizim şu bir manat bin dinledin. Bin dinle de. Dinle de bin dinledin doğru gerek. Sen bolup ýören şu ýaşap ýören ýurdunda bin din näçe? Ýören ýerimde 80 milyon halk var. Türkmenistanda näçe milyon halk var? Ho bir adam sanyňa teretme o adam sanyňa. Yanlış. Benzin bilýän näme keskitlenilýär. Adamyň alýan aýlygyna görä keskitlenýär. Meselem bärde de 1 galon benzinin 1 galony 3 dollar. 1 galonyň 5 litr bolýar. Amerikada bir adam gününe 200 dollar pul gadanýar. Düşünüň bu manysyna. Ýagny sen işlen göräňde hökümet ekonomikada bu zatlar birazjyk sana daş gelir çünkü sen kem bolýar. Ya dostum. İmigrasiya. Men doğrudan tenkiyal alımım yok Talip. Dinle. Durmuş tecrübe var. Bir zada daýdaýyn. Gözüm açıklar o. Tenkiyalyk yumulan del. O dinle men sana bir zada daýdaýyn. Dinle. O dinle men bir zada daýdaýyn. Hormatly arkadaşymyz var. Ölýän saň aýlyk berjek gel işle diýdi de işlemäge ýagdaýma. Öň ata-babalymyz hor ýaşady, biz hor ýaşamda. Ot. Sen şeyle deyip bara, sen ölýän çaňam gul bolmam ýaşa, ýöne bizi gulçylyk etme dost. Düşündiň mi? Biz sen ýaly gul bolup ýaşadymyz gelen o. Biz öz erkinimizi, öz kararymyzy, näme isleýän bolsa kanunyň esasyna şonu edesimiz gelýär. Düşündiň mi? Evet, çıkarmalı eldin ona. Çıkarmadım ýöne, çykdy men häli mer o kadar otyrdy. Bawara şu 2000 manat aýlyk bilen geçilýän bolsa da şu 35 ýylky ýernanym haram bolsun şu 2000 manat aýlyk bilen günni görýän bolsa da şol bolar. Ay şu olan burada düşündürecektim öyle var. Men var ya 2000 manat aýlyk bilen gün görüp bolmaýar. Ýöne bir zat var. Vatandaşlar, men şunu ýaladymlar, hem iş alýan, bulara bir zat düşündürecek bolýan, belki düşünýärys, belki raýdary ýöne görýän ki, bular hiç gelip düzelme ýok bular tarapdan. Ýöne men bir zaty bilýän, wallahi ertir ýerde halk aýaga alsa, ýankyýalaklar, şolarym halky aýaga alan halkyň ýanyna durýarlar. Bunuň bir gelip gelip gürlemegi, dar etmegi ertirsiň bir zada tamakda etmegidir. Ýani ertir baryp men şu talybyň esine bardym. Çünki men düýnüm bir zada öwrendim. Yurttaşyny maşençilik edýän adamlar, halkyň hakkyny ýeýän adamlar köpräk meňe firma gelýän ekenler. Şonu öwrendim. Bu diýmek näme üçin? Bular zonçyga da bolanýarlar, soň bilýänmi? Ay gowurmak üçin. Sebäbi köp komisiýa ýetişikler zatlaryň öz utkulary bar, kazollary, zatlary, yurttaşyny zatda, pasoýstwaň işgärleri bar. Meselem Gazakstanda bir universitetde bir maşenik bar eken,
Üniversitede polny talipleri, dağıtları sağıp otur diye. Pul vermesen egzaminde darynda dilleşipdir üniversitetaklaryň ýakyn wagtda o arada men aýtjak. İlçihanaň şah eken. İlçihana şah edip bolan we gözüm ýa şol ýalak öz halkyny ütmäne ruhat berýär. Görýärmi watandaşlar? Yurt daşynda da şolaryň edýän zatlary näle işler? Kafe açypdyr, işgälerine pulun bermeýänler kafede. Şol ýalak zatlar edýän ýene de hökümetiň koltuğun aşağına getip berler. Edenet berler watandaşlar. Biz bir dinge biz var ya dinge bir hökümet değil. Biz bir hareket üçün, inanç üçün ruhu daydan işleyen adamlar biz Türkmenistan yok etmeyi isteyen adamlara yol vermeyiz. Ya nereden aldık diyaracağım? Ya kasay veriyorlar. Kire Türkmenistan'la. Ama yalan söz de yalan yok bol yalan. Vatandaşlar men bilem okta bol ya da yani yokla inşallah. Terbiyeler. Kurban gulu şey dip şulary şey dip terbiyeler bolsa bizim pikir edýän terbiyeler mi kadip pikir edýän. Leci bu senden gatynysız gelýär. Ay bular wara aç koýmaly, zat etmeli. 2 milyon 2 manada diýär eti ýänni ýa. Zat ýänni. Men bir zaty bilýän talep agat. Bu halk wara şu wagt Türkmenistan ýurdum ma, watanym ma diýär. Watanam ýok, ýurdum ýok, gitdi elden hemme zat. Bira hojoluň eline etsänet diýär. Bu gidişine gitse, halkam sesini çıkarman getse de yurdun daşına çıkanlar var, işlemene çıkanlar insan onunla dönüp koyup halkadan yurdudan nanaklar. Hakikaten. Yıkıcılar var yansılar, dine ayağa kalacaksın, hükümeti yıkacaksın, bolmasa da ödün yıkılıp, in onunla dönüp koyup yurttan çıkar, kovulup koyulacaksın. Bol başka var yani. Ya öyle alacaksın, ya da yerin aşağı. Wa aleyküm selam. Wa aleyküm selam. Vatandaşlar. Ova, şular awalan aýdan ýaşy. Bularyň gelip şey edip efirde gürlemeýe, zat etmegesi hiç gerek hereketden durdurmasyn. Bular bilgeşen gelýärler. Hamala hökümeti gollap beren adamlar wa diýip men size 100den 90% aýdaýyn. Bu bir ayağa kalsa wara. Tekizlerler o hemmesini. İnşallah wagt Yankılar gogurup bitirýärler. Bular bilgeşen gelýärler. Emme zady bilip otyň bulan planlaryny, zatlaryny. O kommentariyada ýazýarlar, arkadamda serdar şokrat zat diýip. Bular hemmesi PR etmek üçin hamala gollayanlar bar zat diýip. Hiç gerek gollayanlar yok. Yok. Gollayan diňe ogurlar, kezzaplar. Hakiki. Galmacak bolsa, pulit gören yerler. Ama neji rejimi indi şuma çağırjyt da adet bolin şu rejim ýykylmadyn biz açalak diýip ýankylar efire gelip oturarlar şondan ýolan gelip şu öldürüň aç kalmadygy üçin Oy birden ýykylma hareket edip ondan bolýar bar 2000 manat aýlyk aldyn bar ol örgüni gowy başga owalarda vilayatlarda Pasowya bilen günler oturan maşgalalar bar o Pasowya bilen onun bir alan adam. Begiler aylyk bilen hojoluk aýlap bolýarmy? Hakykatda men bana aýtjak. Adalet düşün. Bar aldığın jol 2000 manat aýlyk. Men şonu aýtjak bolýan. Şol puly alyp bilmeýän adamlar bar, düşünýärmi? 50 isteyenler var. Daha 50 görmedi adamlar var, o 2000 manada 50 görmedi oğlanlar var. Selamun aleyküm talip. Ana vilayetlarda nerede iş var? Hükümet idaralarında haydın iş var vilayetlarda. Anaydani. Hani gidecek, işleyecek vilayetin öyle nemede işleyecek, son yurt mu işleyecek? Ma idaradan iş verecek. Yani yurdun içinde çat ne işleyecek diyen de işsam den sonra aytsana. Şona aytjak bolýanlar benim yankada gelen wagty men kän zaproz uratdym ýöne çekmediler. Şu efirde bir-birimiz dinläliň o Aptal Dakyny. Wapşe bolmasa bardak aşakda dinläp oturdum, wapşe başgaça. Yo aşağıda dinlemeden o. Aşakda oturup dinleden düşünüş bolanakda hiç ile bir-biriň sesini eşit bolanak. Aýlyk. Bari birden gurýan.
Alaybaga. Olmuyor. Ayt Bahtiyar, ayt. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Olmuyor böyle cansa. Assalamualaikum. Men de bir maslahat bir adam. Sudatlar öğretmek için, doğrulamak için bir etmeli, ne etmeli? İlk öyle çağılmadı, gav terbiyelemeli. Hazır adamlarda ne var? Pul vermeli, oku çağılır. Yukarı oku, pul verip salmalı, oku bilimine salmalı ya da dasarı yurdu uğratmalı diyen zatlardan. Bilim alayın diyen çağa ya da çağatına bilim, hakik bilim vereyim diyen ataneler adalıkta tam kıdavır. Men soň için ilk öyle mektepten yukarı kuzaylarından başlamalım kaydana zadatları doğrulamak için. Ustayda eferde olanlar var, içinde de var kaydana çağılan pul verip okusalar siyada sürüyordu. İyi verip o kadar saat edip diyen adamlar var ekan mena doğruyum ekan. Bahtiyar çağalara beydip öwredön döneme hükümet bari bir senden pul alıp dursa, hükümeti düzeltmesen çağan düzüdönün hayrı yok ha. Sen hükümeti düzelt, ondan çağan. Hükümet düzeltmek için ilk çağılamızdan aşamal da çağılarımı sular yal Sen o çağa göpe düşünmeyen çağan yani sen pul veriyen değil. Sen çağan hükümeti okuwa pul veriyen değil mi? Sen çağan yani on yardat burrumu etme hükümeti düzelt. Bilmesin çağan. Sen hayfır da pul veriyen çağan açacak. Evet. Şu gel oturan oğlunun ödüm yaş oğlun. Şu yaş oğlunun düşüncesi şulleydi bu. Düşünüyor musun? Yaş oğlunun düşüncesi şuluna. Ana yaş oğlun şu gel oturan. Ağam doğruyum aydan o. Bär gel o kakyorunu doğruyum aytsam bari. Tasar yurtta. Ben bilimim var, bu günler var. O zatlara çağı günahkar der onu. Ya böyle ya gel. Yurtlu böyle. Ey var hemen. Her kim özünüz etmeli Bahtiyar. Çağlanda her kim özünüz etmeli. Mene yoksa bilen yani öýdäkilemde pul okatbal diýen düzü. Mene ne vardı men şoň üçün bäri gaýdyp hakyky falan bilmem bolsadım. Ve sudatdan hemme dostay kelim gözetirdim dogry maýjana. Kirlanda işleyenler var. Hükümet Daşary ýurtda işleyenler aýtýan, 2 aýjak öýüňde pul uğratmaň Türkmenistana, görüň Türkmenistan näme bolýar. 2 aýjak. Burgunay. Şu wagt Türkmenistan halkymyň, watandaşlarymyň, ýurtdaşynyň uğradýan pullary üçin dolanyp otyr. Men seriýaz aýtdym. Hakiki tewda dolanjam soňky turan. Feudallar zatlar näme üçin? Häzir adam bolmasa ýurdun içinde feudallar näde paýlansyn? Adam ýok, alýan. Yani iş ýok, at ýok. Näde paýlanýar feudal men düşünemem. Bärden pul. Sağ ol Bahtiyarcan, goşluğun için, aydının için. Yani senin... Mene, şolar ýaly, kadip ketýänler, ilk öyle bilimi gurdan, ýaşardan aşamam kaýdýany sudatlary. Bak, bilim bolsa ýeter. Pul histat, ağam, doğru emaýtdym, ara pul histat. Näme üçin pul histat? Hemme zady pully diýip kimde ýa pul histat diýip puluň bolmasa ýüzüňe serejýänmi? Öýden çykyp bolýarmy? Näşe çykdan bolýar. Näme üçin ýok? Sen ýalyk bol, ene tasy okadyp çağasyny okadyp wezipelere işe belleýe. Ondan barybir pul almany öwrüňe. Bahtiyar. Sağ ol aydın. Mesudat için aýtdym da ağam mesudatlar bilýänler üçin aýtdym. Bolýa, sağ ol. Halal ýaşamak üçin ara dogry maýdan. Bolýa, düşündüm. Dawai indi sen bir sağ ol goşluğun üçin aydın üçin. Sağ ol, men düşündüm sen aýtdyňy. Minnettar. Dine insan var ağam, dine insan terror bolýan. Dine insan terror bolýan. Yo, ben size neçe kaçtım kemçilikler ağda malingda kemçilikler ne edip çıkarga tapman gurun edelim kemçilik kan lay kemçilik katkan kemçilik hemmemiz bilýär var etmelde çıkarga näme pulun istat etmeýändigini çağalara ýaşara ilk bile şolary düşündirip başlamaldy. Bolýa, sağ ol. Bolýa, sağ ol Bahtiyar, habarlaşar. Onuňda da paý bar, onuň biri çağan neçe ýaşy çağan gurrun edýän. Dogan neçe ýaşyna çağan gurrun edýän. Çağa dile gir uğranlar öğretmeni. Onda diňe sen ene taňa uğradan manmalla pul vermeli. Çağa sen uğradan gönämi ulalanda pul alyp duran zatlar gözü görse. Men staýa gelmek üçin bir adam pul bermedim. Ödüm
Kap ştayık geldim doğru aydan. Sana pul verdim. Sen vermezsin sen kakıpsın başka biri kakıdan bilen ok bize düven bilen ona ne etmeli? Durmuş var. Durşuna karrupsa olsa sen ondan ara üzüňe hereket edebilen. Yani durmuş hemme yerde şon trebu detse sen bir edýän hakym talap edýän, iki edýäňine özümden bilýänler şonu. Bir edýän, bir goklaşýan, iki goklaşýan, beş goklaşýan ahir soň ýadaýan. Men ýeke jözümde ötmelmi käme ýurdu diýän. Ağam men ýadam dogry aýdýan men. Bolýa Bahtiyarjan. 10 manat. Ýadam sen. 10 manat, 1 manat bilen kelläň ağarma sen bilseň özüňe berýän soň şeýit gidýär bu da. Ben Allah'ın yolundan ýöredim. Ağam ben Allah'ın akım döretmel, akım. Şol sen haýkyp awrandadan köp eglenmedim, gynanmadım. Dogry aýdýan. Bolýa, dogry aýtýan, düşünýän. Sag ol. Gelip dur efire bolýarmy? Var ağam. Davay, sag ol. Var. Feredin. Şu wagt Türkmenistanda iň uly problema biri immigrasiýa problemasy. Gördük Malik. Şu wagt ýene 370 adam otur efirde şu suraty görkedeýin. Ine şu ýarawsyja çaga Ayda. Äder ýarawsyja çaga var Türkmenistanda. Yaran ok şonu yurttaşyna çıkaran oklar. Hökümet güçle saklap otur. Ejesen diye şu yurttan çıksam gaýdyp gelmeýän şu yurda diye. Ine kapil saňa şaýanda ýarawsy çaga. Zulüm etýär çaga. Türkiýanyň watandaşy bolan Sefa Bey var. Şonuň aýalyna zulüm etýärler çagasy bilen. Aýaly diýe gerekkä maňa şu yurtda, gerekkä gaýçyk. Geljegimde şu aýaly var. Ne pikirlenýär? Şu çağın näme günäsi bar? Nuri senden gaýryset kelýär. Nuri, Menki yapıga, Vatandaşlar, düşünýänmi? Bir adamyň eden ýangyş işine garnaşlara jogap berip bilmeýär. Bular göz görkezýärmi, adetýärmi? Pul berse wara şonu göý bererdiler. Bir gelneje çagasy bilen Instana galyp otur. Sefa Beýiň aýaly çagasy. Sefa Beýiň gyzy Türkiýanyň raýaty. Sefa Beýiň Talip Sololun mana keypine gidenler de çayda Türkmenlerle vardan bundan beti uçtuğunu meter deyip gidenler solum. Son doğanam oldu digden oldu. Türkmenler barından tutay gidenin o oldu bari onu sonra duvara ortadı. Al gidiyorlar. Sonra git öyle gitmeyecek olup tutay gidiyorlar. Bu uçluk vatandaşlar. Bu uçluk aýda elmi size gow habarym bar. Ne 800 manat däl, 1000 manat boly kartdan alınmaly pul. Degedin. 200 manat kaldı yine. Yaşasın. Botamy Talip, botamy. Yok Talip değil. Adamlar 850 bin manat. Bankamatta pul bozdurma. Botalyanmy? 1000 manat ettiler. 800 bin manat ettiler. 200 manat plus. Begenin. Kartında botaly. Kartta bolmasa kartında bolsalardın da. Olmasa niýeden aljak da, anjygyn tenem. Yank kim mandalyanlar landan onu. Yana solenme. Oo. Bakçım. Awganistan'da internet var. Awganistan'da internet var. WhatsApp'tan jangat ýa. Bir munçuk duraydı. Bir munçuk dinläýdi. Ser 7 duraýa o dinlädi. Bir kurtlaýdy eşitdi. Allah favor käsem dolup bar ýa. Awganistan'dan WhatsApp'tan jangat ýalar maňa. Biz problem. VPN yok, zat yok. Günetin ok Awganistan'da adamlara. Özbekistan'ın halkı gelýär. Eke, kanaka ýaşaýapsyz internet yok zat dip soraýarlar da habarlarda dogrymy atma dip. Daş Özbekistan'ın halkı bize gülýär bar. Bir kilik gülünmeli ýagdaý demaý bize. Näme üçin bize iýler gülýär bizim üstümizden O derejeye geldik de. Näme üçin başga adamlar bizim üstümizden gülýär? Olanlar mene utanýan. Ýöne men aslında utanamok. Mene öz elimden gelýän edýän, artyk majam edemän göreşýän. Ýöne siz näme etdiňiz şonu pikirlenýärmi? Şu utançdan çykmak üçin bara düýüşiň açyp gürler ýalak näme etdiňiz? Ha? Näme etdiňiz?
Birazcık bir zat etdiňem iň berkis. Sorak size vatandaşlar, efir görýänlere sorak berýär. Näme etdiňiz şu zatlar üçin? Aýdy berin. Türkmenler var näme diýýärdiňiz Türkmenistana orsun zady iti diýe, itligini etýäňiz orsun diýe, orşuňda da gurlap bize diýe kirliýäňiz diýe. Dogry aýtdy. Gorkak diýe, özüňiz diýe erkinliň. Düýün bara. Zadyňyz ýok diýe, owany Türkmen diýe öýde. Talip düýün ştaýda 3 tane Afrikans oğlanlar bilen tanıştım da gara tenli oğlanlar. Nereden nidim bolun? Eritre'den nidi abi. Bildiği Eritre'den nidi. Sonuç olaydı, sizin hem dedi yurdunuzda, bağ mı dedi hükümeti gollayan şak şey yalla ki sizde de var mı dedim, bağ dedim, ana şol dedi ingervet dedi, şu haramzadalar ingervet dedi. Hükümetten emervet ana şolor dedi. Şolor dedi, esası dedi, bir zadın düğülmeğine, şolun önüne geçmeyene, şolor diyan veriyorlar, şolor pehseleri, adamlar, umuttan işyalar köpse, ay, bunu gollayan, mamay bu olurşuna da deyip, umuttan açıp taslak gidiyen, şu atlara koşulmayan, görýäňiz vatandaşlar, hemme diktaturaların özüne değişli gollawçylary we pulunu tutma, hakkını tutma haramlada nimeleri var, satlyk güjükleri var. Şoň üçin biz adamlar olara üns bermeler, olaryň barlygyna, ol tewatyn kanuny aldat. Ol barmyz naçyt bar. Görüşmäge dowam etmeli. Biz alagadan bitine gahar edip yorgunu otlap yurdu taşlak gitmelerle görüşmeli adamlar biz. Biz şolara karşı görüşmeli ve yurt bizimki yurdu size goýamdok diýmeli adamlar. Yani umutdan kaçmaň şoň üçin. Awa. Bizim orjumuz bu halky goramak. Bu halky biz düşmanlarymyz elinde oýunjak etmez. Düşmanlarymyzy kaldırmaz. Rasından gelip etmeli ya. Ana şol rejimi gollaýanlara da hökümetiň işgärlerine ýeňillik ýalaklaryny gollamagy şol ýokarda kontrollaryň işine ýeňillik getirýär. Ay bolly, bular gollady. Daşy dowam, sagalyň, kedili deliň, şonýaly. Awa vatandaşlar, şonuň üçin hiç kelek ruhtan gaçmaň, ýankyýalyk imbecil diýilýär-de, beýniň içinde fistaşka bar olaryň, beýni ýok. Şolar ýaly adamlaryň bolmagam bize nälisem kem? Ruhtan gaçyrmasyn, ýolumyzdan aýyrmasyn, biz öz işimizi dowam edýäs, hem de dowam ederiz inşallah. Ýöne iýze ýol ýok. Olar näme? Olar hökümetiň içinde işläp öwrenenler şol rejimde ýöne. Neden gel Hökümetden çykyp daşary ýurda. Onda geldi. Awa. Hökümetden çykyp daşary ýurduň ýanky rejimini iradyny gördü, halatlygyny gördüler. O bile berde başgaça ekeni. Näme üçin biz etip bolanam şonu? Ştat gelenden köp şonýaly. Bular ýaşamaly. Bular ýaşamaly. Biram pişik, biram Ebu Bekir, giyowna bular. Bular ýaşamaly, bularyň dostlary, ýakynlary ýaşamaly. Pişige seret, gözi şeytanmy hakykatynam. Gözi seret vatandaşlar. Pişik emeden okul. Gurwakkadyr bu. Edledi. Ana vatandaşlar, giyowlar, bularyň ýakynlary, ýankyýalyk, bularyň eline işleýänler. Ýöne biliň o bir zady, biziň iki elimiz siziň ýakanydadyr. Şu gün bolmasa ertir. İnşallah hasam berersiňiz. Bular pikir edýär, hemme zat ömürlük mükadi pikir edýär. Wallahi şu halka ýagarsa bara siz näme etşegini bilýäňiz özüňiz. Görersiňiz inşallah. Düş olur, düş bu kadar giderler olur. Ne? Konkretno. Bunu hemmesini surat var mı? No. Hemmesini. Ay lol o türe etsin çıkarman ha. Ay jamon ay borlay Hudaýa şükür gany Hudaý wadyr bir gün go olar ha zat. Boldy kuman. Ba bir oşumy gelýär ha gelýärde bir ordan üstüne daş düşýär.
Oşo kuşa garaşçalar bizim halkymyzlar. O kuş geler ne diýip boldy. Oturup berin şol oturuşmagy. Oturdum bilen, karar verin. Bizim Migratsiýa geçiren akýaňa Talip tutýarlar. Awa. Türküm raýat bolsa, näme pasaportga ýük tutup bäri edip bilen akmy näçe çykaranok bir esas bardyra şonu çykarmaýanlar. Tamam getir. Hadi yani edin getirmek. Sen garnaşyň dogany uçup gidipdir diýär şoň üçin. Tamsyga bolar o. Tamam getirýärler, yani edin getirin oku. Çağa yaran o kaprinsen aşağına. Jogapkärçilik şu çağan keselemegi zady. Eýnanyň da şu çağa bara doga dile geçýär. Oýdy bos ýapar-da jan dogan mikrofon ýama ses gele. Vatandaşlar, şu çağa yaran oklady diýär. Şol doga etdiýär bilýänmi? Şol çağanyň dogasy kabul bolmady etdiýärmi? Elbetde kabul bolýar. Şu çağanyň dogasy arşa galýar. Arşa galýar şol dogasy Allah Taala şol kabul etdiýär. Zulüm görýän adamyň dogasy mı kabul bolýandyr. Ve bizim işimiz hasa ýeňilleşýär, şol zulüm etdiýär. Ýöne biz zat derler, canlar derler, ýagny nälisem kem adamlaryň ganyny zadynyň bilýänmi? Imitlener ýala. Bizim adam wyjdanly adam, bizim ýüregimiz awaya. Adamlaryň kösenjini göremizde, aglamany görenne ýüregimiz awaya. Ýöne bularda hiç gelek duýgudaşlyk zat ýok. Empati diýilerde. Empati ýok bularda adama garşy. Tolerantlyk ýok, sylyk, birek. Meselem men luboy adamyň näle adam bolsun, oňa tolerantly garaýan. Ýagny ol adam özüne jogap berýär. Ol istese näme etseýdi, kim bolsa bolsun, meniň işim ýok. Ol adamyň öz durmuşy bar. Pakar gelip meniň durmuşyma garaşmaýança, goşulmaýança men näme işim bar? Bu näme bolup berse boluversin. Men diňe öz maşgalama jogap berýän ýakynlarma. Bol, ýagny ol adam kim bolsa bolsun oň öz işi. Ýöne bularda olaya gat ýok. Kritik etýärler, gelýär bolýan bir adam sen oňa durmuşa çykypsyň. Sen daşary ýurtda näme Türkmenistan adam ýokmy? Sen kim bolýan oň şahsy durmuşyna goşulýan? Oňa öz işi we taýdadym. Afrikana barar, istese Orsa var, istese Amerikana barar. Sen kim berýär şo haky adamy südýid edýän? Sen nira barýan, kime çykdyň, sen näme etdiň? Kim berýär şo? O çağın näme günä sonra şu çağa bırat olsa kim jogap berip bilýär şoňa? Talyba. Men şu çağa bir zat bolsa bara, onuň günäti hemmämiziň boýnundadyr. Çünki biz şulara şu zat etmeýäni ýol berdik. Biz seçimimizi çykarmadyk şu zatlara. Menim içeride durmuş. Oturman boýundadyr şoň günäti. İçeride durmuş gowy bolanyny daşyna durmuşa çykmadyr ýyşaýdy. Ödünü gawarardylar. Ýurdam görmediler daşy. Gedelenje giderdiler. Hakyky. Yani oldu şulan gedelenje giderdiler. Allah'dan korkmalar o. Näme diýjek o? Allah'dan korkmalar o. Yalan dörüp bölür bar. Negri maşinla at öldürdüler o halk duruşuna ayağa garan şu Amerika dämi? Atmadylar ony dize bilen boýuna deramakdy, onuň bärde bulat bara. Bak damarı. Yürü etdiýän damary bar. Şu damary basıpdyrlar. Adam ölüpdir. Sasut men näme bilemok. Näme diýler şoň? Kim horýa çekýär? Ya tergo ukuda var. Yani goşulup ukla kalay diýen bar. Ay bolýa. Zaki. Adamlar efir görüp ýatyp kalýarlar o. Şonuň üçin vatandaşlar, men pikir edýän bara, uje bu zatlaryň soňy gelen bolmaly. Dawajçy yurttaşynaklar ýene aýtdyn, hemme Türkmenistana gaýdyň, iň ýakyn wagtda halk ayağa aljakdyr. Men sizi kyn ýagdaýda goýmaýan, ýagny men jogap berýän aýdan sözüme, iň ýakyn wagtda Türkmenistana halk ayağa aljakdyr. İnşallah, görüde oturuverin. Ve şol günün gelmegi üçin menim elimden gelýän edip otýar. Ken adam bar, ynanyma bar. Men oňa beýik gün diýen, Wagtyny aýtjak, wagtyny bir septemden aýtjak. Ýöne Türkmen halky üçin beýik gün aýtmak üçin aýtýan. Bir gepde de wagt gün näetdi, şu bir gepden haýdy gün. Telegram accountyň beräýdi ýaşakdan beri. Brooklyn Home ýalan ýaşakda. Bolýan adamlar beýik gün ol.
Türkmeniň azatlygy erkinligi üçin alınıp barylacak iň beýik günden biri bolar o. Ne dip şunu pin edip bolýar şu SMS'i? Ne dip pin edip bolýar? Tak. Pin edip bolýarmy şunu? Kommentariýany meň Telegrammy. Haça var her ýerde efir açýan, men aşağıdan Telegram akauntyny ýazyp goýsam almy öýüp ýazýarlar. Ýöne men hem mekmede jogap berýän, ýöne giç jogap berýän. Biraz sebäbi men hem Telegram açmaly, hem dar etmeli. Hem efir açmaly. Ýazarym kendim. Adamyň derdi kän watandaşlar. Adamlaryň derdi kän o. Adamlar görýärmi? Her kim maňa gelip problemasyny aýtýar. Ýurtda diýe talip prezident ýalak diýer. Yurdun içine kalmar ihtiyaçlar. Allah razı olsun var. Maňa şol ýalak WDP'ni geliştirýän meniň begenýän var. Demek işimiz uğrunna doğru iş edýär şonuň üçin. Kän adama sebäp bolduk. Doğru dämi Nuraga? Näçe adam şu taýda efirde gelip derdine derman tapdy. Sebäbi hökümetligiň neden ok, işlän ok. Halkam gelýär. Zato şu wagt adamlarda korku döredi organ işgärine beýlik işgärlerden. Ertir talim efirine çyksam meni 100% işlem koýarlar. Görýän watandaşlar. Ýüreklerini ýapyşdyň bir zady anygyna ýygyny ýetip bolýar. Men nemese suwutnama. Hayır sahavat edip beren adamdım. Şu wagt halkyň sesi bolup kalym 1,5 ýylyň içinde. Görýän watandaşlar. Edip bolýan eken isteseň, niýetiň gowy bolsa edip bolýan eken watandaşlar, ha? Öz ambisiýaň däle başga adamlaryň interesini öňe goýýanda, olaryň ambisiýasyny eden näme üçin bolany? Bolýar. Bir jemgyýet üçin bir iş etseň bolýan eken. Ýöne sizden hem etjek haýyşdym. Gelinde efirde aýdyň. Korkmaň var. Size hiç talim etmeýärler. Awa. Ana näçe sanadım geldi efirde gürledi. Birine bir etdilermi? Bir sanadım bir etdilermi? Ha? Birine de Talyba partiýa gursana bize ses bereller sana Talyba. Men prezident boljak gel. Men sahavat etdim. Ýöne sana ses berjek kendilerini. Aleyküm selam. 2 milyon adam bir hepde görýän bolsa diýmek 2 milyon adam meni gyzyklanýar, şonuň üçin görýär. Men uje adamlaryň kalbynda men Allaha şükür. Owa, senden Allah razı bolsun. Amin ahlimiz. Uje adamlaryň kalbynda. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Suratda kin gurwan gulmay, ýüz tanış. Neyse doğru öze. Спасибо. Я вас тоже люблю. Chelsea. Aydy otur dost. Ya da aydyp dik dur tapawdy ýok. Aýtýan kaň dik dur. O mislim. Gol Allah şükür eden gol mu? Ýa-sy. Tırnaýdan ama o işler ne eken? Türkmenistan'dan. Да, малышка, жалко. Это они бессовестные, у них нет никакого принципа. Понимаете, у даже животных есть какие-то правила, они беспринципные животные. Без правил. Когда животные говорю, я, наверное, оскорбляю животных. Не люди, понимаете, не люди. Гасить надо таких негодяев. Иншаллах, все мы спросим за это у них. Кто причастны. Уже то время, когда придет, они не смогут отвязаться, что нас принуждали и так далее. Mecburiyet yoktur o. Ertir bir gün vakt gelende, ay bizi mecbur ettiler, bizi ettirdiler diýersiň de, mecburiyet yoktur dogonjuklarym. Yok getirme getmediler ona. Yok, mecburiyet yok. Hiç kim sana mecbur edip bilmeýär. Onu etmeni etdik. Bari sen işten çıkıp bilýän o. Sen diňe öz eklenjiň üçin, haram eklenjiň üçin şolary ýalak zatlar edip bersiň we şonuň üçin sen jogap berjeksiň. Düşündiňmi dostum? Diňe bir çykalgan var. Diňe bir çykalgan var. Onuň halkyň ýyzyny durmak, kömek etmek şu wagt baka giş dälke. Ýoksam wagty gelse sen jogap berjeksiň, ýatdan çykarma. 100% aýtdy. Hemmeňe jogap berersiň. Owa, hakyky. Owa, täze gelenler, hoş geldiňiz. Sizem gürläňken näme diýäňiz şu ýagdaýlar barada?
Haydi. Mikrofon ne dinleyecek kulağı. Emma selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Oğum işleriniz. Şükür Allah'a Allah'a şükür. Allah'a şükür. Allah'a şükür. Bir mun dinlep bileňizmi? Bir da sorajaktym, aýtjaktym. Nemeley biz daşary ýurtda neme okuýas, Karaçy, onsoň şu viza kart barada bir kömek etip beräň dip, aýtyp beräň dip şonu aýt neme deýin diýdim. Men aýdyp $50 size plus ettirdim ha, bolmadymy? $50 da az pul lelo. Ha, şu ara biz daşary ýurtda okuýas $200 geçse de biziň ýerinden dogrymy? $250. Bir de şu $200 demi? Ha. 250 onsoň bärde gün görmek üçin günüňe bir anakom ýyplar etdim diýende günüňe biziň pul bilen manatdaýdanda 200 manat pul berekde Karaç $10 pul berek. Hem işlemeli hem okumaly. İşleseň para ýetişip bolanok, okuwa gatnap bolanok. Ya işlemeli ya okumaly. İkisinden birini taýýar. Biziňkiler hem işle hem okuýar. Ondan soň ýurdu näme üçin gaýdanoklar adamlar. Mene gaýtjak kel ýurtdaşyna şeýle kösençlik görsem, hökümetim meniň ýerine durmaýan bolsa, men näme üçin hökümete baryp hyzmat edeýin? Vatandaşlar, görüň gözüňiz açylsyn. Birazjyk dünýä garaýşyňyzy ýetkeňiz. Seredin şul adamlara. Bu adamlar näle kösenip berler? Men size aýdýan olanlar, şu video çekin, çıkın da efirlere, zatlara, TikTok'a çıkın, çekin de video çekin. Ne men vatandaş diýi. Seni kösenip bersin dost. Sen iyi bilen ok, iýjeňden galýan, iýmitlen bilen ok, vitamin almaly sen günne. Vitamin almasan, senin kellen gowy işlemeýär. Areş giýmeli. Doğru diými dost? Areş giýmesen fistaşka beýni gowy işlemeýär. Beýni gowy işleme üçin gerek. Areş giýmesen beýni gowy işlemeýär. Et ýemeli. Et ýemesen keserlersiň dost. Şu zatlar sen birinjilik bilen özüň etmeli. Sen özüň birinji ihlas etmeli. Men video çekip şu hökümet bilýän näme diýär? Ey talip, bir talip edýärler, borla şuna ýumdursak diýär. Dost, men ýalyk 1000 adam çyksa, şu ýurt 5 günde düzelýär. Ýöne siz özüňiz edeňiz ok özüňiz üçin. Aç gedýäňiz, ay bolýarlar öýüme baryp. Dost, meňem seniň öýündäki ýalyk ejemem bar, kakam bar. Ýarusuzam bolan seniň ýagdaýyndan has beter menkiler. Men kakam paralizowany bolan adam, insult bolan. Ejemem asma keseli bar. Ýöne men sen ýalyk dogonjuklarym kösenmesin diýip çykyp gurulýan, sen näme üçin çykyp video çeken ok? Sen ýalyk oglanlar bar. Sen şolaryň dili bol. Dawai, et bir zatlar. Öýüňe barıp belerler video çeken soň aýrjak geldi men video. Näme gorkýaňyz oglanlar? Gorkmaň. Doğru aýtýan, doğru. Etmeli ho dostum, edin gaýrat edin, çykyň da video çek. Her kim bir adam tutsa, köprü alıp ol gider, kim bir adam tutsa. Bir adam etjek işdal da, ama var agýr bolmadan sen aýtýan nädir? Menem bir adama dost. Menem bir adama. Menem bir adamçy bolup çyktym şu ýola. Meniň arkamda hiç kim ýokdy. Men diýdim, maňa 1,5 ýyl ozal, aýdan adamlar bar, 2 ýyl. Sen hiç adam ütküdip bilmeýän. Allah şaýatyna bir hepde bir jaňatdy. Talip bilen barda video çekip berýärdi. Maňa şol adam aýtdy, video hiç adam edip bilmeýän diýip. Şu wagt şeýle diýär. Şoň üçin özüň bil dostum, öz ýüregiňi dinle. İçinde senin ınan bolmayan bolsa, biz onu näde bu hükümeti yıkarız? Birinci sen özüň ananmaly. Sen bir adam bolup näme diýip kötüp bilersiň? Sen özüň eýerde şuna ýalyk negativni, pessimist bolsaň, onu hiç da düzelmeýär dost. Sen birinci optimist bol. Gowy energiýa, günüm energiýa, aýam energiýa, suwam energiýa. Düşünme. Ne müze yetti o sizin yetti. Selamun aleyküm. Mäňde. Aleykümselam. Wa aleykümselam. Ey, men şu lowlanyň temasyna bir soragym bar da. Ýöne bu soragym men belli bir adama kime berjegim bilenmok şu soragy. Ýöne men şu taýda hemme publika berýärmesem men şu soragy. Gep ýetin tapar dera dost, gep ýetin tapar dera. Wot ana şey diýip soraýmasam, men soragy näme diýseňiz? Biziň ýurdumyzda 5 milyon halkymyz bar. Ay bolýar bar itimiz ucumyz goşaly 6-7 milyon edeliň şony. Ýöne näme üçin şu biziň özümizde şu 6-7 milyon halkymyza ýokary okuw jaýlary, uniwersitetler ýetenok. Biziň halkymyz gidip daşary ýurtlarda 40-50 milyonly, 80-100 milyonly halkly ýurtlarda
arkayın İslam okuna girip bilýärler. Anladın mı? Vot birinci soru. O girip bilýärler, girmek hakda gurrun yok. Şeyler zehin olundan mı donma? Üstesine de yankına talip sen diýişiň ýaly yank olunyň berýän soru hakyky dara. Ağzın aňy bolmady ýa o çağa okusunmy ya pulu gaýgetsinmi, ýyjek çöreğini gaýgetsinmi? On işleme hiç nemesi. Ol ya o ödün okudy. Birinciden öz halkyny yurttaşyna gitmesin okuwçylaryny bir ödüňe bir diýjek bolýanym 100 sany okuwçy gitjek pulunu bir profesora yurda getirsen ne Singapuryň ösüşi şondan da. Şoňa ýaşla başda daşy gülenler şoňa sen näme halkyň alım edip baýadyr neme der nöýtýärmi diýlen näme Singapur häzir dünýäde sanalýan birinji, ikinji, üçüncü Başdakylaryň öýde bilimsiz de bar bolsaň wara halky bildirmei bular. Başdakylar bilimsiz de. Jogap men soragyň jogaby şum kandy. Geçip bolan korrupsiýa denen geçip bolan emmer korrupsiýa näl geçýär onuň arasyndan o. Yok, bilim yok. Men senden soru berýär. Ana naýyň oglanlar, siz haýsy şu ýanky giden oglanlar hemmesiniň aýtsyn maňa şu 40 milyon pesi barıp okuyan, misal şu Türkiýe gitýär İslam universitetine girýärler. Näçe halky var? 80-90 milyon halky var. Ya Ukraina gitýärler 50-60 milyon halky var. Rossiýa gitýärler 100 milyon, 150 milyon halky var. Pikir edin Hytaýa gitýärler, ho 2 milyard halky var, ho Hytaýa gitýärler, Hytaýda isläň okuwyna girýärler, düşünýäňizmi? Biz dediňe Aşgabatda we okuw. Stipendiýa berýärler. Bäde her oblastda bolýan näsana okuw var. Her oblastynda. Mundazyn Mary Aşgabat herdinde 10-20 sana institut üniversitetde. Biz dediňe bir Aşgabatda var. Otaň näde oňa ýerdesin olmadylar. Oğlanlar, menne bir maslahat var, yankı talibin diýişýärli. Biz geçen hakda jalap etmäliň, inne jalap bolamaz bolly, dolly, hakykatdan inne jalapa yer ýok depder dolly. Baharymyz gitmeli. Ýara ýazgy depder dolly, inne ýazga beremok diýär, şoňky jalapa depder dolly. Dawai näme edeliň? Her kim özi pikirlensinne hakykatdan bir iş amala aşyralyň. Bir zat şu yankı sorulan hemmesine jogap her kim bir öz kellesine jogaby aýtmaly edeliň. Seriýosny bir gramatny jogap berişmeli edeliň. Şol yerlikli bolarmy ka diýen mene? Dinleýän. Aýdy ber dinleýän eşitýän. Ses gitdimi ya? Yok gitti, açık gitti. Ýekiňji variant wa gitmeli agdarmaly boldy. Yok, gidip agдар, durun oglanlar, durun, howlukmalyň. Gidip agdarmaly, o zat aňsat däl, o garşyňyzdaky ýeňem güýjüni adazyk terede goýup görüň. Na Gazagystanda bolan wakany gözüňize getiriň. 3 ýylykda Gazagystanda halkal salyar üçinmi, gaz üçinmi, aýagy alla ýanwar aýyna. Bir zaman soru verdim dinle. Şonna hatta ol belki bilýäniňiz wadyr, bilmeýäniňiz wadyr. Dubaýda ýaşaýady. Diki Armaniýalar, Arman Jumaýev diýip öýde worza konata edilýär. Ol oglan hakykatdan hem awtoritet agramy wa gerek bolsa pulu wa samalýody wa oglanyň düşünýäňizmi ne dünýäň gurrunda pul gerek diýişildi da ana şol oglany daşy oýna getirip eltdiler. Soňa orsun amony bardy. Häzir şol dikarman türmede ýatyr. Sebäbi onu gitmeli agdarmaly, onu ýaly hedirlik ýok. Men diýjek bolýanma gidip baryp agdaryp ýerine esip bolýan bolsa bir günem durup dok ýöne onu güýç bilen agdaryp bilem dok, biz akyl bilen agdarmaly. Bolýan bolsa bu wada bolardy dostum o diýen. Ay ýok. Onu näme bir jogap bolýar, ýör gidip agdaraly, näde agdaraly? Bir gapdan galdyryp agdaryp bolýam, galta agdaran ýaly. Tutam da şonaýda. Ama 5 tane plan gerek.
Ağdak bolya ne için ağdak bolya? Vatandaş seret edip bolya ne için bolya edip bolya. Ne için edip bolanok? Näme beýleki döwletler häzir alagadan ýola çykagadan ýol ýapsak, ýol ýapyp başlasak barynja oçur. Her kim vilayetlerin arasynda ýollar ýapyp başlasak, edibermeli näme için etmeliler şonu? Ýol ýapmaly. Demir ýollar ýapmaly. Nuray. Sana eşdiýän Nur men dinleýän. Alo. Aýdyber eşdiýän, aýdyber gelýär sesini. Ya Nur aýtsak da adam, Nur men eşitmeýän olsa aýda oturjam, oturum. Eşdiýändir de olam o mikrofonu ýapdy. Gürläberdi. Şu taýda bizim tarapymyzda gelýänleň köpsünem öýüňiz bilenmokna käýerde ýalňyş düşünýäňizde eliňiz bilen aýaňyz bilenmi itekleýäňiz zary. Ana şo zatlar bilen adamlaň onsoň etjek zadyna da elini sowatýaňyz. Ol bärdäki ol näme diýilýär? Türkmende bir söz bardyr. Dil bilen ororsoň bilen agranok diýilýär. O dille ýöne gideli agdaral ýaman bolýa, aňsat bolýan olsan aýtsaňyz lan maňa şo Nura berjek sorum. Näde aňsaday, nirde aňsaday, olar ýal aňsat ýedirlik ýok o. Iň bolmany daway gelin bir-birimize ynanalyň, bir-birimize hakykatdan ynanalyň, tanamalyň, ýöne ynanalyň. Assalamu alaikum. Barmy namyňyz bir-biriňize? Aleyküm selam. Var olma. Siz chatte güzel bir soru sorarsanız. Aytýanyň dogry. Ağam bratok. Veya zaten videosunu yap. Bir-birimize anamyz ýok, erkek ýalaýdy nädir? 100 adamyň içinden 2 tansy çyksa 98 tansy nazada berýär onun ýerine. Dogry aýtjam. Maňa Allah'a şükür. Talip, sana anam toň men nädir? Efire girip sesimi dinledi, sesimi çıkarıp oturýan. Talip sen düşünýän, atanaýan meni. Anam salar boldy da men özüm jemleýän hem adamlar çykarýanym inşallah gerek bolsa. Başga adamlar hukman däl, esasy men şu taýda jemleýän hem adam aýga alyrjak bolýan men. Maksat bir hemmedenki. Meni ne tanalyan adam, bilinýän adam. Men kişi bilýär tanýar. Men öz elimden gelen edýän. Yani başka adamlara inanıp inanmamalı hükman değil. Birini tanımalı ama hükman değil. Esasat gerek vaktinde barmalı yere barmak boldy, başka netice yok. Vot, imanna tanımak hükman, nel tanımak gerek gel. Biz birimizi tanımalyk. Ýöne şo taýda açyk bir barymyz çykalyň, düşünýäňizmi? Şoňa çykyp bilýäsmi? Nire çıkmalı? Yönü şu taýda birine bir şarpyk verilenine on adam ýam yönü nime aşağı, yerin aşağı fin ýa-ho. Bir gatyra gyrsa. Gorkma, lelläne so gorkýarlar da şonunna. Iň merksine aeroport. Ýekese da aýdaýyn, ýekese bir zat aýdaýyn men size, oğlanlar. Yalanam bolsa ýalňyş diýmeň şu men ştödemi. Mysal üçin bir ýirenýän gaýyňyz bar. Ömür azar berip ber size. Bütün diňe saňa däl hemmek şadar berýär. Diýeli etrawyňyzda, diýeli şäheriňizde. Düşünýän bir gaýy bar. Hemmeňizem näme diýen diýişiňizi zup taçyt edip berdiňiz. Şu gaýy işinden aýrylaýsa bolýar, şonu ertetun izninimine karoç demetsek diýip bilýäňizmi? Dawa. Aw ýöne şol erteri işden aýrylýar bolyn. Şon diýen adamyň birem şoňa zat diýen gaýy tamaňa plan kaka bolýar. Şo gaýa ýekese men diýänle şoňa biriňiz han barga işden aýryla, bargan biriň bar götüne dep görkezin. Edip bilýän ýok. Ey plan kaka sen tanıyan o gaýyn plan kaka, sen näme plan kaka öz agasyna plan kaka diýmeýän gaýa aýrylan gaýa öldürjek diýip görenne plan kaka diýär. Men şu dedim boş aýdym o adamlar. 100% dogry onuň. Ondan näme gurrungy etdiňiňi berdi. Bari ýöne nasil kanallara näme bari ikaýana tutup agdaraja ekenim. Seret oğlanlar, men bu 1,5 söz alaýyn da ýa-ni baglanyp bilmedim öýdän. Seret şu efirlaň manysy näme ýopşy dem üçin açylýar. Şu aramyzdaky anamsyzlygy, aramyzdaky gorkuny aýyrmak üçin açylýandyr. Adamlaryň içi ýasmasyny näme açylýar näler? Şu anamsyzlygy biram gorkuny aýyryp bilsek, jemlenişip bilsek, köçe çykyp
gallyrsam urorsam bir şarpykda gaýtmarsam biz şoňçyra çylýaşylatlar ýeke dälsiňiz adamlar seredin ine bilen madyr o başga da vardır diýip hökümet gorkusundan şulatlara girýanyň öňüni aljak bolup elinden gelen ne dedi oturuş şondan naşoy. Siz näçe köp adam görülse şondan hem aňar gorkup aňarym herekete geçip bolan aýagallygyny ya interneti gysıp başlaýar ya öýler aýlanyp başlaýar ya bir adet başlaýar. Gorkmayan olsa etmezdi şonu. Şey dip näme Ýewropada, Amerikada efir açyp hökümet ýamanna oturanlar ya da näçe adam aýagallana diýen hunam gallar. Amerika üçün gorkana wa. Näçe birinki gorkýanny. Diýmek watandaşlar bizim hakly tarapymyz var we bize goşuljak adamlaryň sany var. Şo sandan gorkýar bi. Sandan gorkýar öňüni aljak bolýar. Eden oýny bolmaz. Awa barar gorkudan or, eýden or, beýden or, näme hemmen türme saly bilermi? Ýok. Bir adamyň türme salsaň onuň 400 tane garyndaşy bar, 400 tane garyndaşyny sen özüňe düşman etdiň diýme ol. Bir adamyň ýöne nizaşdo türme salsaň. Olar etikun o bir kukurçydan ýalda ol bir gün ne bolýar? Ýöne şoňa ýetinçe iş bar. Wot Nur Şoňa ýetinçe iş bar. Men geçen edek näme diýdim? Nur men sisim ýaňlanýardy. Men neniro? Ýaňlanýar, o sese ýaňlanýar. Şonu ýaňlanmady ýaly sen Nur sen bilen gürleşek men. Sen gürläber Nura, häzir Nury öçürer. Awa. Ýok, men aýtsak bolýanmara halk agdy bir bolanny halkyň garşytynda durup biljek güýç ýokdur. Men geçen edek aýtdym. Halkyň garşytynda agdy bir bolan ýagdaýynda tolky şu agdy birlik södüniň aşagyny men ullokany çydýanlaryn. Düşünýäňizmi şonu? Ýöne halk agdy bir bolmadyk ýagdaýynda Beýdäse onda. İmanna biz şoň üçin bölünen, bizi şoň üçin bölüler, şolaň agdy birikmesin diýip bizi böldüler. Hakyky. İmanna Nurin kýaly, Talyň kýaly häzir içi gaýnap duran bar oglanlar bar o hakykatdan. Solar çykmaly wata. Çıkmaly. Şolar anam bolmaz o çykylmayan oturlar. Şolar anam bolsa 1000 duranaklar. Şolar anam bolmaz. Onlar ýaşadylar, durmuşda tezribede kän büdüräp gördüler. Imanna şoň üçin hem häzir süýt dagdy bişen suw üfläp içerdiler. Wagtynda gulçulukdan kaçmak için gidip Hytaýlaryň köşküni basan adamlar, Türkmenler indi bir kısım başga dolandırıp duro ýurdu. Giderek şu videonu çıkartana bir çağırış etsene Talip. Talip men geçen ýerde aýtdym. Arka planla uliş etmeli o biz vara. Ağam ediyasa sen pikir etme edem zok diýip hemme zat edilip otyr. Yok, Talip. Her sen halka sonra verdin. Men diňle oturýan ýa şol student dowlan girip 250 euro, 250 dollar yeten ok diýen soň men goşuldum. Atak men diňle oturýan içimden hem näme diýip jogap beren maýdaýynmy? Talip san az garaş bizim öz işimizi görkezýäs inşallah. Biz sözde däl işte görkezýäs. Sebäbi bizim sana öňe aýtdym boş oturamdyk. Hudaýa şükür biziň hem Swiýadlamyz ba ýanyp duran, gaýnap duran oglanlar bar hakykatdan. Gämişiniň zany bir diýilýär. Ýöne hakykatdan bir zat aýdyn, şolar hakykda men hakykda aýtýan, hemişe men boş görlämok, şolar her bir ädimiňizi, her gürlejek sözüňiziň harpyny senni analiz edin, oglanlar sebäbi şu zatda oýun ýokdur, şu zady ya almaly, ya üç gedek almaly, ya da bir gedek ölmeli diýendirler. Awa. Şu zatda oýun ýokdur, şu zat tok bile oýun edenýärler. Gon bir gedek gelmişýän. Awa, bilýänmi näle? Meselem iki tarabyň diňläp çykmaly çykjak adam. Sebäbi häzir sen bir gorksaň ýanyna aklarym o doklaýanda sen gorkman çykmaly da kansa näme boljaklar boluversin diýip da kansa gitýän bolup. Futbolistler ýa-da edip täzeden hüjüm edersizek gümanyň ýok. Çünki senin bir adamyň belki hemme adamlaryň durmuşy şoňa bagly ýagny bir adam bolýar. Başyny başlama ýasasy gerek zat. Izi saklawan bolmaýar. Talip söýdüm öyle. Türkler diýär, düşmanyňam hafife alma diýilýär. Sebäbi bizem menem ýeke kelle bolup gürlämok, menem birden kelläň adamdan şolaň aýry bolup gürleýänna
İminle şolong diýen zady şolar özlerim içinden bolan soň aýtýan zatlar düşmanyňyzam hafife alman diýýärler bide. Ava inşallah. Gowuluk bolaversin Allah'ın izni bilen hemme de gowuljakdyr. Ýakyn wagtda inşallah. Şoňşun aýdýan ýurtdaşynaklar bar bolsa ýuwaş-ýuwaşdan goşulaňyzy alyp Türkmenistana gaýdy beriň. Telefonuňda praşiw ketdirin hemme de podun. No, praşiw ketdirmeli o telefonuň nastroykasyndan. TikTok'da da soň baraňda girersiňiz. Biram olanlar azıcık hereketimizi gramatne edeliň. Gramatne. Hemişe bizim sözümüz doğru çıksın. Hareketimiz doğru hareket diyor. Sözümüzü yanlış aytsak peýdasy yok. Şu hareketimizde yanlış görkezip bilýändir bir de. İki çıkmalarla. Bolýa olanlar talip men çıkaray. Bolýa. Sağ ol. Tak, aşağıdan koşulacaklar var hellemleri. Şan alayın men. VPN. Algıylı kod yanda şu. Minkiden ha. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Oğlanlar Nura Taliba. O mezun dostum. Nere? Dayı şükran boy. Bu bir gayratla hemmesem oturuya efire seredip bilýänmi? Garyndaş paryndaş maňa 100% aýdyn o. Hatta näme diýär, men keypim alýar diýär, sen görüp gurulýyşyňy da diýişiň halaýan diýip maňa arada bir jaňat diýär, samsyk bar, 2 kilom ýag jaňat diýär, 2 kilo oturup bar, ýoksam trez maňa jaňat bilmeýär bular. Zapis edin okdamy diýär, men şu wagt içinde hiç kimi sesini zapis etmedim o. Olar ýalan adam delmi? Ertir jaňat çekdi diýdi, gitdi bar. 2 kilo bular var oturup gyýylan sesi zady kwartierada. Keyfet otur adam. Wallahi diýen jaňat diýär. Zapis edin okdamy? Ýok, näme zapis edýär beşdim zaten. Ay, soň ha wallahi ertir jaňat çekdi, men jaňat dedim gurlaşaly meselede. Soň gitdi, trez bolsa. Aýdana bular bolsa diňe şey ýüreklem jaňat diýär. Faýsy jaňat diýär o. Ha? Faýsy jaňat diýär. Ay, jaňat diýerler ba içinde. Yürüyüp ipçak adamlarla da anda. Aray hakika masakta var aşağı. Adamlar var. Adını mı aşağı, adını mı? Kim aýtdy ýa-ni haýsy jaňat diýär diýip? Gulon Aydar mindik sapar görşeli. Şu aýtmaýyn efirde. Bolana ýuwaşaklar aýtsana. Hawa, ýuwaşajykdan gulojun Aydar. Elbim şeýle goýar, hiç kim eşitmedi ýaly Aydar. Barýamy? Bola. Arkaň jaňat bilýän adam maňa men hiç kimi sesini zapis etmedim şu wagt şeýle etmeýänim. Şu wagtda şeýle men tanamaýan bolsaňyz bilemok da. Alo. Alo. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa alaikum salam. Yaxşı, Allah şükür, yaxşı be. Yaxşı, Hudaýa şükür. Taliba ýa-ki ýaşlygyň aýtykdan adyna bir dat goşaýjakdym bolan. Goşuver dost, goşuver. Diýje Kolýanym aýtdy, agdyrlyk ýok diýär. Diýje Kolýanym şu taýda agdyrlyk esasy öňde durýanlar agdyr bolmaly. Kara üçin bir öňde men ýa-ni gotçyklar nemeste çekilmeler, ýynaklar takansa dowam ederim. Katýan şoň üçin öňde çykjaklar, öňde boljaklar. Kara üçin mert bolup esasy zat sözüň ölen anam esasy zat anam. Ýüregiňe anam bolmaly sen tanama kökmanal ýüzüň görüp ýa sen at familiýasy kökmanal esas anam birinji oçurdy. Men diýen oglanlar, bar ho şolar ýaly adamlar. Iki tarabyň deňlen oglanlar bar. Men size 100% aýtdym. Men geçen tapar näme üçin video çekip çağırış etmedim halka. Tebebi maňa 700 adam çykdy. Ýöne şu wagt maňa çykan adamlar müňden geçip gitdi uje adamlar. Ýagny bu näme diýmek? Adamlar uje ýada do. Dawai diýär agam diýär. Daýdalar, zatlar, gar aýalar jaňat diýär o. Olanlar utanjak ýa-ma şu gar aýalar çykanda ýaş oglan bolup çykmasak utanjak ýa-ma içinde bir namat etjek ýa-ma. Şu aýalçada bolup bilmedik diýip ha.
Ýokmy utanç içiňizde haýalat ýokmy kamen bir oğlunlara yüzlenýänler gat görmäň men erbedem görmäň men size erbede adam aýdym prosta soraýan şu gar aýallar zatlar ýaşular çyksa bir kelip muşskoy dostoýnstwony bermenmi ýani näme üçin bular çykdy da men çykmadym diýip mena utanarlar oğlanlar bilem oktar oýadyňyz galan menine hemme zadyň başynda men oturýan hemme zady nira barmaly zat etmeli prosta size aýdýan galan zat inşallah hemme zat görürsüňiz bolýan zatlar Yo, aňaryk bir jemlenip aga mara belli bir sene jemlendik diýilen soň sene belleşýäňiz boldy şogun çykmalymy çykmaly. İnşallah. O zatlar barmaly. Şonuň üçin men aýtdym, bize bara birazjyk maddi taýdan sponsor gerek. İki tarawyň diňleýän oglanlar maşgalalaryna bir zat jan orta goýjak diýen. Bar oşo wal oglanlar bar. Ölmende taýyn. Olar hiç da Staşarýurtda näçe ýyllap gezip börenlen ölüp ya ölmeli ya galmaly şondan diýnandan goýýar. Tak biz olanlar bu tak diýre öli ho. Bizim ölümlerden tafawudymyz bar. Yani yalan söýleýänler. Doğru. Diýre öli. Ya yalan gurrun bolsaýdyň yalan gurrun diýip. Aleykümselam rahmetullah. Хорошо. Diýre öli. Ay, adamlar näme etýär? Şu Taliba, Nuraga bular sizin üçin bar, elinden gelen etýärler o. Sizem ayağa galyň indi. Kızıldan gymmat wagtyny ýitirip efir açýar. Açmasa da şular hiç saat ýitiren ok. Ýöne näme etýärler? 2 saat açmasa kino görüp demin diňjini alyp bilýärler o. Ýöne näme etýär? Halkyň gözüne açak bolýar. Buratlar öğrensin, buratlar bilsin diýjek bolýarlar. Ýangyşmy Taliba? Bir ýangyş bolsa aýtsen. Halkyň gözi içindäkiler ka dogry maýdan daşyna çykmasalar bilen ok. Görmekden gezýärler gorkup. Korkmaly, nämeden korkýarlar, korkmaly, nämeden korkýarlar o? Şolar korkýar da, nämeden korkýar. Normal brat. Olmana şoň efire goşulmana korkýarlar. Ho, käbirler ýaňarda. Ha, korkudylar. Meýniňi kapdylar o, eýen propaganda bilen bar. Normal. Halkyň gözüniň oduny alypdyrlar ular. Men size aýdyp otyryn adamlar garaşyp otyr o. Seriozna aýtdym. Adamlar garaşyp otyr. Nümlerçe adam var, o adamlar garaşyp oturýanlar. Prosta возможность garaşyp otyrlar. Hiç kim pikir etmeýän bu hökümetiň gorkýan, bilýär kimiň daşyny adamy üşýändigini. Düşünýärmi? Owa. Üçin bilýärler. Ana men adamlar diýär, "Dawai Talipçan, dawai" diýär. Haçan bolar, haçan dary delýär, dawaiçy. Äger men in gysga wagtda video çekşek şu arada. Ine vatandaşlar, yalan sözlämok. Entägem jogap bermedik SMS-lerime beredim. Görýärmi? Näçe adamdan. Owa müň adamdan geçikdi. Müňden geçikdi. Entägem men köpüňe jogap berdim, entägem jogap beremok ýetişemok. Bular wara, bularyň gorkulary düşüp bolmaly biz o. Bilimi o kime çykýar? Amey. Boş gürlemesakda ýokary galsana seni. Ana niýalar şonuň üçin çykýarlar vatandaşlar. Maňa jaň etýärler, meni gowurýarlar, sag bolsunlar. Ana niýalar şonuň üçin. Düşünýärmi? Ýyrtylsalaram, jaýrylsalaram, maýrylsalaram diýäne. Jaň etýärlerim, çykýarlaram, ýadýarlaram şularynda. Doğru diými? Tereçe gorku barada bir aýdaýyn Talipçan, şu gorkuýunyň barlygy ol normal zat adamlar. Ol özümizde alladığımız olur. Gorku hemmemizde de var. Ýöne şu gorkuýuny ýeňmegi başarmaly. Gorkuy mende de var, hemmemizde, Talipde de vardır. Ol Allah tarapyn berilen duýgu ol. Sen onu kontrol edip bilmersin. Ýöne haçanla birek-biregiň ýanyna duranyny görsek, şonu gorkularyň aýryşyny özüňizden görersiňiz. Gorkular adalyp ýitip gidýärsiň. Näçe köp adam meýdanyna görsek, şonça da gorkum gitýärdanym. Hasam meter ruhuňyz beýgelip, duhuňyz artyp,
karşı tarafa hücuma geçeceğiz. Çünkü Türkmen halkı inni yağdadı bu zatlardan var. Hakikattan ham. Şeyle de yaşap yoran durmuşumuz, ölülün tapavdımız yoklay. Faytimizi görsek, ya kuryer bolup işlep ýörüs, ya guruluşukda işlep ýörüs, daşary ýurtda ol ak yakaly, ak köynöklüje ofisde işlep ýörenimiz azdaray. Men daşary ýurtda işlemäge gitmäge garşy däl, işlemäge gidilmeli ýöne hili birinci klas işlerde işlemäne gidilmeli. Onun aýlyklarym beýik bolýar, tapawutly bolýar. Sen hem şoňla ýurda okansyňdyr, bilimiň bardyr. Ona gitmeli ýöne beýdip tur kersen getirir hem razına boç işlere çenli bir edip görse Türkmenler edip gör. Daşary ýurtlarda senin ýurdun dünýäniň 4-nji baý döwleti özüň bolan başga döwletlerde kuryer bolup görsen guruluşuk edip görsen ya tam süpürjü ya da çağa hassa wakaty. Ha bu şoňşoňa ne aýleligimiz var bizim. Yani bizim o enelerimiz özlerine bir tane bakıcı gerek bolyn, özler bir bakıcılık bolup edip görler var. Yani bolmasan özüne gerek bir tane bakıcı. Yani var ya, işlep ýörün ýerine de şeyli kaprizni ol işe mansat däl yani aýda 700-800 dolar alsalaram. Ol işe mansatlyk bilen alan oklar belki günde 14-15 saat işleýärler. Käbirleri var men gürüňdeş bolýan olun gijede ýatyran ok diýär-de. Turmaňa suw ber, näme getir? Ýöne şon ýaly şey dip berýärler berenlerine pullar vatandaşlar. Şey dip gazanýarlar. Biz ýurdumyzda esasy gazanç çeşmesini ýurdumyzda gazanar ýala etmeli. Oy injenerdir, güýçlü, himikdir, daşary ýurtdan gowy teklip gelenler işlemäne gitse gitsin. Ýöne halkyň agra we böyle onu bizim öz ýurdumyz seretmeli. O näme Radawo işgäri oloro çenli daşary ýurt eklemeliler ha. Biz şoň üçin şu zatlara edip bolýar, düzedip bolýar bu hökümetiň kemçiligi bu zatlar. Şu hökümetiň kemçiligi olaryň piňine de däl olaň öz durmuşy gowy, olaň pulu var. Olar siz ýaly nowata durup oçura durup zadalan oklar ya. Olar pulun tana pul soğan oklar. Siz sanap soğanız. Şoň üçin bide gerek adamlar. Şoňa düşünün indi. Şu zat bide gerek. Elite gatlara gerek gel bu zatlar. Nurlanlar, selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Hoş geldiniz. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Var ya bir halkyň saksym olayda ýöne. Açay mikrofonu Mr. Henidem gitjek bolup ýörenden san saja. Mr. Bean mikrofonuny açay ýap goýardım. Ikletdim sen sesini eşitdirmeksen okdy. Mr. Bean. Ya daşa. Hello. Daşary ýurtda işleýärmi? Işleýär bar. Mr. Bean. Hello. Nerede gürläýär? Yo, ýa-ni mikrofonu gürläp oturka öçüp goýarlar men radyny. Mikrofonu ýalňyş. Açmany bilýänler onu. Açmany bilýänler. Täzeden zatda zınk goýur, täzeden giro. Seriýoz rakortana diýip sen gurban golyň menden 5 metr datlar edýärler. Men bir şut ketdim bolýan. Aýdym çalyp, aýdym gitara çalyp. Ýekör iş bolýar Türkmenistanda. Mr. Bean. Poştuma, poştuma. Ýurdun içinde gürledip, men ýurdun içinde de gürleýärdim amyn ýaly. Mr. Bean. Mar Bilişdim bir dada boşlarım. Men çörek beyinsiz doğru. Gurban ulyň var vatandaşlar eger hakikatdan ham halkyna hyzmat etjek bolýanyny gören bolsam daja men şu ýola goşulmaýardym o. Men onuň wara dönüklüğini görem soň, haýynlygyny görem soň çykdym şu ýola wara. Yani bir halka beýle de bir ýurdun başyndaky düşman boljokenna men hiç kelläme ýatsam tursam dumaýady şu zat. Bir ýurdun baştony şu ýurdun halkyna ýamanlyk isläp bilermi diýip şoňa göz ýetiremden soň çykdym şu zatlara. Çünki näme göz ýetirdim? Onuň şu hökümeti
öz eline gorku bilen saklamasa onun uğurluklary, ondan eden pısıpıcurluklary, bir kanunçulukları saçılar. Doğru. Ve ol ne diýdim? Mundan beýle diňe gysmaga borçly, halky kösemäge borçly. Azajyk erkinlik berse halk üstüne geljegini görüp dur. Gurban bolay. Bu diýdim inni öz bähbidini halkynkydan öňe sürmäge de. Nura. Hemme da bu taýin diýdim de. Nura sen gurban bolay diýen bolay. Gurban bolay aslında gökuşok var ha, Raduga bilýärmi? Rainbow var ha. Gökuşok diýilýär Türkmençe. Gökuşokyň Türkmenistandaky представитель etip goýmalany. Sebäbi 29-na dünýäde şo gökuşokyň bayramçylygy bolýar da, hem dogulany hem şowluny bolýar. Şonuň üçin biz ony tebrikler diýip bolsak. Älim goşarym Türkmenistandaky ýerine kiri, gurban bolay. Takoy taýýarlyk, takoy men oňa sowat taýýarlayan watandaşlar. Ýatdan çıkarandym diýip pikir etmeýär. 29-na moşny dogulany berilejekdir. Gurban bolay. Men o 23 Maskara çekdeni haramzada. Men o 23 diýip. Assalamu alaykum. Bütün halka maskara çekdeni. Gördi adamlar üstünden güler oldu yani gördi. Gelam. Wa alaykum salam. Milyonlar adamlar görer o videonu, milyonlar. Hem YouTube'da hem TikTok'ta. Vay. Men hakykatdan Talip men pikirimçe onu utanjak uje namus kalmadı mı kalýanda? Yok, ol utanmak. Eger namus bolsa, davno halkyň öňünden ýitip gitmelinim, ötünç soramalanym, tawşyrmaly postunlanym. Yok. Bagşlama soramaly. Uraga, ol var. Oň ýaly namus bar. Aşağı nakyllary iýilere ol, aşağı nakyllary. Bizem şo gerekdir o. O edip bara birazjyk bizi kösesinde haramzadalary, sebäbim soň zulmüne gollap bolýar. Nasip bolsa 29'da gelip golaylaşýar watandaşlar. O Jennifer Lopez'in konsertine gelenler. Hiç gelip olar ýalak ömrüne konsert bolan däller. Men hakykatdan Türkmen römöýdäm, hakykatdan Türkmen bolsa bar, öz halkyny bet kösemeýär da. Men näle ol, men aýtdym, tiresini için aýtdym ha. Gördüm. Türkmen däl ol 100%. Tiresini için aýtdym ha geçen men. Türkmenlere göwni eten o. Öýde Türkmenem däl ýoksa. Türkmenler var da, eyle zat ýa. Şoň üçin internetde ýer okaýan türkmenler däl tura. Aýtdym ha tiresini. Yok. Başka tiresi var. Men o aýdar inşallah şu wagt ýadyma düşenok. Näme tire aýtdym ha men ýadyma düşýärmi? Ýadyma düşenokmy? Mene ýok bolaýmasa. Doğrudanım kakasy 15 ýaşly gyzy elde girenle zorlan. Şolar ýalak adamyň gowy çagasy bolarmy? Ine men kakama seredin. Baran gyzyklanyn kakama marda ýaşady, marda dogully. Atam pahyr bar kakamyň kakasy Türkiýede ýaşap, Türkiýeden göçüp gelen Türkmenistana bir döwür. Kakam men marda ýaşap, marda ulalan. Marda gyzyklanyn, Aşgabatda gyzyklanyn. Men kakam nähili adam? Namusly, dastoyny adam, ömrüni namusly ýaşap beren adam. Hiç bir adamyň hakyny iýmän, hiç bir adama yaman gözlen seretmän. Rayonda söýülüp ýaşanan ýaşuly. Ne, gurban gulen kakasy bolsa näme? Maşenik. 15 ýaşly gyzy zorlan adam näme garaşjak şoň oğlundan sen? Vatandaşlar, näme garaşjak şoň? Johit diýdiňmi tiresini? Yok, johit däl, başga bir. Häzir sorar bir munçuk. Baran mara bize gelýänden wara kakasy geroy ýolaýar. Urşbet farany. Tutdyň şol. Olmasyňyz watandaşlar. O Talibaga. Güneşimiz doğdu, güneşimiz doğdu. Gomu janyga sağma adamlar. Pahodu wara, şoň piresi wara, näme daý toşny ýalmyşyna ýene şu wagt nadar alemy bir zady bir piresi wady. Toşny ýalmyşyna häzir 5 minutdan hawa gelýär. Ya bolay boş versen am näme o haramla. Piresi näme gydyklamaýdy da. Haram. Yo diýjek bolýanym adamlara diýe eýle attak ýa-da bilýärmi? Özi ay bolýar da inşallah häzir öwründen 100% aýdyryn tiresini näme. Ýa-da aýtdym men prosy ýadymda şunu. Türkmenistanyň älim goşaryň yerli wekili Gurbanguly Merkuliewicz. Hani çapak çalalyň watandaşlar.
Atakara ayf diýsen atary. Atangara. Näme çäre görmediň mola? Näme nälim goşun pristavitsilimi? Haram zat. Mende bir soran var ay. Güç bolu. Soran var? Nagım. Nagim. Aydılya. Eştiliya taşnı hava. Ne için yentagın düzelana Biz düzeltmesek düzelmeýär. ay men doğulan wagtym garaşsyz boldyk. 30 ýaşdan geçdim uje. Bor men ulug. Men ulug Türkmenistan ulanana. Salamu aleyküm Talip. Wa aleyküm esselam. Gowmy ýagdaýlar? Gomuy, on çulmuy. Şükür oňat özüň oňatmy dost, näýli? Ha, o da şükür gomuydum. Ha, elhamdülillah gowy. Ay brat, kän zat aýtma, zat dara berdi. Kän ulinyony näde aýtjam, mene bilem ok. Näme aýdasyn gelýär? Aýdy ver bratçan, biz müdama связьdedir inşallah. Aýdy ver. Ey, men näme diýjem men? Yaman brat. Yaman var, kän dinleýän sen ulinyony aýdy bilem oktar ay. Balet näýle bolýar durmuş. Tere dost. Aydyp soňuny ýetip bolana ama näde aýtjak ony? Bir sorag berjek saňa, seniň bütün soragyňa jogapdyr şol. Biziň şu hala düşmemiz. Aýdyp bilmeýändiň esede gaty köp kişi aýdyp bilen ok. Bir müç gaýrat et. Men gürleşem sokulmaň da olanlar. Haýyş edýän. Nerede gaýtmaly? Mr. Bean tere dost. Bütün hemme edilen işler, ýanglışlyklar kimde bar? Bizde mi ýa hökümetde mi? Halk günäkär mi? Birinjilikden ýa hökümet günäkär? Şu zatdyň bolmagy, seniň kelläňdäki bütün soraglaryň hemmesini jogaby. Halkdan mı ýa hökümetden mi şoda? Ha? Özümiz günäkär, dogrymy dost? Dogry. Bot, dogry. Şonuň üçin biz näme etmeli şonu ütkötmek üçin? Ädim etmeli, dogrymy? Biz hem şonu düzeltmeli. Owa düzeltmeli. Görýäski, Näçin sen bilen gürleşýän men? bolýa gaýrat ediň. 5 minut. Teret. Biz näme etdik dost? Menden hem öňşül oglanlar bardy, aktivistler bardy. Ýyllap Türkmenistandaky problemler aýtdylar. Halkymyzyň sesini eşitdirdiler. Düzelýärmi şu zatlar? Düzelemok. Ýok. Näme diýär? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy. Iň gowy cihat diýär, haçan zalim ýol başa, zalimdygyny ýüzüne aýdyp bilmekdir diýär. Biz şu wagt 21-nji asyrda ýaşaýat, ýüzüne aýdyp bilemok. Internetimiz üstüne aýdýar, eşitýärem, görýärem ol. İkisem görýär, ulusam görýär, kiçtem görýär. Ve meniň aýtjak bolýan adam, bir de eşitdirdik, bir de eşitmediler. Indi diňe bir variant galada, şolary aýyrmak we ýerine bir de eşitýän, görýän we ýyzarlaýan adam getirmek. Dogry-da hökümet. Şonuň üçin biz birleşýär şu taýda, bratçan. Ha, o. Ay. Doğruly men sen diýişni näme adam ýazdym men sen ara. Telegram'a mı? O. Cevap verin inşallah. Cevap verdin mi ya yok mu? Cevap vermedin mi? Cevap verin arkaya. No. Ken adam yaz, yan görkezin. No. Men bolýa sen lena Instagram'da ne Telegram ne şonu ýazýan sen jogap beren owa. Men jogap berýän dost, şuň bolmasa ertir bolmasa biri gün. Polybom jogap berýän. Sebäbi men ýeködüm, maňa kömek etýän ýok, şeýle telefonma jogap bermäne. Näme şu efirler açýan, hem men gürleşýär ýala. Bolýa dost, Telegramda ýazyş şart, men sana jogap berer. Şu wagt ýalmaga Telegramda men sana jogap berjek. Ýa şu wagt maňa.
Aşçı alkaşım olsa içindeki derini açacak oluyor da adam. O adam problema değerli yol. Kirkim bir ki içenler, dar edenler. Ya içiyor her kimin öyle iş ol. Biz halkımızı doğru. Adam aytin istegatı doğrusunu ayt ya hem zaten ayt öyle ya. Tekrar problema da hem bizim halkımız o. O bilýän iç aýtmasaň bolanok. Hakiki. Şunu bilme. Ağam bu dünýäni içip ben aýmasaň tirezi ýeňip bolnok daşary ýurda gaýtýan ýeňjek bolan bolar ýaly däl. Men daşary ýurtda kän ýaşadym o. Yankiyala kol bolyala ýol men näme diýip aýtjam bilemok şu wagt gara istaday. Düşün bilemok. Bardım talip. Bardı jogap berendim. Şeýle bir goluna alýan halk tarapdan Allah şaýat degen ýani hem ruhlandyrýar hem güýçlendirýär meni. Siziň maňa bir ýazýan zatlaryňyz, doga dilegleriniz. Alýcan men näme dinleýän oso bir munçuk sözüň ölenä bırak. Aýdy. Ey. Men hemme ýurdum o. Sen Amerikanyň gördüm, hemmesini ýaşawym aýtdym, zat etdim ýöne. Şu dünýede diýen bar ýanky men aýdaýynla durmuşda men zawud aldym, zawud işletýän. Şoňa özleri seriýa gören o. Düşünüp bilmi? Özünden öňýän seriýa ber. No. Men bilýän seniň aýtýan zadyňy seriýa barada, beýlik zatlary barada maňa kän SMS gelen, meselem Türkmenlewet önümleri kärhanasynyň işgärler tarapyndan geçenim zat etdiler. Ýaman kän problemi bar. Sebebi aýotyna ýurdumyza uje geljek ýerine geldi, ýitirjek adamdy ýitirdik. Iň gymmaty ýitirdik, adamlary ýitirdik. Seredin türmelerde öldürilen adamlar, türmede çüýren, maşgalalaryna gowuşup bilmeýän adamlar, özge pikir adamlary sen siyasi düşünjesi üçin näçe adam türmede otyr olanlar. Şol adamlaryň hiç gelip türmede oturmagy ýokdur. Düşünýärmi? Hiç kimi pikiri üçin türme batma hakkı ýokdur ya da aýdan söz üçin. Her bir adam öz pikirini beýan etmeli, arkaýyn beýan etmeli hakkı var. Düşünýärmi? Sen adamlar gorku bilen taklap bilmersin. Taklayanam bolsaň ol hakky senden almaly biz. Düşünýärmi? Şonu gollaýan şu rejimi gollaýan adamlar ertir birun wlaýetde gelseler, olardan üýtgeş geri bolmaz. Kim şu zulmü gollaýan bolsa. Aýdy ber. Hiç çaçanam şonu ýalasa bolun o. Kim näle gollaýanam bolsa şonu ýaly men ene doğru aýdaýynda gönmel maryň ortasyny tünçü bar. Men hiççili adam allamam, adam alladamam. Ýöne sana ýazmaýan kini. Gitdi bu tali. Aýdy ber ağam sen aýdy ber. Ýuserdälemin. Ağam bir zat aýdaýynmy? Şu wagt ölüm jezasy ýatyrlanýan 17 ýyl zat türme berse 17 ýyl türmede ýaşan o adam ölüp gidýär, ölüm jezasy şol. Sen özüň wara şu ýurda ölip gürlemeli, şonu ýaly zady. Näme en aýtýan oturun ýerinde meni öldürseler. Öldürseler men ýöne näme üçin men adama men ol gidip bara maly dökeme o men önürýän önümi Gürlänge de 3 tane kowni istat.
Yurtda ayağa kalmaly. Ondan soň gürläp bolýar. İlki ayağa kalmaly. Yurda bak gürläňde dükkana hiç saat. Diňe gürlemek. Diňe şu gürle yani yumdurýarlar, bilteler yumdurýarlar bolýar. Men bilen gürleşim ya. Talip. Diberin ho. Talip yok şu an. Nur ağa var talip ederek. Aydyber. Menin bir kimit bir tuvalete da etmesem bolmaýar oğlum. Ayak yol taşıyor. Nuraga gelbet ses gelýär senden. Mr. B nere gitdi? Sen sorap gürlän oga. Ha, men bolmasam gürlän oýdym. Berde talip nerede gelmesi gürlecekler diyor diyor oğlum. Çıkıpdyra. Awa daýarlym diýär. Gürlemek esas däl o adamlar. Gürlemeği tamam edip oturuyor. Esas cemleşmek. Kurban gulynyň tiresi nazaraly. Tiresi nazaraly tiresinden. Nazaraly tiresi. Cemleniş harekete girmekdiňe. Harekete de diýäňiz Nur ağa. Näde girecek? Her kim bir hile gorkuw diýip. Ya bir çıksın ne her kim bir-birine garaşýar. Çıkýar o adamlar. Size mesafe sizin gorkuw ada ana şo. Ay birine garaşman, men çıkayın deyin da her gaysin, men çıkacak da men çıkacak deyin. Onun için birine garaşmadım. Hiç cimede garaşmalar ha, belli bir wagt belli ya, mesela arka taraptan hani bile çıkýan şo. Haydi verin. Haram adam. Arka taraftan bir plan bellep baryň bile çıkmaly şonu. İnşallah. Men öňe çykdym. Hökümet bara aktivistlerin içinden ol utkolamadı bar. Şolar istesen ulanyň hiç kim barada işler gürlejem däl öz işimi etjek. Men uje hemme kimden näme kimden bilýär. Şoň üçin haçyn çağırış edip başlaýarsa gönü çykýar. Ey bular hökümetiň adamlary rahat. Kime karşı kamptıklar? Bilmem. Yine var ya, kovvadı degen yani o. Şular son ne edip bizim yüzümüze seyrederler ha. Gerçi inşallah biz inşallah da şular yıkanlar. Bize ne edip yurda gelirler ki. Son kendine okur mu ki? Yurda salmıyor şular. Doğru değil mi vatandaşlar? Ay esasy men o şartlyk şeýhin, bunu berin galanlar tişe. Şartlyk, peşka ho şartlyk. Şartlyk peşka brat. Şartlyk peşka. Ol tağam uje bilýän ol. Boş ver olar. Ol adam tağam uje in beterinden beter boldy. Awry ýok, aýt ýok, halkyň içinde. Ol bara şudur şunu ýaşasa da ol uje özüň içinde. Näme diýsem kan? Öde nerede dip kadýan durmuşyn olar. Kenäri oň özüm pişman bolandyr. Näme üçin şu ýola goşuldym, näme üçin köpçülükde ýaşamak. Ya ýurtdan çykarman gün atyp bermenne. Ya atmaklar etmek boş versen. Asmalı. Atmalam. Ya şolamazlay gaýta. Basma da bassaň ýene otulýan atyp berip çykýar. Ýoguna ýandaýyn bar o tohum bilen bile. Wa aleyküm selam. Goga. Sen näme düşünýän? Sen bir gülene. Ana şu şartlyk şeý hakyky watan döňü ana şol. No toko däl we gapdan ýene bir şaltaklaň biri bar. Signal berip oturýar internetde. Konkretni signallar berip oturýar. Hökümete işini ýeňilleşdirdik.
Emme bir gelin üçte aydın ahtlaryny aydın bara. Plan edara diýmeginde gelin ahtlaryny aydın. Hökümetin eli bilen bulan illerin çapaly bara. Bular hökümetin elleri de. Çapaly şulan ellerin hökümetin eli bilen. Şuat biz şaha çapmalyam, diňe kök çapmaly, köküýdi. Gaýdýan ýerini çapyp soň şahalaryny aýraýmaly ama. Anan maňa sen inşallah men bilen ýaly bolýar olanlar. Owa. Talip ente günü belli bolun näme etmelidigine maýdarsyň. Aydan hökman aydan inşallah. Çağalaryň göz ýaşlary, enelerin göz ýaşlary, hemmesinin göz ýaşlary uje begence öwrülmeli wagt geldi vatandaşlar. Plan A, plan B. Хватит. Yeter uje wara. Girýän TikTok'a adamlar näçar hally, biçare. Ay bilemokta. Näle aýsam? Näle çıkmaly, nire çıkmaly diýip alady osurmaň, olaram aýdyljakdyr. Hemme zat planlaşdyryp otyr vatandaşlar. Ananyň maňa iň ýakyn wagtda inşallah hemme zatyň gowsy boljakdyr. Ananyň birje şansymyz bar. Şonu ýitirsek bara bolly. Erbedi pikirlenmäliň, optimist bolmaly. Ýöne bir zady bilen ikinji şans ýokdur, diňe bir şans bar. Sebäbi ýola çykan adamlar hem iki tarabyny deňläp çykýarlar. Olar ikinji tapar çykmagy mümkinçiligi bolmaz. Doğru. Ya eýlek ya beýlek. Olar görüp ikinji sapar hiç kimem çykmaýan. Spasibo. Şolar ýalak vatandaşlar. Bolýara efiri ýoş ýapaýyn men ruhsat berseňiz. İnşallah ertir biri açar efiri. Ben işlemeli, davet etmeli, akşam yine işe gitdim. Köp sağ olun goşun üçün efiri YouTube'dan görüp bilirsiniz. Allah hemmeden razı olsun. Bolya, sağ ol, sağ ol. Sağ olun vatandaşlar. Allah'a emanet olun. Bolya, sağ ol. Evet, sağ olun. Allah'a emanet olun. Sağ ol. Sağ olun.